Yuduf, En, I, Salaf, Astaxav. Görjek görüwlerinden gorkma. Ölýän çaň sadyk gal. Men taňa ýaşaýyş täjin bererin. Alham 2-nji bab 10-njy ayat. 1-nji bab. Ene atanyň öýünde. Ey görülýän gyýz. Daçada. Dini muallimlaryň söhbeti. Ýaşowa kim bolupdyr? Durmuşlamaý mata täziri wen bergen öýünne adaty urupdy akyp durdy. İşini başarnykly alyp barýanlygy üçin onuň sewda aýlagy ýyl-ýyllan köpelýärdi. Alaýtady soňky döwürlerde hemme zat hasly güýçli dep bilnäýärdi. Emma bu modda watançylyk er aýal wen berkleriň durmuşynyň asylmansy däldi. Olaryň ýüreklerini şatlyk bilen doldurýan bar hazynasy 3 saniýe ejizik ýetginjek gyýdy. Ene atanyň baraladasy şolaryň terbiýesine, olara gadymy Ýahudi desturlaryny we durmuş ýörelgelerini öwretmekde jemlenenni. Olar gyýlaryň ýüreklerini geçmişde özüne wepaly bolan Israillary şeýle köp kömek eden keramatly Ýehowa bolan anam döredýärdiler. Wenbergleriň gadymy nesli öz döwrüne ata-babalarynyň dini ýörelgelerini goran we wepalylyk bilen aýan gaýdysız dini muallimlaryň köpüni beripdi. Bu neslin adamlaryny dini durmuşda ýaşaýan adamlar diýip arkaýyn atlandyryp bolýardy. Gitdigiçe özüniň dini müşk anwar ýetini ýitirýän Ýehudi halkynyň arasyna munyň ýallary ýam az galypdy. Er aýal Wenbergler gadymy neslin dowam etdirmek üçin Hudaýyň özlerine ogul bermänligine käwä çyn ýürekden gussa çekýärdiler. Ýöne munyň ýaly pursatlary ören serek bolýardy. Şadýanja we böküşip berenje 3 gyýjag hemişe olaryň gussasyny aýryp bilýärdi. Edil bahar guşlary kimin özleriniň şadýanja jetirdileri bilen öýüwe en atanyň ýüreklerini galkyndyryardylar. Olaryň iň uly we köprek söýýän gyýdy Yuduf, er aýalyň aýratyn gözi gonjady. Ol keçilikden çağlaryň iň dehineti we düşüjesi. Yudufyň irki, dini gyzyklanmalary, ýaşyna gawat gelmeýän Hudaý barada berýän soraglary en atanyň ýüregine, onuň wagtyň geçmegi bilen özleriniň dinini we ata-babalarynyň dini ýörelgelerini hakyky dowam etdirji boljakdygyna çoň umyt döretdi. Ol käwat en atanyň özleriniň dini durmuşynyň dep desturlaryna degişli zatlar hakda jekmejek soraýardy. Bu maşgalada hemme gadymy Ýehudi dep desturlary görülýärdi we berk-berjaý edilýärdi. Pesah bayramçylyk wagty adatça kakalary özüniň bileseýelji gyzagallaryna bu bayramçylygyň ýewreýler üçin nähil uly ähmetiniň bardygyny gurrun bererdi. Ol gyýlaryna gadym zamanlarda öz ata-babalarynyň köp wagtlap zalim we zawun hükümdar bolan Misir paşanyň eline gul bolanlygyny, taryhy gijelerin birine ýatylman çykyran gijede Ýehudilaryň keramatly Ýehowanyň buýrugy bilen meşhur Ýehudi bolan Hudaýyň peýgamberi Musanyň ýolbaşçylygy asyna eginler torwaly, eller hasaly, çağalaryny daşyna üýşürip, birinji gedek Pesah kuzusynyň etini petir çörek we aç otlarlan ýennigi barada gurrun bererdi. Şol wagtda ajal periştediniň Misra aýlanyp, gullaryň ilkinji çağalaryndan başlap, Firavonyň ogul neçelini ähli Misirli çağalary öldürendigini de aýdýardy. Şeýle hem Ýehudiler Misir gulçylygyndan azat bolanlarynyň soň bu şatlykly hem şöhratly wakany ýatlap, her ýylyň Nisan aýynyň 14-nä Pesah bayramçylyk edip bellemekligi Hudaýyň olara tawşyranlygyna gurrun bererdi. Kakanyň gurrunyny ünsü diňläp oturan Yuduf onuň sözüni bölüp, "Kaka, näme üçin perişte diňe Misirli çağalar öldürdi? Näme Ýehudi çağalar olardan gowy bolupdyrlarmy?" diýip tora berýär. "Hawa balajagym, Ýewrey çağalarynyň hemmesi Ýehowa üçin gowy bolupdyr. Umuman ähli Ýehudiler Misirlilerden gowy bolupdyr.
Şonuň üçin ol özüni hak Hudaýa kulluk edäjek halk hökmünde Yahudiler saýlapdyr. Beýleki ähli halklar we müsürlüler ölü buutlara kulluk edipdirler. Bu bolda Hudaý üçin ýigrenji zat bolupdyr diýip, munyň ýaly torudan ýaňa bir näme alçyran Weinberg jogap beripdir. Kaka, buut näme? Diýip biletilji gözlerini kakana diken Ýuduf tora bermeni dowam etdirýär. Bilşime görä, sen hemme zat derrew bilmek isleýärsiň balajygym, diýip Weinberg ýylgyryp jogap berýär. Hawa kaka, men hemme zat bilmek isleýärin. Senim hemme zady gurrun berersiň. Dogry dälmi ýedi kakam? Sen şeýle gowy, hemme zady da bilýärsiň ahyryn. Hawa kaka, sen gowy. Butuň nämedigini bize gurrun ber. Biz hemme zady bilmek isleýäris. Diýip beýle gyllarda agzybirlik bilen alyp götürýärler. Buut musagalar bu adamyň Hudaýdan ileri tutup söýýän haýystyr bir zadydyr. Adamlar edil Hudaýyň öňünde edilşi ýaly, onuň öňünde secde edýärler. Oňa dowa edýärler. Yehowa bolsa keramatly peýgamberlerimiz arkaly Rabbimiz Hudaýy bütün ýüregimiz, bütün janymyz bilen söýmelligimizi bize aýtdy. Müsürleriň köp buutlary bardy. Olar güni, ullokan öküz Apisa, karkadyla secde edipdirler. Nil derýasyny keramatla saplapdyrlar. Başga da köp zatlara secde edipdirler. Kaka, eger men seni ýada ejemi Hudaýdan köp töýsem, onda bu hem gowy zat dälmi? Ah Ýuduf, seniň şeýle soragyň köp bölün. Men olaryň hemmesine derrew jogap berip bilmeýärin. Men belki innikedek olara jogap berin. Inne bolsa Hudaýyň buut paraz, müsürlüleri cezalandyrşyny, Yahudilara bolsa özüni söýenligi hem diňe oňa doga edilnigi üçin kömek edişini diňläň. Weinberg Yahudilaryň müsürden çykyşı baradaky mukaddes kitap hekaýatyny ezberlik bilen Talmud riwayatlary, millet umsallary ulanyp gurrun berýär. Talmud Yahudilar mukaddes dini kitaby. Kakanyň gurruna gulak asyp oturşyna Ýuduf onuň sözüni täze sora bilen bölýär. Kaka, näme şol gije Yahudilar kijijik gudajugy öldürip iýmeli bolupdyrlar? Olar näme üçin öldüripdirler? Gudajuk şeýler eýjejik ahyryn. Nähil doň ýürek adamlar. Men hiç haçanam gudajugy öldürmezdim. Kaka, senem öldürmediň gerek? Ah Ýuduf, sen bir gijeň içinde ataň ýaly, akylly dini mol boljak bolýarsyň. Hemme zady birden bilip bolmada, diýip Weinberg gülýär. Näme üçin kaka? Meniň hemme zady bilesim gelýär. Şol tany Yahudilaryň şonu näme üçin gudajugy öldürmeli bolanyny bilmek isleýär. Bolýar. Tomosy men sizi ejeňiz bilen daça ataňlara goýberin. Ol ýerde sen ataňy islediňçe öz gudajugyň umuman özüň gyzyklandyrýan hemme zatlar baradaky soraglaryň berip bilersiň. Ol hemme zady bilýär. Ol saňa hemme zady düşündirer. Gyzalaryň üçünden gözleri şatlykdan ýaňa uçunaklady olar. Atamlara diýip bilecek ýygyrşdylar. Olar atalaryna ejeleri bilen bir näçe gezek käwat bolsa aýlap mihmançylykda bolupdylar. Atanyň ýanyna şeýle wajyp, özünden garryrak başga dini mollumlaryň gelýänligini Ýudufyň ýadyndady. Atasy olar bilen bütün günni, hatda gijelerini geçiren wagty bolýardy. Olaryň bir zat barady, güýçli jedelleşlerini, gıygırşlaryny Ýuduf eşdipdi. Olar Musa we Ýeşuwa diýen ýaly atlar köp agdýardylar. Soňky at agdalaryna yalançy özgäniň adyndakynyň we şoňa meňdeşler ýaly sözleri ol köp eşdipdi. Şonda ol atandan kim barada gürleşýändiklerini, ol Ýeşuwa yalançynyň kimdigini soramaga gorkupdy. Emma inni kedek baranna ol hemme zady ondan sorajakdy. Sebäbi kakasy soramakly ruhsat beripdi. Dawud Weinberg'in maşgalasyna bagtly durmuş şeýdip dowam edip durdy. Thomas ýakynlaşdy. 3 ýylyň okuyan şäher gimnaziýasynda tapaklar besedildi. Thomas ruhsaty gelip ýetdi.
Inni çağlar tozanly şäher terk edip, niradyr bir ýere tebigatyň gujagyna gidip bilýärdi. Sansız saçaksız kuşlaryň aýdymy ýaňlanyp duran, şäheriň daşyndaky tokoýuň owazynyň üssü, kuşlaryň goşulan şadýan çagy seslerle ýetirilipdi. Bir gezek mektepdäki tapaklar bet edilenden soň, Wenbergleriň öýüne hakyky başgaýlyk başlapdy. Jaýyň esasy girilgeniň öňünde goşa at goşulan ul araba durdy. Onuň ýartyny eýýäm ullan keçeli gaplar çemedanlary eýläpdi. Göçe-göçlü öwrenşen arabaçy oturmagy amatly bolar ýaly ýer goýup, hemme zady mümkin bolýança tertipli oýmaga çalyşýardy. Öýde çaga gülküniň sesi ýaňlanýardy. Bir gatdan beýlek gata ylgaşyp, iki waka ýürmeler, dükürdiler estilýärdi. Biri söýgüli urjagyny nira goýan ýatdan çykyrypdy. Beýlekisi ene söýlen atas üçin aýratyn sowgatyny tap bilen okdy. Otoglaryň içi duruşuna bulanmajarlykdy. Bugün ejeleri haýsy bir zat ýetişigini bilmeýärdi. Gyjagalyryň üçüsen biri birinden öňürdip, tomys üçin gerek bolan zatlary salışdyrmaga, ejelerine kömek etmäge synanşardylar. Ýöne kömek etmeň deregine biri-birine üçüsi bilelikde ejedine goýup öýde galjak hyzmatkerlere päsgel berýärdiler. Iň gowy köýnek salynan çemedana ýaňjar atlanyp ýaglanan kuşuklanýar. Ýolda garbanar ýaly azyk salynan sebede näme üçindir hanym Wenbergiň ýola gejek bolup ýarym sagat öň gözlen şlyapasy düşüpdir. Ahyr soňy hanym Wenberg odaga çeken hasyrdydan soň gyjagalarlaryň at arabasyna minýär. Dawud Wenberg öýde galýar. Sewda işleri onu öýde alyp galypdy. Aýallar çağlar bilen hoşlaşyp, olardan tez-tezden habar alyp durmakla wada berenden soň, ol arabaça ýöremek buyruk berýär. Tokoýuň içinde duran owadan iki gatly jaý bugün edil ýetgedilen ýaly. Bu jaýyň eýesi bolan dini muallim, bu tokoý senagatçysy, ýentem gurbutly goja Wenberg bu ýerde aýaly bilen eýýäm bir näçe ýyllardan bäri ýeke ýaşaýardylar. Onuň iki ogly bardy. Olaryň hem özleriniň täzirçilik işleri bardy. Olar bir eýýäm öýlenipdiler, hem de kakalarynyň uzakda ýaşaýardylar. Adatça olaryň öýüne bozulmaz ümsümlik höküm sürýärdi. Wenbergiň özü uzak gün edaranyň oturýardy. Ýa-da ýerine mukaddes kitap alyp, öz otagyny üstünden ýapyp oturýardy. Ýöne bugün hemme ýerde goh, iki ýana ylgamaklyk, şatlykly çaga gülküsi ýaňlanýardy. Wenbergiň şäherden öz ejeleri bilen gelen agytyjaklary, atatdyr ýeneler üçin taýýarlan sowgatlaryny paýlamagy we öwmäge howlukýardylar. We bir-biriniň sözüni bölüp, şäherdäki ähli täzelikler, mektepdäki üstünlikleri, başga da köp zatlar barada görünmege çalyşýardylar. Çağlar üçin ajaýyp döwür geldi. Olar günüdin jaýyň töweregine ýanyşyp oturan, çemeleň we tokoýuň içinde ajaýyp hal düşelen ýaly bolup duran dürli gülleri ýygyp, ylgaşyp bilýärdiler. Olar kelleler güllerden örlen halkaly ertirden aşama çenli, may aýynyň dürli renkli kebelekleri ýaly uçup gonyp ýörýärdiler. Çağlar bilen bilelikde beýleklerim, Tomsuň tokoýdaky durmuşynyň lezzetini bilýärdiler. Şadýan we şowhulny ýaşaýjylaryň gelenine bir neme wagt geçenden soň, Wenbergiň ýanyna goňşy şäherden iki tany köýni tanış bolan dini mugallim gelýär. Olar bütün günni mukaddes kitap baradaky çekeleşikli gurrunlaryny geçirdiler. Bu wagt çağlar bilen aýallar öz işlerine gumrady. Diňe öz uýalaryndan aýrylyp galan ýuduf, özüne eşitilen her bir söz diňläp, gurrunlaşýan dini mugallimlara ýakynlaşyk bolýardy. Agtygynyň bileti geljiligini gören Wenberg, özleriniň gurrunlaryň çağlar üçin gyzykly bolup bilmejekdigini, gogutynyň uýalary we ejesi bilen tokoý kuşlarynyň owazyny diňlemeligini we owadan gülleri ýygmalygyny aýdyp oňa duýduruş berýär. Atanyň teklebi ýudufa ýaramaýar. Ol kuşlaryň owazyna garanyna dini mugallimlaryň gurrunlaryny eşitmek köprek gitleýär. Emma başga adamlaryň ýanyna garşy çykmak islemeýän daşar çykýar. Ol eşitip galan sözlerinden gurrunlaryň Hudaý, kanun we haýsydyr bir ýeşowa barada barýandygyny düşündi. Şu günkü ýeşiten zatlarynyň hemmeti barada bu biýgan adamlar gidenden soň, atanyň soramaklygyny ol ýüregine döwýär. Soňky Pesach bayramçylyk wagtyna kakasy bilen bolan gurrun ýudufyň ýadyna di. Şeýlekem,
şonna özüni gyzyklandyran soraglaryň hemmesini atanyna bermeklige kakanyň ruhsat berendigi de ýadyna. Inni şol amatly pursadam gelip ýetdi. Ol öz niýetini ilkinç mümkinçilikde amalaşdyrma kararyna geldi. Akşamlyk naharyndan we gyfa gedelençden soň Yudif bu ýolları bilen bile ikinji gatdaky ýatýan otagyna tarap bitdi. Akşamyň howasy ýylydy. Gülleriň müşk anwar isi howada ýaýrap, açyk duran penjereden girip otagy tutupdy. Günüdin tokoyda we çemenlikde ılgap ýadan kiçi uýalar derrew süýjüka gitdiler. Yudif bolsa uzak wagtlap uklap bilmedi. Onuň janly akly diman işleýärdi. Atanyň ýanyna gelen dini mugallimler bilen Hudaý haýsydyr ýaşawy hakda jedelleşmeden gurrun aradaky pikirler oňa rahatlyk bermeýärdi we ukin kowýardy. Munyň üstüne de penjereden çekelekli gurrun eşdilýärdi. Käwat gykylga ýadan atanyň sesem, beýlekleriň sesem gelip durdy. Yudif düşekde ýatan ýerinden gurrun näme barada barýanyny eşdip bilmeýärdi. Onu has güýçli biletiljilik gursap aldy. Ol aşagdakylaryň näme barada beýle çekelekli gurlaşýanyny ýakyndan diňlemek isleýärdi. Öwrençi diňlemekliň gowy däldigini ol düşünýärdi. Ýöne biletiljilik ahir soňuna üstün çykdy oturuverdi. Yudif açyp duran penjereniň ýanyna gelýär. Aşaky gatda edil özüniň penjereniň aşagyna atasynyň iş otagy bardy. Ol şol ýerde öz mihmanlary bilen çekelekli gurrun geçirip otyrdy. İş otagynyň penjereleri açykdy. Inni Yudif gurrun hemmesini açyk eşdip bilýärdi. Gurrunyň ýaşawy barada barýanlygyny ol derrew düşündi. Ol atanyň gurrunyna köp bedek agdalypdy. Inni dini mugallimlaryň biri ýaşawanyň hakykatdanam Israýlyň Mesihi bolanlygyny, Yahudularyň onu tanaman ret edendigini aýdýar. Yudifyň atasy bilen beýleki dini mugallim onuň bary ýok ussat, ýalançy kezzap bolanlygyny tuğ etmäge çalyşýarlar. İki tarap hem çekeleşik wagtyna Musanyň we beýleki Yahudi peýgamberleriniň weliliklerine salgılanýardy. Gurrunçylyk käwat galaply jedele we gykylga ýazýardy. Atasy bilen onuň tarapyny çalyp oturan beýleki dini mugallimyň näme jogap berjegini bilmeýän galaply gygyryp başlaýanyna düşündi. Şeýle ýagdaýda garşydaşy olar sowukkanlygy, ýazgyny we peýgamberler sagdyn pikiri bilen bir nime çylnaky we ýüz görmän derňemeklige çagyrýardy. Belki biz atalarymyzyň goýberen uly ýalňyşyny boyun almaly bolarys. Hemde towba edip ýaşawany wad edilen, bize gelen, ýöne ýalňyşlyp rededilen Mesih hökmüne kabul etmeli bolarys, diýär. Yudif bütün gece diýenýäli açyk penjereniň öňünde oturup, özüni öňden bäri gyzyklandyryp gelýän zatlary eşdip geçirýär. İki tarapyň çekeleşigini diňläp oturşyny Yudif Yahudylykda bir wagtlar gorkunç ýalňyşlygyň bolanlygyny, şol ýalňyşlygyň şu neçelinde dowam etip gelýändigini, muny diňe dini mugallimler bilip, öz aralaryna gurrun edýändiklerini, näme üçindir munyň syryny başgalary açmak islemeýändiklerini düşündi. Yahud halkynyň öz Mesihini ret edendigini düşündi. Munyň bilen bir hatyrda Yudif özüni öňden bäri gyzyklandyryp gelýän ýene bir soragy, müsürden çykylan şol tarihi gyjyda Yahudularyň näme üçin beýguna gudyny öldürmeli bolandyklary barada kakasyna beren soragyny tütenden jogap aldy. Inni ol atasy bilen jedelleşip oturan mugallimyň şol gyjaki müsürde we ähli Yahudi gurbanlyklaryna damagy çalynan gudularyň ýaşawanyň Işaya peýgamberiň kitabynyň 53-nji babyna gurrun edilýän nişany we nuskasy bolanlygyny subut edişini istärdi. Ölüm periştesi müsürlüleriň ilkinji dowlanlaryny öldüren wagty ölümi Yahudularyň deregine olaryň ornasary ýaly bolan gudynyň özüsini alypdy. Ýaşaw hem edil şol gudy ýaly halk üçin ölmeli bolanlygyny Yudif bildi. Ol atanyň şeýle sorag berenini eşdi. Eger şeýle bolan bolsa, onu inni biz näme etmeli? Muny gelecek görkezer, ýöne biz dogurçyl bolup, ýazgyny jikmejik we tarap böýlük etmän öwrenmäge başlamalylar. Bu ýagdaýda näde paýhaslara hereket etmeligini, ýazgynyň özü hemmämde öwreder diýip umyd edýän. Bu soragy biziň halkymyz üçin öwrençilnäki bolup, çuň we berk oýlanşyklygy talap edýär, diýip beýleki dini mugallim jogap berdi. Eýýäm daňatypdy. Asmanyna şapak gyzardy.
Öýden uzak bolmadyk şahalaryň içinden bilbiliň saýrak owady eşdildi. Salkyn aralyş wurady. Ýusuf bolsa ýentegem öz üçin gyzykly bolan gürrüň eşdip, penjereniň öňüne oturdy. Kiçi uýasy oýanyny ony görüp, "Näme üçin ýataň ok?" diýip soraýar. Ýusuf faljyrap hakykata aýtmagy görküp, "Kulaga surut. Koloýdaky şahada bilbil diýseň ajaýyp saýraýar" diýip jogap berýär. "Meniň üçin bilbilleriň aýdymdan oky süýjürek" diýip put ýörgeni dolanyp oturuşyna gülüp aýdýar. "Munyň dogry, meniň okuçyly ýajygym" diýip Ýusuf öz otagyna tarap ýörüp barşyna aýdýar. Okusyz geçen giýje sebäpli ýadan açyk penjereniň öňünde oturup bir näme üşän Ýusuf ýynjylyksyz ukabatýar. Düşün ol entegem ýeşowa barada jedelleşilýänini eşitmegine dowam etdirýärdi. Yahudilaryň şeýle dawun bolanyny, ony ýuwaş we beýgune guzyýaly, öldürenlikleri, olaryň Israila bat bermäge gelen öldürenlikleri baradaky pikir agyrdan ýaňa Ýusufyň ýüregini dilim edýärdi. Düşün onuň özi ýeşowany gorap we atasyny, kakasyny, ejetini, uyalaryna we beýleki ähli ýewreýlere Ýeşowany Mesih hökmüne ikrar etmekligi maslahat bermäge başlaýar. Onuň göwnüne özi hemmeler inandyryp biläjek ýaly bolup görünýär. Emma atasy onuň ýanyna gelip, oňa gazaply gözler seredip, aýlyganç giyirip başlaýardy. "Ata-babalarynyň dinini reddeden dönük, dininden çykan, seniň ýalylar daşlamak gerek" diýär. Bu sözleri eşitende ol gaty gorkup, gadawy menen atanyň ýanyndan çekiljek bolup, bat bilen gra çekilýär we oýanýar. Gözüni açanna ol ýanyna duran ejedini görýär. "Saňa näme boldy? Düşüňde näme gördüň Ýusuf? Düşüňde kim bilen görüşdiň? Sen şeýler köp pürleşdiň. Şeýler tolgunyň welini saňa seredip durmagy maksat bolmady." "Ah ýeje, öte görümde şeýle köp adam gördüm. Olaryň hemmesine Hudaýy köprek söýmelligini we onuň halka peýgamberleriň üstü bilen aýdym zatlaryny kulak asmalygyny diýmek isledim. Seni nähil bir geňsi düşler bir hat edýär. Goý Hudaýy barada ataň bilen beýleki dini mugallimler görüň etsin. Biziň kimde bolsa bu zatlar barada pikir etmek gerek däl. Eje, näme üçin bu soragy diňe dini mugallimler çözmeli? Eýsem başgalar munyň bilen gyzyklanmaly dälmi?" diýip Ýusuf ejeni seretdi. "Hawala, meniň eýjejigim, elbetde başgalarym bu barada pikirlenip we aýdyp bilerler. Ýöne Hudaýy barada bir zat bilmek üçin ilki bilen Tewraty we peýgamberleri öwrenmeli. Şonsyz Hudaýy barada dogry görüň etmeklik mümkin däldir. Ataňam, beýleki dini mugallimlerim Tewraty we peýgamberleri öwren gowy bilýärler. Eje, sen nähil pikir edýäň? Tewraty öwreniň bilenim bar bir Hudaýy tanamazlyk we oňa kulak asmazlyk etmek mümkinmi? Bolýala Ýusuf, sen nähildir bir hil bolup barýaňla. Munyň ýaly pikirleri kim seniň kelläňe goýýar? Bu gürrüň inniki edege goýaly. Inni bolla tiýdirek dur. Terede eýýäm günerte bolup barýar. Hemmeler bir eýýäm kofişdi. Olaryň tokoýydan bolaýmagy mümkin. Bugün howa diýseň ajaýyp. Men duruty seniň ertirlik naharyny çağırmagy goýberdim. Ýöne ol seniň bütün iýje diýen ýaly bilbilleriň owadyny dinläp oturanyňy, şonuň üçin hem köprek ýatsaň gowy boljakdygyny aýtdy. "Hawa eje, men aşam uzak wagtlap ýatmadym. Ýöne inni ukim aldym. Bir näçe minutdan olsa taýýar bolarym" diýip Ýusuf gyzaryp jogap berdi. Şu sözler aýdandan soň ol ejeniň boýuna özüni taşlap, onuň ýüzünden posa baryny aldy. Gün diýseň şadýan geçdi. Günertanlyk naharynyň soň hemmeler atasy we enesi bilen bilelikde gedelençe gitdiler. Gelen dini mugallimlerim saat 8-de otla ýetişik bolup, ýerden stansiýaga gidipdi. Atasynyň gatyýa dudugyny, onuň uzak giýje ýatmanyny bilýän Ýusuf, bugün onu haýatdyr bir sora bilen beýmada etmek islemedi. Ýöne ýüreginde köp zatlary da ondan soramagy kararyna gelipdi. Olar etinem ýeşowanyň nirede we haçan ýaşanlygyny, durmuşynyň nähil geçenligini, nädip ölenligini takyp bilmek isleýärdi. Bu sora onu gitdiçe gurşap alypdy. Bir näçe gün geçdi. Adatça bolşýal agşamlyk naharyndan soň bütün maşgaly eýwana üýşdi. Howa da ýyly tomuz agşamnyň howasy. Agaçlaryň arasyna bilbiller taýraşýardy.
çağalar oynap berdiler. Ayallar hem bir zatlar barady gurrun edýärdiler. Garwenberg gamystyn örlen çuň kürsüniň içinde oturup, pikirli nadaryny batyp barýan agşam sapygynyň soňky şöklelerini dikip otyrdy. Onu tynlap oturan Ýosef özüni gyzyklandyrýan ähli zatlar barady, häzir sorama kararyna geldi. Ata, sen näme üçin beýle pikire batyp asmana serede otyrsyň? Belki sen ol barada pikir edýänsiň, diýip Ýosef ýylgyryp sorady. Hawa balajygym, men dogurdanam şu mundda asman barada pikir etdim, diýip Wenberg jogap berdi. Ata, edidim, maňa asman, Hudaý barada bir zatlar gurrun berýär-de. Senin köp okanyňy, köp bilýänliňi, ejem bilen kakam bir näçe gede aýtdylar. Meniň hem Hudaý hakda köp zat bilesim gelýär. Öz bilmek isleýän zatlarymyň hemmesini sizden soramakly kakam hem ruhsat berdi. Senem ruhsat berersiň, dogry dälmi ata? Hawa balajygym, men öz ömrümde ören köp okudum we öwrendim. Senin soraglaryň bolsa höwes bilen jogap bererin. Sen menden nämeler bilmek isleýärsiň? Seni nämeler has köp gyzyklandyrýar? Köp zatlar. Eger sen maňa ruhsat berseň, häziriň özüne senden soramagy başlajak, diýip agtajagy oňa minnetdarlykly gözleri bilen seredip duruşuna jogap berdi. Bolýa Ýosef, sora ber. Ýöne hembezni birden näl, diýip ol ýylgyryp jogap berdi. Ine, ýene de Hudaý baradaky haýsty filosofik soraglar başlandy. Ol bu soraglary bilen köp biregi düşýärdi welin, durunja belaň bardy. Eger ol oglan bolan bolsa, onda hökman din muallimlaryň iň akıllysy bolardy diýip, olaryň gurrun eşitip oturan Ýosefyň ejasy aýtdyar. Bolýalyjy, sözüm bölmesene. Häzir men senden däl akyllar atandan sorýaryn. Häzir men onuň ihlasly okuwçysy bolmak isleýärin. Hemde hemme zat ünsärip dinlemäge söz berýärin. Bu sözlerden soň Ýosef öz oturgucyny atadyna ýakyn süýşürdi-de, ellerini onuň diýdine goýup, hemde oňa ullukan şadýan gözler bilen seredip, inni giriş guturdy-da soraglar başlanýar, diýip sözüniň üstüne ýetirýär. Onda tiýdirak bol. Senin girişiň bolsa men uklamagy diýençem dowam eder, diýip Wenberg ýylgyryp aýdýar. Ýagşy, ata birinji sorag, Ýeşuwa kim bolupdyr? Ol nähil adam? Ol nirede bolupdyr we oňa näme bolupdyr? Goja dinim oğlum gibi agras keşfe girýär. Ol agtyna alarlyp teredýär. Soň onuň ejediniň, hawa, bu dogry, Ýosef kiň soraglar bilen meşgullanýar, diýen belligini eşitýär. Ata, näme üçin bu sorag kinmişin? Men seniň üçin hemme zat aňsatdyr diýip pikir edýärdim. Kakam hem seniň hemme zady bilýänligiňi aýtdy, diýip agtyga ýene sorag berýär. Bilýärmi balajygym? Bu soragy meniň üçin jinnek ýaljam kinnäl. Ýöne her hili bilimler peýda bolup bilmeýär. Ýöne barbyr, eger sen bilmek isleýän bolsaň, onda men saňa gurrun berjek. Ine tiýdara biziň ata-babalarymyz bolan Ýehudularyň Hudaýyň özüniň beren ýurduny, Palestinada ýaşap ýörenine 2000 ýyl bolýar. Ol wagtlar olar edil häzirki fiýaly, ähli ýurtlara dargamandyrlar. Näme? Russiýa biziň ýurdumyz dälmi? Diýip biletgelçi Ýosef atadynyň sözüni bölýär. Ýok balajygym, Russiýa biziň ýurdumyz däl. Ol buut paralaryň ýurdy. Biziň ediz, Hudaý tarapyndan berilen ýurdumyz bu Palestinadyr. Bu ýerde biziň ata-babalarymyz, şöhratly paşalarymyz, peýgamberler ýaşap geçdiler. Soňky döwürlerde biziň ýurdumyz şol döwürüň güýçli buut paralary bolan Rimlileriň gol astynda bolupdyrlar. Şol Rimliler biziň ata-babalarymyzy ören zalim we adalatsy darapdyrlar. Biziň diri, ýeri we ýaradan Hudaýa doga hem kulluk edýänligimiz, Hudaýlaryny ikrar etmän, olaryň öňünde baş egmelligimiz olary yaramandyr. Ýehudiler şol döwürlerde ören kyn ýagdaýda bolupdyrlar. Rimliler olardan güýçlirä ekenler. Ýöne Ýehowa öz wagtyna özleri üçin meth edilen Mesihi goýberjekdigini, onuň ähli Ýehudilary edijileriň elinden halat edip, öz saýlan halky bilen bütün ýer ýüzünde paşalyk türüp, başlajakdygyny halkyna wada berýär. Bu ajaýyp umyt hemişe Israýlyň
çyn ogullarının ýüreginde ýaşak geldi we ýaşaýar. Şol umytbary Musadan başlap biziň keramatly peýgamberlerimiziň hemme aýdyp geçdi. Biziň dumly duşa dargymagymyzyň öň ýanyna birden Nasra şäherinden bolan bir garyp agaç ustadynyň ogly, özüni Israýlyň Mesihi diýip atlandyran bir Ýehudi peýda bolýar. Ol Ýehudynyň ady Ýeşua bolupdyr. Köp Ýehudiler ağlanyp, onuň bilen gyzyklanýarlar-da, onu Hudaýyň ogly hasaplap başlaýarlar. Bütün Palestinada güýçli herekete gelýär. Onuň halky eden täsir tiz güýçlenipdir. Ýygyny eýerjiler bolsa, onuň özüni Israýlyň paşa diýip byglan ederine, özlerini hem özüniň ýakyn adamlary, bütün dünýä paşalygynyň şärikleri ederine garaşypdyrlar. Ýöne şol döwrüň paýhasly adamlary onuň taglymatyny we halky eden täsirini ullakan milli hop görüpdirler. Eger bu hereket barada Rim häkimeti biläse, onu olaryň has köp mukdarda geljegi hemde Ýehudi halkynyň gözi gonja bolan mehriban, şöhratly şäheri Ýerusalimy ýok etjekdiklerini olar öňünden görüpdirler. Şonuň üçin gysgalygyda Israýlyň ähli akyllar ýaşullarynyň maslahaty çağırlypdyr. Bu maslahatda näme etmeli we golaylaşyp gelýän gutulgusyz howpyň öňüne nädip almaly diýen soraw ortaga goýulýar. Şol döwrüň iň akyllar ruhanysy Kayafa bütün halk tarapyndan bir adamyň ölüni gowudur diýip maslahat berýär. Adaçyk sanly agdalar hasap almasaň, bu maslahat akyllar ýaşullaryň hemme tarapyndan kabul edilýär. Şol ýerde de özüne at beren Ýeşuwany öldürme kararyna gelinýär. Şol wagtda ol bir topar şägirdler bilen jelile dedi. Oňa Pesah bayramçylygyna Ýerusalimde garaşýardylar. Dildüşük ören paýhasly urulupdy we şogly amala açdy. Bolmasa bu barada ýalançynyň özüm ýaranlarda bilýärdi. Emma ol bu karardan gorkmaýardy. Görnüşine göre ol ýöneköy halkyň gollawyny we gorugyny beýil baglaýardy. Ýöne ýaşullar öz meýilnamalaryny ören terasaplyk bilen amala aşyrmagy ýüreklerini düwdiler. Halk arasyna tolgunma döretmedi ýaly. Hiç kim onu gorap bilmedi ýaly. Tutsak etmeýän giýje ýerine ýetirmek karar edilipdir. Bu dil duşuga näme üçindir? Öz serdaryndan närazy bolan, onuň egindeşleriniň biri hem gatnaşypdyr. Ol bu işde ýaşullary uly kömek edipdir. Hemde onu olaryň eline bermäge söz beripdir. Onuň öňkü ýaranynyň we şägirdiniň ady Ýuda bolupdyr. Ol şol bellenen giýje baş ruhanynyň göýüren adamlaryny, Ýeşuwanyň şägirdleri bilen giýjeni geçirýän gizlin ýeri bolan Getsemani bagyna alyp barypdyr. Şol ýerde de kezzap tutulupdyr. Tutulandan soň onuň ýaranlary öz serdaryny gorumagyň deregine duş elen ýerde gizlenip her tarapa dargap gidipdirler. Baş ruhany, ýaşullar we akylly halk bilen bilelikde şol wagt Rim tarapyndan Ýerusalimde häkim bolan Pilatusdan maslahatyň Ýeşuwany öldürmeli diýip çykaran kararyny tasdiklamagyny alyp bilipdirler. Şol günlerde biziň halkymyzyň hatda öz jenaýatçylaryny jezalandyrmaga da ýetir bolmandyr. Ine Ýehudiler şol wagtlarda nähil kemtedilmeler çekipdir. Ahir soňunda ölüm kararyny gol çekilenden soň Kezzaby Ýerusalimden çykaryp ýelin aýagyny ullakan çüýler bilen agaçgaça çüýleýärler. Şeýdibem ol ölýär. Onuň jesedi bolsa adatça edilşi ýaly itlere ýal bolar ýaly. Ginnomjulugutuna taşlanmaly. Ýöne şu ýerde ýaşullar tarapyndan gorkunç düzedip bolmajak ýalňyş göýberilýär. Ölü jesedi taşlamaly ýerine ekitmedilerinden odol, onuň ýaranlarynyň biri, hatda ýaşullar maslahatynyň hem agdasy bolan bir adam Pilatusyň ýanyna baryp, Ýeşuwanyň jesedini dilap alypdyr. Hemde onu Ýerusalimiň golaýyndaky öz gabyrhanasyna takwa adam hökmüne jaýlapdyr. Bu zatlaryň hemmeti bolup geçenden soň ýaşullar inni häkimleriň garşysyna gidip bilmeýändir. Ýeşuwanyň halkyň öňüne gürrüň berenine özüniň öldüriljegini, soň ölümden diriljegini aýdanlygy ýatlaryna düşenini, ýaşullar muny özlerine hemde halka täze uly howpyň awanýanyny görüpdirler. Onuň ýaranlary jesedini başga ýere äkidip,
Soň hem özüniň diri kaýdy şeýaly, dirilendig baradaky mysmyslary ýaýradyp bilerdiler. Şunuň üçin hem olar bir näçe taýlama adamy häkimiň ýanyna goýberip, özleriniň heder edýän zadyny aýdýarlar. Hemde onun gawrhanany bir näçe günläp gorar ýaly etherleriň bir bölümini soraýarlar. Etherler bellenýärler. Gawrhananyň öňünde garawullar hem oýulýar. Hemmeler arkaýnalşýarlar-da şatlykly Pesach bayramçylygyna taýýarlanýarlar. Emma Ýeşuwanyň galan dostlary öýlerini, ellerini gowşuryp oturmaýarlar. Bir gyja garawulla duran yrymtyz, buut-paraz etherleri uklutmak ýa-da güýçli gorkutmak olara başardypdyr. Şonda etherler gorkudan ýaňa bütünlei ysmady bolupdyrlar. Özlerine gelenlerine bolsa gawrhananyň gapysyna goýulan möhrüň ýertilenligini, agyna goýulan daşyň bir gyra togulananlygyny, gawrhananyň boşdugyny görüpdirler. Ceset owurlanypdyr. Onuň ykbaly barady şu neçelinde hiç kim hisat bilmeýär. Bu wakalardan soň tidara onuň ýaranlary Ýeşuwanyň ölümden dirilerini barat mysmyslary Palestina, soň hem bütün dünýä ýaýratyp başlaýarlar. Olar ölümden dirilenden soň onu görendiklerini, onuň bilen gürleşendiklerini, onuň Hudaý hökmüne göýe alnanlygyny aýdypdyrlar. Emma bu zatlaryň hemmesi elbetde mekir yalandan başka hisat däldir. Muňa biziň halkymyzyň akylly adamlaryň hiç birde ynanmandyr we ynanmaýar, diýip goja dinim oğlum Weinberg özüniň Ýeşuwa baradaky gurrugyny toňlaýar. Yuduf dem Nalman gözüne ýaşa dolduryp, özü üçin gyzykly bolan Ýeşuwanyň taryhyna gulak assy. Bir näçe minutdan ömsüm oturandan soň, ol ýaşdan dolu gözlerini atadyna galdyryp, tolgunmadan ýaňa sandyraýan ýoşa sesi bilen ondan: "Ata, eger Ýeşuwa dogurdanam Israila Mesih hökmüne goýberilen Hudaýyň oğlu bolsa näme?" diýip ondan sorady. Şol wagt ol bir näçe gün mundan ozal, atasy bilen jedelleşen dini mugallymyň sözlerini ýadyna düşürip, ol soragynyň üstüne şeýle ýetirdi. Eger ol Hudaýyň guzusy hökmüne biziň Ýehudi halkymyz we yer ýüzünde ýaşaýanlaryň hemmeti üçin ölen bolsa näme? Bu soragy sebäpli garry dinim oğlum ýerinden atylyp durýar. Gadaply nazaryny ýudup edikip, öz öňünde oturanyň 13 ýaşyja gyzdygyny ýadyndan çykaryp, gahardan ýaňa özüni ýitirip gyýgyryp başlaýar. "Seni munyň ýaly Hudaýy şek getirýän pikirlere kim ynanyryp ber? Nasraly ýönekay agaç utsanyň ogly Ýeşuwa Ýehudi Mesih bolupdyr diýip nirede ýazylan? Ol Dawud paşanyň şöhratly neslinden gelip çykmaly." Gorkudan ýaňa aktam bolan Ýuduf durşuna sanyrap, gadawy menen atasynyň öňünde oturdy. Ol entek ömründe de munyň ýaly gorkunç gaharlanan ýekeje adamda görmänini. Şol oturşuna ol atasynyň näme üçin beýle gaharlananlygyna düşünmeýärdi. Ol atasyny beýle gaharlandyrar ýaly hiç ýyl erwetdat aýtmady ahyryn. Ýudufyň gorkun ýüz jagaşyny gören Weinberg özüne gelýär. Eýýän bir näme ýumşak we mulaýym ses bilen günäsini ýumurlajak bolup, ol sözüniň üstüne şeýle ýetirdi. "Wah balajygym, men bütün ömrümi biziň halkymyzyň arasyna kursak girýän dürli pyrrylyklar bilen şeýle köp göreşmeli boldum. Haýsydyr bir pyrryllyk barada bir zat aýdylsa, Allah aýtady, pyrrylykçylaryň Hudaýyň ogly Mesih saýanlary bolan Ýeşuwa barada bir zat gulawma ýetse, bu meni gadabatyna atlandyrýar. Seniň bu ady akyl ýetirmezden tutanyňa men düşünýärin. Ýöne şonu da meniň balajygym. Seniň ýalançyny ýakyn geljekde gelmegine biziň sabyrsyzlyk bilen garaşýan şöhratly Mesihimiz bilen deňimeň gaty gelşiksizdir. Ah ata, onuň Mesihdigini ýa-da däldigini men bilemok. Ýöne onu bir wagtlar Misirde öldürilen bir-günä guziýaly, günäsiz öldürenliklerine meniň nesim agyrdy. Şonuň üçin hem men onuň hakyky Mesihdigini ýa-da däldigini soradym. Belki şonu adamlar bir hili ýalňyşandyrlar. Ýokla Ýuduf. Ol döwrüň akyllar ýaşular ýalňyş bilmezdiler. Eger şeýle bolan bolsa, onda olar toba gelip, öz ýalňyşyny düzetjek bolup onuň taglymatyny kabul ederdiler. Ata, eýsem ol özünden soň nähildir bir hil taglymat galdyrmadymy? Diýip bilesi geljägi
ýene-de sora berýär. Elbetde, ýene ýerjileriň onuň taglymaty hökmünde atlandyrýan kitaby bar. Ýöne ine bu kitap bilen hatda ýene ýerjilerinde öldürdi. Onuň Perwerdigäriň ogly Mesih däl, yalançy bolanyny hemme zatdan gowşaýatlyk edýär. Ata bu nähil beýle bolup bilýär. Onuň ýene ýerjileriň öldüri onuň Mesih däldigini aýdýarlar. Bu maňa düýbünden düşnüksiz. Sen nähil biletilji meniň bağlajygym? Sen ejeň aýdyşyndan beter ekeniň. Seniň hemme zat derrew bilmek isleýäniň görnüp dur. Ýöne welin, men muny saňa tez ara düşündürürün. Senem düşünürsiň diýip umyd edýärin. Ine, daş töweremizdäki adamlaryň hemmesine seret, Russiýadakylaryň, Ýewropadakylariň, şeýle hem Amerikadakylaryň azajygyndan başgalary öýlerini Mesihi, ýagny Ýeşuwanyň ýerine eýerjiler hasaplaýarlar. Ýöne olaryň hemmesi Yehudynyň ýerine eýerse-de, biz Yehudylar ýigrenýärler. Olaryň Yehudylaryň 10 miňlerçe gynan we öldüren wagtlara molly. Meniň özüm Russiýada Ýewreýler talanlaryny, olary hem bir günäsiz hem sebäpsiz rekimsizlik bilen öldürendiklerini görmeli bolupdym. Eger ol Yehudi, Mesih bolan bolsa, onda öz ýerine eýerýänlere biziň halkymyzy söýmeliligini öwredýärdi. Ýöne balajygym, bular ente kemmesi däl. Olar biri-birinde ýigrenýärler. Olaryň öz aralaryna rekimsiz we gan döküşikli uruşlar alyp baryn, biri-birlerini öldüren, oty diýerligine ýakan, biri beýlikinde gorkunç lagnyt bilen näletlen, şäherleri we bütün döwletleri weýran eden wagtlara molly. Umuman aýdyganda, olar öz aralaryna köp milyonlarça adamlar öldürdiler. Onuň adyny göterýänler gowy adamlar bolmadylar. Bir-birini ýigrenýän gödök, ganhor, but paralygyna da galalar. Waýy ata, bu nähil gorkunç zat. Onuň ýerine eýerjiler nähil erwedekenler. Olar özlerini Mesihiň özüni haça çüýlen Yehudylar ýaly alyp barýarlar. Olar oňa asla meňdeş däl. Eger biriniň ýerine eýermeklik adamy rekimsiz edýän bolsa, onda men hiç kimiň ýerine eýermezdim. Eger onuň taglymaty şeýle bolsa, şol taglymat Yehudylar ýigrenmäge hem biri-birini öldürmäge adamlar mejbur edýän bolsa, onda Ýeşuwa dowurdanam Yehudi Mesihi bolup bilmez. Sen maňa gahyrlanyp dowur edipsiň. Men onuň ýerine eýerjileriň nähilligi barada hisat bilemokdym ahyryn. Onu Mesih hasaplanym üçin meni bagyşla. Men bütün ömrümi biziň ata-babalarymyzyň Hudaýyna gulluk etmek we wepal bolmak isleýärin. Görýäňmi? Hemme zady bilmekligim käwat gowy bolup bilýän ekene. Bu sözler aýdandan soň Ýuduf atanyň ak garýal sakal basan ýüzünden oňşap, onuň boýnuny özüni taşady. Hawa, indi men Ýudufa bu zatlary bilmäge bir ýamçen bolanyny görýärin. Onuň kellesinde onuň ýalçylyna kay pikirler peýda bolandyr diýip men pikir hem etmeýärdim. Diýip Weinberg sesini çykarman, gürrüň diňläp oturan Ýudufyň ejeninde ýüzlenip aýdýar. Agşam şapagy bir ýam batypdy. Salkynam düşüpdi. Garry dinim oğlum bilen gyzykly gürrüňe bet etme wagt bolupdy. Hançagalar ýatylýan otagy uraň, bolmasa Ýuduf özüniň biletiljeligi bilen hemmeňizi daň şapa geçelini oturmagy mejbur eder. Galaýtady atyny halis eder diýip ejesi belleýär. Biri-birine giýjeniň rahat bolmagyny arzu edişip, hemmeler ýatýan otaglaryny dargaýarlar. Şol gece Ýuduf öz düşegine ulak wagtlap okusuz ýatmaly bolýar. Atasy bilen bolan gürrüňdeşlik, onuň Ýeşuwanyň durmuşy we ölümi, onuň biri-birini öldürýän we Yehudylar ýigrenýän gorkunç ýerine eýerjiler barada gürrüňi, soň hem atanyň özüni gorkudan gazaby. Bu zatlaryň hemmesi Ýudufyň gödüňine entegem durdy. Ýok, ol Israýlyň Mesihi däl eken. Atam öýe gelen dinim oğlum bilen jedelleşip dowur edipdir diýen pikir bilen ol bir rahat uka edýär. Bu söhbetleşikden soň özüni gurşa bilen hemme zady bilip Ýuduf rahatlanýar. Tebigatyň arasyny näki durmuş, ejediniň we töwerekdäkleriň hemmesiniň söýgüsi, Hudaý baradaky çylnakay pikirleri düýbünden dirp trak etdi. Bayramçylyk günlerinde şäherden kakalary olary görmäge gelýärdi. Şonda öýüň hemme ýerine joşgully şatlyk höküm sürýärdi.
Yudufyň durmuşy ýuwaşa rahat dowam edip durdy. Olar daçada kalar. Atanyň ýanyna ýene iki gedek dinim oğlumlar gelýär. Olar ýene de bütün günlerini we uksuz gejelerini gürrüňleşip göjedellesip geçirýärler. Yuduf bu zatlaryň hemmerini diňleýärdi. Indi olaryň jedellerini diňlemäge Yudufyň has köpräk gyzyklanmasy bardy. Ol indi hemişe ýene de Ýeşua barada jedelleşýärler diýen netije gelýärdi. Şonda ol öz atanyň beýlekleri Ýeşuwanyň Mesih dälligi şeýle gowsud edip bilýänligine şatlanýardy. Şunun ýaly pursatlarda ol biziň halkymyzyň anamynyň şunun ýaly berk gorugçylarynyň bardygy nähil gowzat diýip pikir ederdi. 2-nji bab. Gaçkaklar. Bütün dünýä urşy. Öýden gaçyş. Täze ýurt. Ýokurda gurrun edilen wakalardan soň bir näçe ýyllar geçdi. Ýewropa üçin ýowul bolan 1914-nji ýyl gelip ýetdi. Eýýän bu ýylyň başynda Terkatjaka şäheriniň hekimleriniň hatda halkyň arasynda hem nähildir bir hil bir rahat we dartylýardy duýulýardy. Sewda hayal gidýärdi. Hemme ýerde Ýewropanyň üstüne awant duran uruş opwarda gurrun edýärdiler. German serhetiniň golaýyna ýaşaýan Wenbergler hem bir rahatdylar. Bu edekki baharda olar daçadaky garry enatanyň ýanyna gitmek üçin öýden hem çykmadylar. Ahir soňunda iýul aýyna tez wagtyň içinde bütün dünýäni diýen ýaly köp batlyk elhen çelgine beren uruş harasady bopdy. German goşunlary gorowty diýen ýaly duran Rus serhetinden geçip serhet ýaky ýerlerine çöküp girýärdiler. Russiýanyň jümmüşinden bolsa gije diýmän, gündüz diýmän Rus goşunlary watan goruguna gelýärdiler. Parahat ýaşaýjylar özleriniň oturan ýerlerini ýaşaýyş üçin zerur bolan hiç bir daty diýen ýaly gassagly taşlap gitmäge howluýardylar. Olar uruş oduny gurşulan terhetjaka ülkeler terk edip hemme ýollar bilen ýurduň jümmüşine siňýärdiler. Otlar baradaky pikir hiç kim kellerine de gelmeýärdi. Ýakly demir ýollar goşuny we goşun üçin ok geraglar gassagly taşamak bilen meşgully. Ýa-da gaýdýan otlar bolsa ýaralanan, maýyp bolan eskerler äkidýärdi. Ýa-da döwlet idaralaryny göçürýärdi. Hekimlikleriň ýerli ýaşaýjylar üçin bir zat etmäge güýji ýetmeýärdi. Şonuň üçin ygtyýar olaryň öz ellerine berilipdi. Öýtüde udarsyz galan oturumly halk hemme taraplardan diri akymy emele getirip ýurduň jümmüşine gidýärdi. Munyň ýaly köpçüligiň içinde çağalar käwat enatadyny ýitirýärdi. Netijede köp ýyllaryň dowamyna biri barada hiç zat bilmeýärdiler. Şonuň ýaly diri akymlaryň biriniň içinde Dawud Wenberg'in maşgalaty hem bardy. Özleriniň ähli emlegini balyň akymyna taşlap, eline kapitalyň nagt edilip alynan bary ýok bir näçe ýüzlük pul alyp, ýaly Wenbergler üç gyýdy bilen edil beýlekleri ýaly piýadalap, ýurduň jümmüşine tarap howlup barýardylar. Olary bu giden märekeniň içinde biri-birimizi ýitirämäli we mümkin bolýança jeň meýdanynyň ýer sarstyryp duran top gümmürdülerinden tez daşlaşmaly diýen ýekije pikir ýeläpdi. Demir ýol bilen urdaş gidýän ýolly edilen 4 günlük surnukduruji we dartdyny syýahatdan soň uly tagalarlar bilen bolsa-da stansiýalaryň birine deňlerinden geçip barýan ýük gotlusynyň wagonlarynyň birine minmeklik olara başartdy. Odal görülmedik we külpetli piýada syýahat sebäpli eziýet barynça ken ýaramaç Wenbergler ýük wagonunyň giňden açyk duran gapynyň ýanyna oturup dinjalyp biljekdiler. Otlynyň ýokary tezlikde ýörýänligi üçin wagon içindekileri iki tarapa tiltäp güýçli çaýkanýardy. Wagon edil Wenbergler ýaly öýe udarlardan mahrum bolan betbat gaçaklardan urulup tıklan ýaly. Emma oňaýsazlyklara garamazdan otluda barýanlaryň hemmesi frontdan tez daşlaşyp ýurduň jümmüşine gidip barýandyklaryna begenýärdiler. Olaryň arasyna çağlaryny ýitiren enatalyny ýitiren çağlarym bardy. Olaryň hemmesi nire we näme üçin barýandyklaryny bilmän stansiýa ýerine stansiýa geçip gidip barýardylar. Her kim harbyýanyňdan tezrak we uzagrak gitmäniň pikirini edýärdi. Wenbergler hemmesiniň bir ýerdedigini çyn ýürekden begenýärdiler. Ýöne terkede ýakyny ýaşaýan garry enatanyň megerem kaçmagy ýetişmän German goşunlar tarapyndan gawalan ýerde galandyrlar diýen pikir olary edýärdi.
Ýöne adamlar adatça gurrun öz-özüňi halat etmek barada barýarka, başgalar hakda az pikir edýärdiler. Eger ýaly Weinbergler bilen olaryň gyýyllary hem az kem şonuň ýaly ýagdaýdadylar. Epesler alyp geçenlerinden surnukturjy syýahatdan birnäme özlerine gelenlerinden soň olar öz ýoluny nire gönükdirmeliginiň gurrun edip başladylar. Uruş garasady ýatyp ýene-de öňki ýerlerine gaýdyp barmagy mümkinçilik bolýança özleriniň wagtlaryny ýaşar ýaly öýüni nirede urmaly. Şol wagt her bir adam uruş tügeleyiniň derrew geçip gitjegine ýene bir näçe aýdan hemme zadyň gowlaşyp gitjegine ananýardy. Birnäme pikir alşanlaryndan soň Weinbergler Gaşaherni özleriniň wagtlaryny ýaşajak ýer hökmüne saýlama kararyna geldiler. Ol ýerde ýehudylar köpdi. Weinbergiň özüniň hem täzeçilik meseleleri boýunça gatnaşan adamlar da bardy. Ýöne muny ýatlamaklyk olary gaýgylandyrdy. Ýakly emlägini ýitirendikler sebäpli şol gatnaşyklaryň inni ketilendigine olar düşünýärdiler. Goýup gaýdan harit ammarlaryny şeýle hemme zat bilen üpjün bolan öýüni geçip barýan goşunlar eýýäm talap, oda berenler we küledenler diýip olar ýatlaýardylar. Özleriniň tuğmayak garyp galandyklaryny hemme zady baştan başlamalygyna olar şu wagt düşünýärler. Ähli emlägini taşlap, beýlekler bilen bile howlukmaç gaýtmaly bolanyny piýadalap 4 günlük ýol geçenlerine olar geçmiş we özlerini öňde nämenin garaşýanlygy barada pikir edip bilmediler. Olaryň bar pikiri nemislere ýetir düşmedi ýaly mümkin bolluça uzawraga gitmekdi we ýolda bir-birini ýitirmedlikdi. Indi bolsa bagonyň oturan ýerine häzirlikçe özlerini howpsuzlukda saýyp oturan ilatly owalaryň deňinden geçip barýanlaryny Weinbergler geçen durmuşyny taşlak gaýdan zatlaryny ýatlaýardylar. Olar özleriniň garry enatatyny ýatlaýardylar. Olara näme bolluka? Belki olar diýir galan däldirler. Olar bu durmuşda garrylar ýene görermikäler? Gaçaklaryň aradyna nemisleriň hiç kim ýetir alman, hiç kim aýamazdan elhenç gynap öldürýänlikleri baradaky myşmyşlar eşdilýärdi. Geçen günleri ýatlanlaryna olaryň ýürekleri gelecek üçin aladadan dolýardy. Dogry, olar bir näçe ýyllyk puly ýanyrlan almagy ýetişipdiler. Emma onuň bir bölegi syýahat döwrüne eýýäm sowulupdy. Galan puluň muktary gaty ujup-tuzjady. Ýuduf ýaňy gimnaziýanyň 6-njy synpyny oturypdy. Keçileri bolsa ýene köp botlap okumalylar. Gyýyllaryna iň gowy bilimi bermäge çalyşan enata inni bu ýagdaýlar barada da pikir etdi. Ene atalar öz aralaryna kiň pikirler alşýarkalar, gyýyllar şadýanlylar, aladatydylar. Bagonyň açyk kapynyň öňünde durup, üstlerinden geçip barýan ýerleriniň gözel tebigatyndan lezzet alýardylar. Otly şol ýerleriň üstü bilen olar gitdigiçe uruşdan daşlaşdyryp, aňartyna wärtine göz etmeýän ýurduň jümbüşine ul tezlik bilen alyp barýardy. Olaryň gaty we aladasyz gülkü bilen eşdilýän şadýan gurruny bagon dolduryp, ýanlaryna adamlaryň köpüniň ýüllerinden gutsan kowdy. Ýöne Ýuduf uyalaryny goýup, käwat enatatynyň ýanyna gelýärdi-de, özüniň gary, deňiz ýalçyn gözlerini duýgudaşlyk bilen olara dikýärdi. Ol eýýäm 16 ýaşyna gadam basypdy. Şonuň üçin hem ol özüniň janly aňy bilen enatatynyň düşünýädiňi dol düşünýärdi. Ol diňe bir uyalary bilen hemme zady unutup gülüşip bilmeýärdi-de. Eýsem, enatatynyň we bütün maşgalanyň gelejegi barada pikir edýärdi. Ýuduf geljegi düýbinden başgaça birnäme ýagtyrak görnüşde gödüňine getirýärdi. Gadym döwürlerde öz ata-babalaryna Hudaýyň köp gezek kömek edenligini ol çagylykdan bilýärdi. Hudaýyň üýtgemänine ol ynanýardy. Eger ol gadymda Ýudufyň halkyna kömek eden bolsa, onda bu ýagdaýda da kömek edip biler. Bagonyň açyk kapynyň ýanyna durup, gözden tiz gaýyp bolýan uzaklyklara seredip durşuna Ýuduf pikirlendi-de, öz halkynyň gadym döwürdäki geçmişine siňdi. Şol wagtlar onuň ata-babalar töweregine çagalaryny, ellerini jakan keşde hasasyny, egenlerini goş haltasyna alyp, öý eşigini emlägini taşlap, özleriniň bir näçe ýüzýyllyklaryň dowamyna ýaşaýan mütürini terk edipdiler. Ýuduf özleriniň häzirki ýagdaýyny Israil halkynyň taryhyna bolup geçen wakalar bilen deňeşdirýärdi. Ýuduf öz-özünden "Biz hem edil şolar ýaly, özümüz üçin gymmat we mehriban bolan hemme zadymyzy taşlap barýan gaçaklardyr.
geçmişdäki ata-babalarymyzy çölüň içinden geçdiler. Häzir bizem edil şunuň ýaly nirä barýanymyzy bilemizok. Aňartyna bärtine göz ýetmeýän bu ýurt bolsa edil şu wagtda biziň üçin çöl bolup durýar. Biziň ata-babalarymyz bilen bile ýören şol Yehowa belki häzir biziň bilen hem barýandyr. Ol bizi bal bilen tüýdakkan ýere alyp barýandyr diýip pikir etdi. Biziň Rabbimiz nähil beýik we ajaýyp diýip Yusuf ýoşa seslendi. Şunuň ýaly pikirleri ýedi oturşuny, onuň nazary ýaňy her ýerde agşam ýyldızlar görünüp duran asmana dikildi. Tomuz agşam düşdi. Açyk duran gapynyň ýanyna salkyn aralaşdy. Yusuf hem ejeniň aýagynyň ýanyna aşak oturýardy, kelledini onuň diýdine goýýar. Özüniň ey görýän gyýyny kujaklan ene onu owşap başlaýar. Şonda Yusuf öz ýüzüne ejeniň göz ýaşlarynyň uldamjalarynyň damýanlygyny duýar. Ejeniň göz ýaşlaryny görenne onuň ýüregi çuň agyrdan doldy. "Ejejan, sen aglaýarmy?" diýip duýgudaşlykdan dolu ses bilen Yusuf ýoşa sorýar. "Häzirje kapynyň ýanyna duranymda ata-babalarymyň bardagyny taşlap Misirden çykyşlar barda köne taryhy atladym. Şol wagt olar hem edil biz ýaly gaçaklar bolup durlar. Häzir men öz gaçyşymyzy olaryň ýagdaýy bilen deňeşdirýärin. Eje, men beýik we söýge baý Hudaýyň şol wagtlarda biziň ata-babalarymda kömek etýäli, bize de kömek etjegini ananýaryn. Sen şuňa ananýardyňmy eje?" "Wah ejejigim Yusuf, men bu hakda asla pikir etmändirin" diýip ejesi ýüzlenýär. "Kakasy, sen Yusufyň näme diýänini eşitdiňmi? Ol biziň häzirki ýagdaýymyzy Yehudularyň Misirden çykyşy bilen deňeşdirýär we Yehowanyň bize de bal bilen tüýdakkan ýere alyp barjakdygyny ananýar" diýip ejesi eýýäm gülkü bilen ýanyny ýüzüne aşak sallap duran adamsyna ýüzlenýär. Wenberg gülýär. "Görtene Yusuf, sen hemişe biziň şatlyk habar berýän habarçymyzsyň. Häzir bolsa hakyky peýgamberimiz boldyň. Sen endi süýt barada arzuw edip başladyň. Ýadyňdamy? 4 gije günleri piyada yürümeli olarmyzdy. Sen hemmelerden köpürek wagt hiç olmanyny bir jekäte sowuk suw bolaýsa diýip gaýtaladyň. Şu ýadyňdamy?" diýip ol gyýyna ýüzlenýär. Şonda beýlekleriň üçsem gülýär. "Hawa kaka, çölle Yahudiler hem suw sapdylar. Hatda Musa şikaýet edipdiler. Ýöne soňundan olar bar-bir süýt alypdylar. Ine şunuň üçin hem biz şol Yahudilara meňzeşdirdik. Eger suw sorasak, onu Yehowa süýt berer. Kaka, muňa men onanýan" diýip Yusuf eýýämçyny bilen belleýär. "Men ýol boýy gürrüňleşen wagtymyz saňa we ejeme teredip gelýärin. Siz şeýle bir gaýgylandyňyz bolýan. Size teredip nezim agyrýardy. Gaýgylanmak näme gerek? Terediň, biziň hemmämiz sagdyn we güýçli. Ine işläp başlarsy bilen Rep Hudaý. Hemme kömek eder. Hemme adam gowlaşyp gider. Sen ejegi kimiziň pikir edişimizden düýüp öter başgaça pikir edýärdiň. Eger şeýle anansaň, onu hakykatdanam hemme zat gowy bolar. Ejegi kimiz diýseň ruhdan düşüpdik. Sen bolsa öz anamyň bilen biziň hakyky teselliçimiz boldyň diýip Kakas aýtdy. Bu gurrun eşdi oturan beýlek gyýylar hem jeňine diýenýäli. "Hawa kaka, bizem işläris" diýişdiler. "Men dükanyna seniň bilen bilet satyjylyk ederim" diýip kiçik edy Sara aýdýar. "Men dikinçi bolan, men dikintikmäni gatow görýän" diýip Rut hem gurrunga oşulýar. "Eger eýýäm etmeli işler paýlanan bolsa, onda men hem öz islegim beýan etmeli bolýaryn. Kiçik çağlar bilen işlemek gowy görýändigim üçin men belki muallimçylyk kärni taýlaryn" diýip Yusuf şadýan gülüp aýdýar. Wenbergler käpýada, käde ýük çekýän otlar minip, kätede başga otlar minilýän stansiýalarda garaşyp, bir hepdeden gowrak ýolda bolýarlar. Ahyr soňunda olar özleriniň wagtlaryny ýaşamak üçin taýlan ýerlerine gelýärler. Wenberg aralaryna söwda aragatnaşy bolan bu şäherdäki bir näçe täzire ýolda telegrama berip, özüniň gelýänligini habar berýär. Indi şol dostlary gelýän gaçaklary gadyrly garşy alýarlar. Täze ýerde Wenbergiň durmuşy adaty tertipde gidip durdy. Bu ýarym Yehudi bolan şähere gelenler tiz tanışdylar we öwrenşdiler. Wenberg dostlarynyň kömegi bilen tiz arama täsewdadyny ýola goýýar. Yetik gelýän gyşa çelli maşgala hemme amatlary bolan
jaý we zerur bolan zatlaryň hemmesi bilen üpjün bolýar. Gyýlaryň üçüsem yerli gimnaziýada okuwlaryny dowam etdirýärler. Ga şäherindäki Töwda dünýäjägi Wenbergler üçin ýam öňlük bolupdy. Ilkinji 3 aýda goýuk gaýdan ülkelerine tez gaýdyp barma umydy bolan entegem bardy. Wenberg front wakalaryna gadet boýunça syn edýärdi. Uruş başlanan wagty onuň 3 aýdan köp dowam etmejegini hemmeler ynanýardylar. Emma wagt udaga çekdigiçe hemmeler uruşyň gowşamaýan ýagdaýa udaga çekjekdigine ynanmaly bolupdylar. Şu sebäple de Wenbergler ahir soňunda öňkü bar datlarynyň düýbünden we gaýdyp almasa ýitirilendigine kaýyl bolup, öňkü ýerlerine gaýdyp barma umydyndan el çekip, her haýsy öz işini edip başlady. Kakalar täze başlan töwda iş bilen gumra boldy. Çaglary okap başladylar. Mümkinçilik bolanda bolsa, ejeleriniň öý işlerine kömek edýärdiler. Kaptallan maddi kömek berilmäge mätäç bolman, eýen birleşipdi. Gyýlar ulalýardylar. Alaytada enatadynyň gowanjy we bütün Yehudi jemgyýetiniň gowurýan gyýdy bolan Yuduf ulalypdy. Hanym Wenberg käwet öz adamsyna şäherdäki ähli Yehudi gyýlarynyň içinde öz Yudufyna taý geljeginiň ýokdugyny aýdýardy. Bu ýyl Yuduf gimnaziýany gutardy. Iň gow okuwçy hökmünde altyn medal hem aldy. Ene atadynyň onu Innekil Universiteti okuw goýberme niýeti bardy. Emma soňky döwürlerde käbir ýagdaýlar gyýlarynyň geljegi barada oýlanmany we şol ýagdaýlar sebäpli onuň geljek okuw babatda gelen kararlaryny üýtgetmäge olar mejbur edýärdi. Mata Tewdanyň uly sewdegäri bolan olaryň iň ýakyn dosty Bernstein eýen bir näçe ýyl olary ýekelikde käler. Eger biziň çaglarymyz Süleyman bilen Yuduf ykballaryny birikdirdiler, nähil gow bolar diýip aýdypdy. Gowja we zehinli ýaşyt bolan Bernsteiniň ogly Süleyman Wenbergler bilen bolan ilkinji duşukda olaryň göwnüne ýaraýar. Ol şol ýyl Tewda institutyny gutarypdy-da, inni enatadynyň ýanyna ýaşaýardy. Wenbergler bu dostlukly kaktyrma häzirlikçe teslerini çykarman oňýardylar. Emma ýekelikde käler bolsa bu sora barada pikir alşýardylar. Olar Süleymanyny öz gyýylar üçin amatly ýigidi görýärdiler. Mundan başga soňky wagtda ýegi-ýegiden bile bolýan Yuduf bilen Süleymanyň bir-birini süýýändigini aňýardylar. Bu ýagdaýlaryň hemmesi enatany öz gyýylar barada oýlanmagy mejbur edýärdi. Ahir soňy iýul aýyna Süleyman enatanyň razyligi bilen Yuduf'a resmi taýdan söz aýtdy. Wenbergler salykatly we zehinli ýigide çyn ýürekden gow görýärdiler. Yudufyň hem ýaş ýigidi gow görýändigini gören soňlar enatasy hem razylyk berýär. Toy Innekiliň baharyny etmeklik bellenilýär. Häzirlikçe bolsa olary Yehudi halkynyň öňünde gelinlik we ýigit diýip aglan edip goýupdylar. Hemme zatyň şeýle gow bolup çykanlygyna Yuduf hem Süleymanym ene atalarda bagtyardylar we hoş wagtdylar. Yuduf okuw dowam etdirmek barada pikir goýup bir näçe wagtlyk ejeniň ýanyna bolmaly. Sebäbi başga gidenden soň ol ejesi bilen aýrylşmaly bolýardy. Tiz ara bolmaly aýralyk ýadyna düşenne enäniň ýüregi üçin agyrdan dolýardy. Ol öz Yudufyna bütün jany bilen ysnaşyklady. Şonuň üçin hem onsuz ýaşaýşy gözüňe getirip bilmeýärdi. Ýöne öz söýgüli gyýyny Süleyman ýaly gow adama tawsirýanyny baradaky pikir onu köşeşdirýärdi. Hatda ene ýüregini gowançdan doldurýardy. 3-nji bab. Gözläň taparsyňyz. Janyň gözlegini. Hoş habar ýygnançygy. Gelen hoş habarçy İsa Mesihdir. Hudaý bilen ýaraşmaklyk. Iççysgynç göz pasly geldi. Bütün tomsuň dowamyny türlü güllerden emelegilen ajaýyp hali bilen örtülen çemenlikler gurak galan sary otlu düzlüge urulyp ýatyrdy. Dag etigindäki tokoýlarda inni tomsdaky fiýal bilbiller saýraşmaýardylar. Diňe ýalaňaç bolup, görküni ýitiren agaçlaryň depesinde eýmenç ýele üsýärdi. Güýt pastynyň şunyň ýaly günlerini Yuduf ýekeje ullukan şäher teýilgäkiniň jümmüşine gidýärdi. Aşak kaçyp, ýeri sary hal kimen örten we öz aýagynyň aşagyny şygyrdaşan ýapraklara teredip, ol käwet bir näçe saгаtlap aýlanyp berýärdi. Onuň ýüregi
özüni düşnüksiz gussadan dolardy. Bu gussanyň özüniň ýaş we sızgyr ýüreginiň nire, näme okturlýanlygynyň sebäbi nämeka? Nämäniň nämedigine Ýusufyň özü düşünmeýärdi. Onu hemmeler gowy görýärdiler. Ol hemmeler gowy görýärdi. Näme ýetmesilge diýärkä? Şonuň ýaly pursatlarda onuň ýüregi ýerden olmadyk ýokarky, hiç gaçan solmaýan we geçip gitmeýän söýge tarap okturlýardy. Inede onuň aýagynyň aşagyna ýeliňizden soňky sary ýapragy gaçýar. Ýusuf oňa gözüne ýaş aýlap teredýär we solup ýere gaçan sary ýapragy ýerden gallyrýardy. Dodugyny ýetirip owşaýar. Edil ýüregine ýakyn biri diri zat tölenýäli. Ýusufyň näme üçindir bu ýapragy gatyny sagyrýar. Ýusufyň kellerine şeýle pikir gelýär. Ine biziň bütün durmuşymyz hem şu solan ýapragyň durmuşy ýalylar. Bugün biz ýaş, töýýär we söýlýär. Ertir bolsa, soğuk ýaşaýyş şeli ögüter welin, bizem saralar solar süllürür. Inniki ögüsen güýçli ýel bizi ýaşaýyş şahadyndan ýolup taşlar. Bizem şu ýaprak ýaly ýere gaçyp, topragy garlarys. Belki tez wagtda kimdir biriniň aýagy seniň üstüňden basar. Eýjejik Ýusuf. Soňky sözler daşyna çykaryp aýtdy we öz sözlerini eşitip birden tanryrak gitdi. Ol munyň ýaly pikirden ýaňa özüni gaterbet duýdy. Men bir hilgeň adam bolup durlay. Esasynda biziň durmuşymyzyň özü duruşuny geňliklerden, haýsyr bir çözülmedik tapmaçalardan we aralaşyp bolmajak sırlardan düzlen ahyryn. Hawa, doğrudan meniň durmuşym näme bilen guturarka? Diňe şu ýaprak ýaly ýere gaçyp çüýräýärmika? Ýa-da ölümden soň hem bir zat barmyka? Ýöne näme barka? Köp adamlar janyň ölümsizdigine, gawryň aňyrtyny näki durmuşyny ýarlar. Hiç kim ol barada sat bilmeýär. Meniň atam hem şeýle. Belki onuň kysmaty ýam dolup bu dünýäden gidendir. Oňa näme bolduka? Ol köp okuýardy. Hudaý hakda gurrun berýärdi ahyryn. Ýöne eger Hudaý bar bolsa, baky ýaşaş bar bolsa, ol öz yaradan adamlaryna şol baky ýaşaýyşy açyp görkezmedimka? Atam, ýaşaw we ölümden direlmet diýerdi. Inni meniň bilişime görä, köpler oýlanýarlar-da, onuň direlendigini ynanýarlar. Wagt gelende, özüne ynanýarlaryň hemmesi direlejekdigine de, ine şonu baky ýaşaýyşyň başlanjakdygyna da ynanýarlar. Bularyň hemmesi nähil bir ýeňte zatlar. Biziň ýerdäki dünýämiz tapmaçalardan doly. Biz bu ýerde edil düşdäki ýaly, guru hyýallar ýaly ýaşaýarys. Meniň häzirki gussamyň sebäbi şu sırda dälmika? Belki solup ýere gaçan şu ýaprajyklar düşünmesemde, ýüregim bilen duýýan ýaltyrym maňa öz dillerini aýdýandyrlar. Bu zatlaryň hemmesiniň jogaby niredeka? Diýip Ýusuf gataýdyp goýberdi. Ozyrdan ýanglanýan, ýang hem onuň sesini gaýtalap agaçlaryň aryna siňip gitdi. Bu ýerdäki ýapraklar gonumçylygynyň içine ähli elkenç diýen sözler bilen Ýusuf telgägi taşlap öýüne tarap uğrady. Şonuň ýaly pikirleriň Ýusufy birinji gedek gaplap alşy däldi. Nuru, hakykata tarap atygyzap duran içki sesi, ýüreginiň sesi onuň kalbynda öçüp galmandy. Süleyman bilen ýekelipde bolan wagtlary onuň öz pikirlerini oňaýdan gedeklerem bolupdy. Süleyman köp zatda oňa gowy düşünýärdi. Ol dar pikirli, dine berilen ýehudi däldi. Süleyman dini en atadynyň öýüne terbiýelenendigine seretmezden Hudaýa düýbünden ynanmaýan adamdy. Ýusufyň beýle hemme pikirlerini we höweslerini paýlaşsa-da, ol onuň Hudaýa tarap bolan okkullygyny, onu giňden tanamakly bolan höwesini paýlaşyp dol bilmeýärdi. Ýöne ol Ýusufyň käwat ýehudyçylyk bilen dolalalaşman aýdýan pikirlerini diňe garşy pikir hasaplaýardy. Käwat Süleymanyň sowuk ynamsazlygy Ýusufy ynandyrýardy. Ýöne şonuň ýaly pursatlarda onu wagtyň geçmegi bilen ol hem diňe ynanýan adam bolar diýip umyt peýda bolýardy. Günler aýgallygyna öňül gaýardy. Ýürek kysgynç göz sowuk ruh gysy bilen ýerini çalyşdy. Aňartyna bärtine göz ýetmeýän düzlükler, çemenlikler we tokoýlar ak gar bilen örtülipdi. Kristal görnüşindäki aratsaja garjagadlar howada gaýmalaşýardy. We misli öz örtügi bilen ýeri gazaplaýardan gorajak bolýan ýaly onu gowja örtmäge çalyşýardy. Wenbergleriň maşgalasy
Kış gecelerini adatça mihman kabul ederdi. Ya da mihmançılık ederdi. Ýene tebilen çağılar öňkü ýaşaýan ýerlerini we emleklerini ýatdan çykaryp başlapdy. Olar täze ýaşaýan ýerlerinden razy ediler we bagtyardylar. Diňe ýuduf pikre çümüp ýörýärdi we gaýgylydy. Teatr we beýleki güýmenjeler onuň ýüregindäki boşlugy dolduryp we teşneligi gandyryp bilmeýärdi. Käwat ol ibadatxana giderdi. Ýöne ol ýerdäki dini çäre onuň göwnüne ýat we bir geňsi ýüregine uzak bolup görnýärdi. Ol ruhany bilen kömekçiniň okan zatlarynyň ujyptyjy bölegini düşünýärdi. Şol wagtda onna beýleki dinler bilen ýakyndan tanışmasligi mewjudalýardy. Ga şäherine pravoslav dinini ananýanlar, luteranlar hemde azat rus protestant ibadatxananyň uly bolmadyk topary bardy. Olaryň hemmetiniň ibadatxanasy we doga dileg edýän öýleri bardy. Ýuduf hem olara baryp görmek kararyna geldi. Emma bu islegi ýerine ýetirmek örenkenli. Eger haýytdyr bir ibadatxana ýa-da doga dileg edilýän öýe gitse, onu beýtmek bilen enatadynyň dini duýgularyny kemtitjekdigini ol bilýärdi. Onuň özüne de käwat, eger özü Israil gyzy, başga doga dileg öýüne gitse, ýalançy Ýeşowany, öz Hudaýy hasaplayan adamlaryň ýanyna barsa, onu bu Yehowanyň öňünde günä bolmazmy ka diýip pikir peýda bolýardy. Ýöne Yehowa hakykatdanam hemme zadyň baş bolýan bolsa, onu ol meniň hem ýüregimi görür. Ol meniň özüňe kulluk etmek, ýakyndan tanamak isleýändigimi görür. Beýleki adamlaryň nädip ananýanlygyny we doga dileg etýändiklerini bilmek isleýänim üçin ol meni ýazgyrmada diýip Ýuduf pikir etmegi dowam etdirdi. Şonda Ýuduf ýöňüň gimnaziýadaky jorasy, çoňur ynamly bolan rus protestant wagtynyň gyzy Liza Miroshnichonyny ýatlady. Ýuduf onuň iň talykatly we iň görelli okuwçy bolanlygyny ýatlady. Ýuduf onu baryp şol wagtlar gowy görüpdi. Olar diňe bir zat iki bölýärdi. Liza hemişe Ýeşowa barada gurrun vermäge ýa-da ol hakda kitap vermäge çalyşýardy. Ähli Ýehuda okuwçy gyýlar. Ýudufyň joralary Lizany buta secde edýän we but paraz diýip atlandyryp, onu ýatkirmeýändigini gizläp oturanokdylar. Şolar sebäpli Ýuduf şonu Liza bilen ýakyn jora bolup bilmänni. Ýöne ýüreginiň jümmüşini, öz ýeňil kelle Ýehuda joralarynyň hemmesini şol but parada çalyşmaga taýynly. Ýudufyň özüni beýleklerden gowy görýändigini Liza duýýardy. Bir gedek Lizanyň mawy bilen özüni seredip gussala häňde. Mehriban Ýuduf, seniň Isa Mesih ananmaýandygyň nähilge inandyrjy zat. Biziň hoş habar ýygnajyklarymyza baryp, ol hakdaky wagtlary eşitip, bilmeýändiňe gynanýaryn. Ýöne bilýäňmi näme? Biziň ilkinji duşugymyzdan başlap, Rabbe iman ederiň ýaly, onuň seniň ýüregiňi açmagy üçin dua edýäryn. Onuň şuň ýaly etjegine de inanýaryn. Senen tek onuň şägirdi we meniň Rabdäki edip dowanyň bolarsyň diýeni onuň ýadyna düşdi. Şonda ol söýler bir geň eşitilipdi. Hatda ol bir näme gaharlanypdy. We Liza Ýeşowanyň kezzapdygyny, ýalan mesihdigini aýtmak kemisläpdi. Ýöne Lizanyň oňa çyn ýürekden ananýanlygyny, aýdyn zatlaryny çyn ýürekden aýdýanlygyny görüp, beýletmäge miltetip bilmänni. Ol Israil gyzy hökmünde özüniň hiç gaçan Ýeşowa inanyp bilmejekdigini bilýärdi. Ol özüniň bedeglije otugyny, elişini eline alyp, öteni ýatlap oturşyna şeýle pikir etdi. Hemme zat bir hil düşnükdiz. Görnüşine göre Ýeşowanyň ýerine düşýänleriň hemmesi atamyň aýdýaly Ýehudalar ýigrenmeýärler. Biri-birini öldürmeýärler. Liza bir gedek öýdiginiň çygyny urşa çağırlanlaryň köp bagdalarynyň başgalary öldürmek üçin eline ýarag almakdan ýüzüründükleri sebäpli türmede oturandyklaryny, sebäbi Ýeşowanyň biri-birini hatda duşmanlaryny hem söýmelligini öwreden aýdypdy. Bu ýerde hakykatdanam nämedir bir zat düşnüksiz. Umuman beýlekleriň aýdan zatlaryna kulak asyp, ananar ýaly innemen çaga däl. Iň gowy hemme zady özüň bilmeli we öwrenmeli diýip Ýuduf elindäki işinden gözüni galdyrýardy, daşyna çykaryp aýdýar. Ýöne muny nädip etmeli? Karara gelmeklik, ýerine ýetirmeklikden aňsatdyr. Tere tapdylyk bilen edilen ýekeje hereket Moskvada we Ýehuda jemgyýetiniň içinde uly tupan turdur. Men dininden çykan hasaplarlar. Hemme zady Süleyman aýdaýsymykam? Iň gowy şey deýin.
Ýöne ol muňa nähil gararka. Şeýle pikir eden wagty Ýusufyň gözüne şatlyk ýylyş saýldy. Ol Süleýmany öz pikirleriniň hemmesini ynanýardy. Indi bu kynçylykda hem onuň özüne kömek etjekdigine umyt baglaýardy. Süleýmanyň hiç sada ynanmaýanlygyny gitdigiçe çoň göz etirdi. Onuň hiç gaçanam Ýusufyň Hudaý bolan ynamyny bozmaga jan etmejekdigini bilýärdi. Bugün Ýusuf üçin gatuda çekdi. Onuň Süleýmanyň adatça gaýra goýulmasy iş boldy. Hiç olmagyna bir näçe muntlyk gelip gidýän wagt bolan agşama çyn garaşmaga takaty ýokdy. Bugün ol oňa tabyrsyzlyk bilen garaşýardy. Sebäbi özüniň başga dinler bilen tanışmasligini mümkin bolýança tez habar bermek isleýärdi. Ahir soň agşam saat 8-lerde Süleýman öz enatasy bilen bile geldi. Hojaýynlar bilen mehmanlar derrew aýratyn toparlary bölünürlerdi. Türlü mawduklar barada gurrun etdiler. Ýusufyň entek gimnaziýaga gatnap beren uýalary bir garada öz sapaklarynyň daşynady. Maşgalalaryň kakalary özleriniň töwda işleri we Russiýadaky soňky wakalar barada gurrun edýärdiler. Geceleri hojalyk işleri we beýleki şäher täzelikleri hakda gürleşýärdiler. Wenbergleriň öýünde diňe Ýusuf bilen Süleýmanyň aradyna adat bolmadyk gurrun edýärdi. İlkinji salamlaşykdan soň Ýusuf enatyna ýüzlenýärdi, ýylgyryp şeýledýär. Bugün Süleýman bütün akşamyň dowamyny eliňizden alynýar. Biz ikimize ören wajyp maslahat garaşýar. Siz bizi taşlap Amerika açyp gitmäge dil duşaga dälsiňiz-de, diýip Wenberg gül sorýar. Ýok kaka, ýöne bu Amerika gideniňden de gowgydykly zatdyr, diýip Ýusuf ýigide şadýan ýylyş bilen teredip aýdýar. Olar oturuversinler Süleýman. Goý özleriniň töwda maslahatyny geçiriversinler. Sen bolsa bütün akşamyň dowamyna meniňki bolarsyň. Bolýa Ýusuf, men seniň ýaryňda. Seniň ähli meýilnamalaryňy dinlemäge taýýar. Eger sen niradyr bir ýere gaçmaklygyň pikirine diýen bolsaň, onu bilejek açyk gider. Dogry dälmi? Elbetde. Men seniň bilen radylaşýaryn. Bu sözlerden soň Ýusuf bilen Süleýman başga toga geçýärler. Yekelikde galan soňlar Ýusuf Süleýmany stoluň ýanyna duran oturuşy oturmaga ýer görkezýär. Özü de onuň ýanyna baryp oturýardy. Öz pikirini eýelen zatlary beýan etmäge başlaýar. Bilýän Süleýman, bugün hakykatdanam meniň saňa ören çynlyky haýşym bar. Men soňky döwürlerde tez-tezden öz aňymyzy eýelen pikirleri barada gurrun bermek isleýärin. Meni ilk başdan çynyň bilen dinlemekli senden haýş edýärin. Soň bolsa, eger pikirler samsyklyk ýaly bolup görünse, onu öz Ýusufyň bagyşla, sen meni bagyşlajakdyňy öňünden wada bermeklige taýynmy? Elbetde Ýusuf. Sen kellejiňe eýelen ähli zadyma gurrun berip bilersiň. Menem saňa ýeki özüň baş alyp çykyp bilmän hemme zadyňdy güýjümiň ýetdiginden kömek etmäge taýýar, diýip Süleýman jogap berýär. Bolýa, onu men hemmesini aýtjak. Meniň çyň ýürekden Hudaýa ynanýanlygymy we şol ynamy hemişelik saklamaga finansiýanlygymy sen bilýärsiň Süleýman. Hawa Ýusuf, men muny gatwa bilýärm. Öz Süleýmanyň muňa hiç ýyl garşylygynyň ýokdugyna ynanay. Gaýtan tertine men muňa ýokary baha berýän. Käwa çyň ýürekden ynanyp bilýändiň üçin sen nähil bagtly diýip pikir edýärň. Belki gaçanam bolsa bir wagt meniň pikirlerim seniňkiler bilen radylaşar. Bolýa Süleýman, gaçanam bolsa bir wagt şeýle bolar diýip men çynym bilen umyt edýärm. Inni gurrungyna nämede? Biziň Ýehudi dinimiziň beýleki dinleri but para din hasaplaýanlygyny we bize Ýehudilary şol dinlere degişli adamlar bilen gatnaşmaklygy ruhsat bermeýändigini sen bilýärsiň. Öz Ýusufyňy we onuň samsyjak gurrunlaryny dinläp sen gülýärsiň Süleýman. Ýöne kulak as. Bu zatlaryň hemmesi meniň üçin samsyklyk däl, ören çynlyky soragdyr. Eýjejik Ýusuf, seniň gürleýişiň däl adamlaryň özlerine şeýle köp hudaýlar, dinleri oýlap tapanlygy. Olaryň şol hudaýlara biri-birinden öňe geçip goýanlygy, şonuň üçin hem biri-birini gaty kemti diýänligi meni gülküm tutturýar. Men Hudaýyň bardygyna ynanmaýaryn. Meniň ynamsızlygymyň esas sebäbi her hili dinleriň köplüginedir. Eger Hudaý bar bolsa, onda ol ýekejedir. Hem halklaryň dini hem bir bolmaly ahyren. Biz bolsa ýüzdirli hudaýlary we dinleri duş gelmeli bolýar. Her din hem özüne ynanýan adamlar tarapyndan beýleklerden gowy hasaplanýar.
Ine şunun öýdi hem her halky öz pikirine we durmuş şertlerine laýyklykda öz üçin Hudaý we şol Hudaýyna gawat gelýän dini oýlap tapyndyryň diýip pikir etmäge mejbur edýär. Çagy ýöne köýle bilen ananyp bilýärsiň. Şonuň üçin hem seniň bagtlydygyňy men ýem aýdypdym, Ýuduf. Ýöne hiç gaçan başgalara biziň ata-babalarymyzyň serediçi ýaly we häzir küneçenli Yehudi dindarlarynyň seredik gelşi ýaly teretme. Eger Hudaý bar bolsa, onun ol diňe bir Yehudi halkynyň Hudaý däl, eýsem hemme halkynyň Hudaýdyr. Süleyman bu sözleri şeýle joşkun aýdanny Ýuduf oňa söýgüden dol nazar bilen seredýär. Ine, men şu gün teniň bilen şu hakda gürleşmek isläpdim. Meniň Süleymanym. Bu meniň ýüregime hemme zatdan beter eýelýär. Çağalyk döwrümden başlap, maňa diňe özümiň Yehudi halkymydy we onuň dinini söýmekligi, başga adamlaryň hemmesine bolsa Hudaýsızlary sereden ýaly, olaryň dinine bolsa ýalan hem Hudaýa garşy din hökmüne seretmeligini öwretdiler. Başga adamlaryň aýdanlaryna körek bilen inanar ýaly meninde çaga däl. Şonuň üçin hem söýýän zadymy näme üçin söýmeligimi, ýigrenýän zadymy näme üçin ýigrenmeligimi bilmek isledim. Bu dogry dälmi? Men öz halkymyzy we onuň dinini näme üçin söýmeligini meni ýam gowy bilýärn. Bu zatlar barada men köp eşitip, köp okudum. Öz halkymyň taryhyny bilýärn. Entek özüme köp zatlaryň düşnüksizligini, meniň aňymda ýerleşmejekdigine garamazdan, onuň dininiň Hudaýyň öz tarapyndan bellenenligini anlaýar. Ýöne biz ýaşaýar, hemde her gün özümizden başgaça anlaýan köp adamlara gawat gelýär. Olaryň arasyna ören gowularda az dällerdi. Munyň ýa-ýandan hem menne töweregimizi gurşap alan adamlaryň dini bilen ýakyndan tanışmak, olaryň secde edişini görmek, şeýdem öz gören zatlarym boýunça netije çykarmak isleýärm. Türlü dinleri, diňe kitaplary boýunça öwrenmeklik meniň pikirimçe gatwyr dowr däldir. Onu gowsy şol dine inanýan adamlar synamak bilen etse bolar. Eger men ibadatxana ýa-da dowa dilek edýän öýe baryp din çäre gatnaşsam, ene atalarymyza yaramajagyny sen hem bilýärsiň ahyrin. Ine men hemme zady saňa açma we maslahat sorma kararyna geldim. Ejem bilen kakama men näme bu zatlary aýtmaýaryn. Eger aýdaýsam, şonuň ýaly pikir edýänligim üçin olar menden nägile bolmaklygy mümkin. Ine sen meniň kadym bolup bilersiň. Eger meniň pikirlerim näme dogry bolsa, onu bu gurrun ýatdan çykarar. Ýöne maňa kimdir birine ýüregimi açmak hem gerekdi. Süleyman Ýudufyň aýdynlatdyryny ünsü diňleýär. Ol Hudaýa inanmaýardy. Ýöne Ýudufyň Yehudilary näme bolan din çärelere gatnaşma islegi oňa bir geňsi bolup görünni. Ol başyny bir näçe minut sessiz oturýar. Ýuduf onuň ýüzündäki üýtgäp duran alamatlary bir gatlyk bilen teredýär. Näme Süleyman? Senim öz Ýudufyňy pyrlygyny anlaýan, ata-babalarymyzyň dininden çykan hasaplaýarsyňmy? Diýip Ýuduf giýsgadymyşlykdan soň öz elini Süleymanyň dininiň üstüne duran eliniň üstüne goýup oňa ýüzlenýär. Ýokla Ýuduf, dinleriň hemmesi barada nähil pikirdedigimi men saňa aýtdyma? Ýöne sen Yehudilara nätan şolan din çäreleri gatnaşmaslygyň barada aýdanyňdy, bu maňa bolmajak zat ýaly bolup göründi. Munyň ýaly duýganyň näme üçin peýda bolanlygyny özüm hem bilemok. Belki entek özüm pikirlenmegi öwrenmänkem çağalykdy. İçinde terbiýelenen täsirlerimiň we nukta nazarlarymyň netijesidir. Bilýän näme Ýuduf? Goý biziň gurrungyny eden zatlarymyz häzirlikçe sır bolup galsyn. Bu arada öz ene taň bilenem, meniň ene matam bilen gurrun etme. Bolmasa olaryň kellesine Hudaý bilýär nähil pikirler geler. Bu belki olary gaty gynandyrar. İkimiz barada aýtsam bolsa, haçan hem bolsa bir wagt bir näçe ibadatxana baryp, ol ýerde näme edilýänligini görsek we näme gurrun berilýänligini etsek, dogrudanam gowy bolardy. Men munyň ýaly toruglar bilen hiç haçan hem gydyklanyp görmändim. Şonuň üçin öz ibadatxanamyzdan başga ýerde bolup görmedim. Öz ibadatxanamda da diňe enatamy öýkeletmejek bolup barypdym. Süleyman hemmeler bilen hoşlaşyp enatat bilen öýüne gaýdandan soň Ýuduf udak wagtlap uklap bilmedi. Şatlyk we gaýgy duýgulary gedeklik edegine onuň ýüregini doldurýardy. Ýuduf özüniň dürli dowa dilek edilýän öýlere baryp görmek baradaky meýil namazyny aýdanna
Süleymanyň ýüzüniň üýtgeýşini görüp, ony entek düşünjeli ateistleriň arasyna goşmaly däldigini bildi. Süleyman Hudaýyň bardygyna ynanmaýandygyny aýtsa-da, barbyr öz düşünmese-de, ýüreginde entek Ýehudilaryň dinine bolan söýgi ýaşaýardy. Wagtyň geçmegi bilen onuň hakyky dini adam bolaýmagy mümkinni. Bu açyş Ýudup üçin uly şatlyk boldy. Ýöne başga bir tarapdan onuň Ýehudilyga ýat bolan dinler diýen jümlesi Ýudupa, Süleyman öz halkynyň beýleki dinlere we olara ynanýanlara garaýşyndan närazy bolsa-da, barbyr belki düşünmezden Ýehudilaryň tarapyna duranlygyny gürrüň berýärdi. Onuň dine berilen uly adam bolaýmagy mümkinni. Bu ýagda onuň ýüregini bir ahytlykdan we sessiz gaýgydan doldurýardy. Ey Ýehowa, eger sen hemme ýerde bar bolsaň, hemme zady gönükdirýän bolsaň, onda meniň ekli pikirlerimi bilýänsiň. Maňa, özüňe, seniň hakykatyň akyl ýetirmäge kömek et. Garaňkylykda ağlaşmazım we dolu bir habarlykda bolmazym ýaly men taşlama diýip Ýudup köp pikirlermeden soň ýüzlendi. Men nähile çaglykda Hudaý barajak soraglarymdan ejemiň, kakamyň, atamyň ýüreklerine düşýärdim. Indi bolsa Süleymanyň ýüregine düşüp başladym. Şu günkü gürrüňlerden soň ol meni hakda näme pikir eder? Umumana men onuň özümi söýýänligini bilýärm. Eger bu zatlar meniň samsyklygym bolan bolsa, hemme zady bagyşlar da muny ýatdan çykarar. Hemme adamlaryň durmuşyna köp zatlar edip, biderek zatlar aýdýarlar. Ýokurda suratlandyrylan gürrüňden soň 2 aý töwere wagt geçdi. Kış akşamlarynyň birine Süleymanyň en atasynyň öýünde Ýudupyň en atasy bilen olaryň arasyna diýsen çynlakay gürrüňdeşlik boldy. Gürleşýänleriň hemmesiniň ýüzünde çuň gaýgy bardy. Hanym Weinberg gözüne ýenik gelýän ýaşlar tez-tezden süpürýärdi. Süleyman hem kellerini egi otyrdy. Onuň gursagyndan agyr howur çykýardy. Indi men oňa hiç hil täsir edip bilemok. Kakasam şeýle. Biz bütünlüğü kellämdi ýitirdik. Näme etjegimizden bilemok. Çağamyzyň pida bolanyny goýup bize diýsen agyr düşýär. Beýlekleriň öňünde de ýere girýär. Ýöne ol akly ütgän ýaly ýa-da özüne çekici güýjüň täsirini düşen ýaly biziň haýyşlarymyza we haýwatlarymyza şol bir jogap berip size agyr düşýänligini men bilýärin. Maňa da ýeňilläl. Ýöne Hudaýa dälle adamlara köp kulak asmak bilen men özüm üçin mukaddes bolan zatlaryň hemmesini taşlap biljek däl diýip jogap berýär. Vay ey diýip hanym Weinberg meňup aglady. Ýudup, meniň görgüli Ýudupym, sen biziň üçin, bizi söýenleriň hemmesi üçin dol ýitirlädiňmi? Hemmeler kellelerini aşak tallap, gözleri ýaşly otyrdylar. Menim ondan hiç ýyldat alyp bilemok. Ýöne hemme zat gowlaşar diýip entegim umyd edýärin. Öz güýmenjerinde meniň, en atalarymyzyň, öz halkymyzyň hatyryny taşlamagyny haýyş edip, men onuň bilen gürleşmäge eýäm 3 gezek gynaşdym. Ýöne ol, ýok Süleyman, beýdip bilmen, men en atamym, senim, öz halkymam öňkümdenem güýçli söýerin. Ýöne siziň hemmeňiz üçin öz gutulşymy taşlamaklyk bu hakykatdanam ören erwet bir zat bolar. Bu özüňe kas etmekdenem beter bir zat bolar. Bu ýerde gürrüň iri üç ölmeli bolan, tennäki özüňe kas etmegi dälle, janyňa kas etme barada barýar, diýip ol bir jogap berýär. Bu sözler meniň üçin düýbünden düşnüksizdi. Şonuň üçin hem oňa näme diýjegimi bilmedim. Meniň pikirimçe ol soňky döwürde ören köp pikir etdi. Şeýdem öz nerwine ziýan etdi. Munyň üstesine de bu elhenç adam peýda boldy, onuň duýgur kalybyna güýçli täsir etdi. Ýöne wagtyň geçmegi bilen hemme zadyň döweljekdigine meniň uly umydym bar. Gürrüňdeşlik Bernstein'in öýüne aşak waka munasip etli boldy. Ýudup Süleymany özüniň başga dinler bilen tanışma niýetini aýdanyndan takminan 3 hepde dagy soň Geşäherine Rus protestant ibadathananyň wagtysy bolan bir adam geldi. Şu ibadathananyň dowadylek edilýän öýüne bolmaly bolan ýygnak barada şäher halkyna şäheriň hemme ýerine ýelmenip çykylan bildirişler arkaly habar berildi. Bu bildirişlerde Ýehudi halkyna da çagyryş bardy. Olar hem bu ýygynaga çagyrylýardy. Bildirişleriň awtory Israil üçin hem peýdal boljak köp gyzykly zatlary aýtmakly wada berýärdi. Bu bildirişlerden bir özleri diňlemäge gitmejek bolman, eýsem başgalary da okutmak islemeýän Ýehudiler we
beýle hoş habar wagtynyň garşydaşlar tarapyndan ýok edilen bolsa-da bar-bir olaryň birini köçeden geçip barýan Süleyman bilen Ýusuf görýär. "Inha Süleyman, görýäňmi?" diýip bildirişiň tekstini okan Ýusuf ýylgyryp oňa ýüzlenýär. "Biz birazrak mundan öň beýleki adamlaryň ýygnanşygyna barmak we görmek üçin bir näçe Mesih wadatarlaryna baryp görmekle dilde uşupdyk. Indi bolsa biz çagyrýarlar. Ruslarda çagyrylmadyk mehmanyň tatardan hem beterdigini aýdan nakly bar. Gowuda da çagyrylýan ýere barmakdan boyun togulýan adam ondan gowy bolmaz. Biziň Ýehudilarymyzyň hem köpüsi bu ýygnanşyklara bararlar. Şonuň üçin hem bizi göräýselerde hiç kim geň almaz. Eger en atalarymyz muny bilýärseler hem ören parahat dolarlar. Amatly ýagdaý döredi. Dogry dälmi?" "Bu dogry," diýip Süleyman jogap berdi. "Bu gezek men seniň bilen dolalaşýaryn. Bu adamyň Ýehudiler hakda Ýehudilara näme aýtjagyny mende gyzyklandyrýar. Ýagşy, diýmek gidýär. Tekidiň ýaryna men seniň ýygyňdan baran. Şondan soň seniň öňden bäri dowam edip gelýän biletgelçiligiňi kanagatlandyrmaga gidýär. Umuman, indi meniň biletgelçiligimi" diýip Süleyman sözüniň üstüni şadýanlyk bilen ýetirdi. Süleyman bilen Ýusuf ol ýere baran wagty dowa dilegi öýüniň ulyzaly hyryndykyny, gelenlere nazarlaryny aýlanlaryny, olar takminan 20 tan tanyş Ýehudyny gördüler. Iň soňky setirdäki oturuşlarda oturan 2 tan nätanış adam ýerlerinden turup olary ýeri berdiler. Özleri bolsa gapynyň agdyndaky oturuşlarda ýerleşdiler. Nätanış we daş görnüşi boýunça gödek görünen bu adamlar tarapyndan görkezlen mulaýymlyk Ýusufy gaty geň alyrdy. Bu adamlara mülakatlylyk üçin minnetdarlyk bildirip olar görkezlen ýerde oturdular. Bir näçe minutdan soň zally kiçijik horuň aýdymy ýaňlanyp uğraýar. Aýdymyň sözleriniň mansy we saz derrew Ýusufyň ýüregini gaplap aldy. Bu sözlerde öz ýüregine ýakyn, mehriban bolan zatlar oňa eşdildi. Bu onuň kalbynyň bir wagtlardan bäri aýdyp gelýän aýdymydy. Emma zatly ýöne köýlük we ýürekdeşlik ýaňlanýardy. Aýdymyň sözlerine kulak asyp oturan Ýusuf, "Bu adamlar hem edil biz Ýehudiler ýaly şol bir Hudaýa inanýarlar we onu şöhratlandyrýarlar. Ýöne bir ýerde ýöne köýlük bilen hormat köprek bar diýip pikir edýär. Hor şeýle diýip aýdym aýdýardy. Ey Ýehowa tolkunlaryň, çölüň üstünden äkit bizi, bize ýejiz, güýç ber bize, öz bagaryňa bassa bizi. Gökden inen mannaň bilen Rabbim doyur ejizleri. Mukaddes sowat gaýasyndan çeşmeleriňi açsana. Seniň uzyn otly sütüniň bizi duşmandan gorusun. Halas kärim, janymyza galkan bolsun. Bizi ýordanyň boýunyna duruz. Derýa üstünden ýol çekäy. Goý kenganyň düzünne seniň halkyň din jalsyn. Goý şol ýerden seň adyňa şöhrat nagmasy ýagsyn." Bu sözler uzak geçmişiň, goja gadymyň aýratyn ýaňy ýaly bolup Ýusufyň ýüregine seslendi. Ýusufyň öňüne Israil taryhynyň keşipleri, Ýehowanyň güýçli ýol görkezmesi we berk geller asyny Israiliň wada berilen topragy barşyjanlandy. Aýdymyň soňky "Goý kenganyň düzünne seniň halkyň din jalsyn" diýen sözler giňişlikde ýetip bitdi. Ýusuf bolsa ýensem kellerini aşağı oturdy. Onuň okuraýal gözleri ýaşdan dolupdy. Süleyman hem salykatly goýawatan keşip oturdy. Ine gyt gaçykdymyşlykdan soň hor öz manysy bilen Ýusufyň ýüregini parran dilen başga bir aýdym aýdyp başlady. "Zemin tanlara ýar hem de lowlaýar, gümmürde aýlanýar, oýan bu ýany. Bu Hudaýyň, meniň halkym Israil, kulak as diýen çagyrşy ýaňlanýar. Wadatkana gurýan maňa Israil, ol hem altyn kimin şöhlesin satşar. İçinde fimiyamlar giýje günnüzläp, aýlanyp müşk anwar ýytyny setşär. Maňa jansyz daşdan ýer topragyndan Guran wadatkanaň näme gerek? Yerim, suwum meniň özüm yaratdym, göwüde öz elim bilen döretdim. Yer göwsünden alynan altyn ne gerek? Ol otda eredilen metali, ýagyş suwu kimin edip, baky gaýalar göwsüne men guýdum. Ot näme gerek? Kelleňiziň üstüne
nur tassın diýip şemi yakan men dälmi? Körükden çykýan uçkundy garanka yıldız var koyun men dälmi? Sen sowudyň ujuýupsyz, Hudaýyňa yarayan, iň gymmat sowudym bardyr bu taýda. Onuň bilen gelip yaraşaýsaň sen, bar sowudyň derrew kabul edýän men. Maňa altyndan päk ýürek, zähmetde berk erk gerek. Dogan tüýýän dogan bilen özüme wepaly gerek. Bu aýdymyň her bir sözi Ýusufyň ýüregini dilik geçdi. Birinji aýdymda gödeňine Israýlyň Misirden çykyşy bilen çölle seriýdançylyk çekişiniň peýda bolşy ýaly, ikinji aýdymda öz halkynyň bütün soňky taryhy onuň öňüne açyk aýdyň ör boýuna galdy. Hoşboý isli tüsse, altyn we gurbanlyklary näme gerek? Eýsem oňa, elem jahany yaradany, onuň öz zadyny alyp, ol zady edil özümiziň kiýalyk edip, ýene-de özüne eltip bermegimizi isleýärmi? Hawa, altyndan arasa ýürek we bir adamyň beýle kadamy bolan söýgüsi bu. Hakykatdan hem onuň üçin iň uly sowgatdyr diýip aýdymyň sözlerini gaýtalap Ýusufyň dodaklary pysyrdy. Şu pursatda pikirleriň bir gideni onuň kellerini gaplap alypdy. Ýöne edil şol wagtda olar bilen meşgullanmaga wagt ýokdy. Ol ýere üýşen diňlejileriň öňünde üstüne ak örtük yapylan stoluň ýanyndaky ýokary galdyrylyp goýulan ýerde ýeli açyk kitaply bolan orta ýaşlar näke adam peýda boldy. Onuň ýakymly gujurly ýüzi uly gara sakkal bilen aýlawlanypdyr. Ol özüniň ýüregine aralaşýan nazaryny her bir diňlejiniň ýüregine seretmäge çalyşýan ýaly oturanlaryň hemmesini aýlaýar. Soň ol güýçli sesi bilen şeýle diýär. Siziň eýýän bildirişlerde okuýşyňyz ýaly, şu agşamdan başlap mukaddes kitaba okap we düşündirip, ýygnaklar geçirilip başlanýar. Hudaýyň özüniň adam ogullaryna sowgat beren bu ajaýyp kitap bir kitabyny okap başlanmazdan odal özümde ak pata berer ýary Hudaýa dogada ýüzlenmekligi teklip edýär. Görşüňiz ýaly bu ýerde bizde göze görünüp duran zat ýok. Ýöne ol öz adynyň hatyryna, ýygnanan adamlaryň ýanyna islendik wagtda we islendik ýerde bolýar. Diýeri we hemme zady ýerde bar bolan Hudaý özüni ýatladýan ölü zatlara mätäç däldir. Sebäbi özüniň ýanlaryny dygyny adamlara onuň özü ýatlatmak isleýär. Eger ýat adama salam bermek üçin ýeriňizden turýan bolsak, turmalylyrys. Şonuň üçin hem ýerimizden turup dua edeliň. Näme etmelidigini bilmeýän biri-biriniň ýüzüne seretişip oturan Yehudilerden başga hemmeler yerlerinden turdular. Olaryň käbirleri ýaýdan jyrap ýerinden turdy. Beýlekleri bolsa oturmagyny dowam etdirdi. Hemmelerden ýerde oturan Ýusuf olaryň hereketlerini tynlap otyrdy. Onuň özü birinji gedek aýdylanan ýerinden turdy. Onuň ýerine Süleyman hem turdy. Hemmeleriň öňünde duran adamyň agdyndan gadygan çaganyň käli ýöne köýdewa çykdy. Öz kakasyna ýüzlenip, islegini aýdýan çaga ýaly bu adam hem ýöne köýsözler bilen Hudaýa ýüzlendi. Ýusuf ömründe de munyň ýaly zady eşdik görmänni. Ol bir näçe müň ýyllyklar mundan öň ýazylan, ýa tutulan, maňsyna düşülmezden köp gaýtarylan Ýehudi dowalaryny we enatanyň okuýşyny eşitipdi. Olarda öz okapdy. Bu dowa edilişiniň ruhlandyrjy, güýji bolmadyk ölü görnüşidi. Emma bu ýerde ýa tutulan, ölü sözler ýa-da jümleler aýdylman, eýsem ýürekden çykýan derwäs mätäçlik barada sözler ýanglanýardy. Bu adamyň Hudaý bilen diri imanda aralaşan töhbetdeşligidi. Dowa edýän soňunda "Amin" diýende beýle kananýanlar hem onuň ýeriniň bu sözi gaýtaladylar. "Amin" diýip Ýusuf hemmelerden soň gaýtalady. Süleyman düşünmän oňa garady. "Saňa näme bolýar Ýusuf? Sen özüň edil şu adamlary alyp barýarsyň. Teklip edenlerine ýeriňde turýarsyň, olaryň sözlerini gaýtalýarsyň. Seret biziňkileriň hemmesi ýekejesem gıýymlaman ümsüm otyrlar. Sen ýagşy zat edýäňmi? Men erwet zat edemek bukam diýip pikir edýän. Meniň Süleymanym, eger hakykaty birinji gedek eşitýän bolsak, näme üçin biz onuň tarapynda durup hakykat bilen razylaşmaly dälmişik? Şu ýerde görýän we eşitýän zatlarymyzda men diňe hakykaty görýän we duýýaryn." Wagtçy hemme diňlejiler üns bolmaga çagyryp,
mukaddes kitabyň bir parçany okumagy başlanyna olaryň gurrungy ýerde betedilýär. Ol parça Işaya peýgamberiň kitabynyň 53-nji babyndandy. Şol parçada gyýtgaça iň güýçli ýagdaýda İsa Mesihiň dogulanynyň tä galawata haçynnaky ölümine çelini bütün durmuşy gurrun berilýärdi. Ol okumasyny gutarandan soň Israil halkynyň taryhyna we Mesihiň geljegine bolan ajaýyp umydyna gyýtgaçyk degip beşdi. Wagtçy Mesihiň peýgamberlikler esasyny Hudaýyň kudusy hökmüni halk üçin ölmeli bolandygyny görkezdi. Mesih öd ölüm arkaly Mütürde şol tarihi gijede öldürülen kudularyň Yahudi halkyny Mütür paşanyň gulçulygyndan we mütürlilerle bile ölmeklikden gutarylýaly adamlary günäniň gulçulygyndan we baky ölümden azat etmelidi. Onuň ýigrenlenligini, kemtedilenligini, edde çeken kişiligini, onuň damagy çalmagy ekdelen gudyýalydygyny, sebäbi onuň biziň günälerimizi öz üstüne alanlygyny gurrun berýän Işaýanyň kitabyndaky wakalar, kadim döwürde Misirde bolan wakalaryň diňe nişany, geljek nusgasy bolupdy. Soň Hudaý olaryň hemmesini İsa Mesihde ýerine ýetirdi. Mehribanlar, diýip wagtçy öz dinlejilerine ýüzlenýär. Geliňinden Nasraly İsa Mesihiň durmuşyna seredip geçeliň. Eýsem ol şol wagtlarda ýigrenilmedimi, kemtedilmedimi? Kanunçylar bilen Fariseýler ony tä haçdaky maskaraçylykly ölüme tabşyryp, öz aralaryndan ýok edýän şeýler ýigrenmedilermi? Rim eskerleri, kanunçylar tikenden halka örüp, onu da İsa'nın kellerine giydirip, soň tayak bilen hem kellerine urup, şatlan Yahudanyň paşasy diýip üstünden güllüler. Eýsem bu kemsitme dälmidir? Eýsem ol jeda çekmeli ýerine öz haçyny özü götürüp, onuň agramasyna ýykylyp gidip barşyny, damagy çalmagy alınıp barlayan Guda meňzan okmudy? Şonu da ol hakykatdan sessiz üýünsiz gudyýalydy. Özüni gynýanlardan nalan okdy, ardeden okdy. Bu wakalar şol uzak geçmişde bolup geçdi. Ýöne Işaýanyň İsa baradaky şol weliligi biziň günlerimizde çelini ýerine ýetip gelýär. Bu ýerde görşüm ýaly, meniň köp Ýehudi dostlarym hem bar. Men siziň şugun bir neme geçmişiňizde we häzirki wagtyňyzda seretmeňizi isleýän. Eýsem bütün günlerimizde dini ýol başçylaryňyz güýjüne baryn edip, Hudaýyň ogly İsa Mesihi, Israiliň hakyky Mesihini, yalançy we kezzap hökmüni siziň öňüňizde goýmagyny dowam etdirmeýärlermi? Eýsem bu Mesihi köp asyrlaryň dowamyna ýigrenmekligi we kemtitmekligi aňlatmaýarmy? Israil halkynyň dinarlarynyň hemmesiniň Mesihiň gelmegine garaşmagyny dowam etdirýänligi hakykat. Ýöne tizara gelmeli bolan kim ol? Gelmegine garaşlan Mesih kim bolmaly? Eger bu barada kimiň nähil pikir edýänligi barada gurrun edip başlasak, ona ýalňyşmagymyz mümkin. Ýöne Mesihi göwermekli wada beren Hudaý, ol barada öňünden aýtmagyň we aladan etdi. Hudaý tarapyndan ruhlandyrylan peýgamberleriň biri bolan Zakariýa peýgamberiň öz kitabynyň 17-nji babynyň 10-njy aýatynda näme diýenligini garak geçeliň. Ine geljek Mesih barada onuň aýdan sözleri. Olar böwrüne naýda sanjan adamna terederler we onuň üçin ýeketek ogul üçin bagyryny paralan aglyşlary ýaly möňürerler. Yehudiler öz taryhyna haçan kimiň böwrüne bir ýam naýda sanjypdy. Olaryň geçmişdäki böwrüne naýda sanjan adamlary Dawud ogly İsa'dyr. Bu Hudaýyň öňden belleşýär bolmaly. Şirksiz, şeksiz Gudynyň gany Israil we bütün dünýäni halat etmek üçin, adamlary günälerinden azat etmek üçin dökülmeli. Bu arada Işaýa peýgamber, Daniel we beýleki ýerler welilik etdiler. Ýöne inni başga welilik ýerine ýetmeli. Israil öz ata-babalarynyň böwrüne naýda sanjan kişini iman bilen nazaryny dikmeliler. Bugün Hudaý meniň üstüm bilen size Israil ogullary we beýleki bu ýygnanşyga gelenler ýene bir edek güllenýär. Edilçi pursatda Ýehudilaryň köpüsi ulugok bilen ýerlerinden turup zalan çykyp gitdiler. Hemmeler ýene rahatlanandan soň wagtsyz dowam etdirip, ey Israil çagalary, ol özüniň şöhratly direlmesinden soň şägirtlerini ilki bilen hoş habar wagt etmäge size goýberdi. Bu şähere gelmek bilen menim özümiň ilkinji sözümi size gönükdirýärin.
hemme halklaryň aradyna rep ilki bilen siziň ýürekleriňize parakatlyk we durmuş saatlygyny bermek isleýär. Siziň nesil başy ataňyz Ibrahime wada beren beýik ak patalaryny ol ilki bilen size bermek isleýär. Öz kanunsuzlygyňyz sebäpli özüňiz beýguna ganyny dökünün garşynda kezirlik bilen garşylyk etmäňiz besediň. Kimsizligiňiz bilen onuň tikenli halkasyna täze tikenleri goşup örmäňiz besediň. Öz anamsızlygyňyz bilen onuň böwrüne naýda sançmaňyzy, kemtitmäňizi we eret etmäňiz besediň. Bütün ýüregiňiz bilen towada oňa ýüzleniň. Ata-babalaryňyzyň elleriniň böwrüni dilen, kişini görjek şol şöhratly gün şu ýerdäkiler siziň üçin haçan gelerkä? Haçan towa göz ýaşlary bilen onuň öz günähleriniň sebäpli deşilen aýaklaryna ýykylarsyňyz. Ol garaşýar. Edil şu pursatda onuň nadar söýügi bilen size we her biriňize gönükdirlendir. Israýlyň ýeten kudusy hökmünde ol seni öýüňe gaýtaryp getirmek isleýär. Ol şu gün hem sizi çagyrýar. Onuň näme diýýäniňe kulak asyň. Ey argynlar, agyr ýükliler, meniň ýanyma geliň. Men size diňçlik bereýin. Bu dünýäde günä derarly agyr ýükli bolan, gussa çekýän we rahatlyk tapmaýan ýürek şu gün gel. Ol taňa rahatlyk berýär, baky rahatlyk berýär. Joşguny çağırşyň soňky sözü kesildi. Ýygynşykda galan bir näçe hududan başga ýygynanlaryň hemmeti wagt şeňiň teklibi boýunça doga etmek üçin diýlerini epdi. Towa we kömege çağırş dogalary şol ýerdäkilerin köpüniň ýüreklerinden gyzgyn hem akymýal bolup döküldi. Bütün çykyşy ünsediňle oturan Ýusuf gözlerini ýaşa dolduryp otyrdy. Entek 13 ýaşlyja gyzagatka atanyň daçyna mehmançylyga gelen dini mugallim bilen atanyň arasyndaky Ýeşuwa baradaky jedel we söhbetdeşlik derre onuň ýadyna düşdi. Baryp şol wagtlarda gelen dini mugallimlaryň biri atanyňdan mamlarak bolup görnüpdi. Ine bugün bolsa ol Mesih baradaky janly hoş habar wagyny eşdýärdi. Nähildir bir içki ses hemişe onuň ýüregine hawa bu zatlaryň hemmesi şüphesiz hakykatdyr. Sen onu kabul etmelisin. Ol Mesihdir. Ýakly Ýehudiler bütün dünýä we seniň üçin gurban bolan kududur. Biz böwrüne naýda sanjylan kabul etmeliler. Senim şeýle etmelisin diýip içki ses çaguşak durdy. Menimmi diýip göze görünmeýän söhbetdeşigi sora berýän ýaly Ýusufyň dodaklary ýuwaşça pyşyrdy. Süleyman ýaşydyň ýüzüne göz naýyrman seredip durdy. Ol üç hedek ýygynşykdan çykyp öýe gitmekli teklip etdi. Bu ýerde Mesih baradaky hakykatyň beýle açyk we arkaýyn wagt edilmegi oňa yaramady. Ýöne Ýusuf hergedem ýene bir garaşmany ondan haýyş edip otyrdy. Süleyman Hudaýa anamsızlyk modasyna ýykyn edýän ýaş Ýehudi bolsa-da ol anamsızlyk görnüşine görä diňe ýokojuk görtük eken. Ýüreginiň jümmüşine ol entek hakyky Ýehudilygyna galypdy. Mesih baradaky hakykat onuň Ýehudilara bolan garaş hakda ýeşdende onuň ýüregine özüniň çuň duýgusy gitdigiçe ýüze çykdy. Onuň bütün ýüregi bilen söýýän Ýusufyna nefsi agyrýardy. Sebäbi oňa wagt edilen zat ýarapdy. Bu adamyň sözleri oňa çyn ýaly bolup görnüpdi. Ýüzüniň keşfine, gözündäki ýaşlara seretseňe ol aýdylan zatlar bilen dolu alışýardy. Hemmeler doga etmek üçin diýlerini epenlerine Süleyman Ýehudi hökmünde bu ýerde galmaklyk bu adamlar doga edenni ýanlaryna durmaklyk öz üçin kemtitme boljak ýalydy. Gödöklük bilen denýäli gaharly ses bilen ol ýene-de Ýusufa zalan çykyp gitmekli teklip etdi. Ýok Süleyman, men edil şu minutda gidip biljek däl. Görnüşine görä häzir guturýar. Men bu ýerde soň neçen galmak isleýärin diýip Ýusuf ýoşa jogap berdi. Israýlyň iman etmegi baradaky dileglerden dolu bolan gyzgyn dogalar eşdenine onuň ýüregi güýçli urup başlady. Ýusuf özüniň hem günälidigini noýdy. Ol hem edil beýleki Ýehudiler ýaly şol gün içenli İsa Mesih'a garşy durupdy we ketirlik edipdi. Ol onu ýalançy we kezzap asaplapdy. Kemdedipdi we ýigrenipdi. Bu pikirler edil ýyllarym ýaly onuň aklyna iki ýana atsaldy we çuň agyrdan ýaňa ýüregini gyýym etdi. Inne näme? Men näme diýän? Hemmeler onuň öňünde hormat bilen diýip epenne-de men doňury daşýal bolup otyryn. Ey Hudaý diýip Ýusuf pyşyrdy. Süleyman,
en atam ilgun näme diýerka? Ol Hudaýyň söýgä baý gudusy näme diýerka? diýip içki ses jogap beren ýaly boldy. En atany Süleýmanyň bardygyny ýatdan çykaryp, "Ey Ýeşuwa, meni bagyşla" diýip boldy-da çökdi. Yalanly tobanyň tolgundurjy, uzak saklanan dogasy özi, en atasy bütün halk üçin doga onuň ýüreginden çogup çykdy. Ýygnaşykda entegem oturan Ýehudylar geň alyp we hisada düşünmän Ýuduf tarapy seretdiler. Süleýman diýde çöküp başyny egip duran Ýudufyň ýanyna nämenin nämeligini düşünmän gorkan nazaryny oňa dikip otyrdy. "Ey Rabbim, Hudaýym, Ýeşuwa Mesih" diýip Ýuduf dowam etdirdi. "Mundan beýlek men sana bütün ýüregim bilen kulluk etmek, seniň kuluň bolmak, durşuma seniň bolmak isleýärin. Seniň ýedi bilen gitmäge maňa kömek et. Amin. Amin. Amin" diýip onlarça dogaýda oturan adam gaýtalady. Ýygnaşyga ýol başlaýdy oturan adam öz çopanynyň ýanyna gaýdyp gelen Israil öýüniň goýuny üçin minnetdarlyk dogany etdi. Süleýman birden özüne geldi-de, diýde çöküp duran Ýuduf gödeklik bilen ýerinden tudurýar we elinden tutup güýç bilen diýen ýaly ony ýygnaşykdan alyp gidýär. Onuň ýüregine dinine berilen Ýehudy bar güýji bolan oýanýar. Bu ýagdaýda ol İsa Mesih'e dogada ýüzlenip oňa Rabbim diýen üçin şeýle gyzgyn söýen gyýyny öz ellerlen bowmaga ýa-da daşlamaga taýýardy. Ýuduf kiçiňlik bilen edil okuda ýaly ýeke jagy söz aýtman we Süleýmanyň gödekligine ünsermän onuň ýerine düşüp gitdi. Öýe ýetýänçeler olar biragyz hem görlemeýärler. Süleýman agyr demalýardy. Döşünde bir zat lakırdap gaýnap duran ýaly. Ol wagylsa, ol ýerde bolan adamlaryň hemmesine we Ýudufa bolan gahardan ýaňa demigýärdi. Tertine gyýdyň ýüregi çuň parahatlykdan doludy. Onuň ýanyna barýan Süleýmana nefagyrdy. Onuň ýüregine nämeleriň bolup geçýändigini Ýuduf duýýardy. Şonuň üçin hem beter gaharlandyrmajak bolup dymmaklygy makul bildi. Öýüne ýakynlaşyna bolsa, ol en atanyň we bütün Ýehudi jemgyýetiniň inni özüne nähil kabul etjekdigi barada pikir edýär. Ýehudilaryň köpüsi onuň toba edendiginiň şaýady boldy. Megerem şu gyjanyň özüne bolan waka Ýehudi halkynyň arasyna ýaýrar. Tiýdi ýörep barýan Süleýmanyň ýerine ylgap, zordan ýerip barýan Ýuduf ýuwaşdan Rabbi kömege çagyrýar. Ol hemme zady görýän we hemme ýerde bar bolan Rabden en atasy bilen duşuşmaly sagat özüni berkitmegini hemde akyllarlyk bilen tawırlylyk bermegini soraýar. Olar öýüň ýanyna gelenlerine Ýuduf düýbünden köşejipdi. Onuň tehdit eden dogasyny kömek sorap dogaýdan Rabbi eşdýär. Haýsydyr bir içki ses oňa "Gorkma Ýuduf, berk dur. Meniň özüm seniň ýanynda bolaryn" diýär. Sebäbi özüni taşlamajagyna düşünenligi üçin sessiz şaýatlyk gyýdyň ýüregini doldurdy we onuň ýüzüne ýylgyr saýyldy. Süleýman bilen Ýuduf öýe gelenlerine en atasy uýalary her haýsy öz işlerlerini gümrah bolup otyrdylar. Süleýman çykarman papagyny eline alyp agyrlyk bilen özüni kürsüniň üstüne goýberýär. Ýuduf bolsa ýuwaşdan öz otuna geçip gidýär. Kellerini aşağı koyverip aljarangy ýagdaýda ellerini döwere getiren Süleýman oturmagyny dowam etdirdi. Ýudufyň en atasy bilen uýalary geň alyp biri-biriniň ýüzüne seredişdiler. Olar Ýuduf bilen Süleýmanyň arasyna bir zadyň bolanlygyny düşündiler. Hanym Wenberg hemmeden öňürti ene ýüregi bilen öz üstlerine haýytdyr bir belanyň awant duranlygyny syzýar. Ol Süleýmanyň ýanyna baryp elini onuň egip duran kellerine goýýardy. "Saňa näme boldy Süleýman? Siziň araňyzda tow düşäýdimi?" diýip soraýar. Edil okudan oýanyny ýaly bolup, gözlerini hanym Wenberg'e görüntüren Süleýman mundan artyk saklanyp bilmän, gahardan ýaňa demigip denýäl gyýgyryp, "Ýudufdan soraň. Goý onuň oýy size gurrun bersin. Ay, onunam soragyma oturmaň, gerek däl. Ol dinden çykan, ol biziň hemmemizi, sizi, meni, bütün Ýehudi halkymyzy maskar etdi. Muny eýýän bütün şäher bilýänler." Hanym Wenberg ýüzüne ak tamýalyk edip Süleýmanyň ýanyna duran oturguja özüni goýberýär. Ol entek nämenin nämedigini bilmän we hisada düşünmän onuň ýüzüne seretdi. Dawud Wenberg gazet okumagyny goýup, ýaşygydyň ýüzüne çyny bilen seredýär. Şu wagt ol Süleýmanyň keýpsizligi,
Onuň Ýusuf bilen ýöne bir adagyl edilip goýulanlygy üçindir diýip pikir edýärdi. Näme boldy? Ýusufa näme boldy? Ol näde pemmeler maskar etdi diýip ol berk sorady. Biziň gyýdymda näme boldy? Tidraç gaýtsana Süleyman diýip ene tolgunup sorady. Sara, tidrak Ýusuf çagyr, näme üçin ol biziň ýanymyza gelenok? Goý näme bolanyny onuň özi gurrun bersin diýip ol kiçigine ýüzlendi. Ýusuf mihman otaga girýär. Hemmäniň nazary oňa dikilýär. Ýöne onuň özi gat arkaýyny. Onuň adaty şadyan ýüzüne agyrlyk bilen ünsülik duýulýardy. Ol häzirjek rep bilen gurrundeşligini tamamlapdy. Mihman otagda ýokarda gurrun edilen zatlar bolup duran wagty Ýusuf öz otuna girip halatkarynyň aýaklary öňüne diýde çöküp dua etdi. Ýusuf ondan Mesih'i öz halatkary hökmüni kabul eder ýaly enatanyň ýüregini açmagyny diledi. Halatkarym, inni maňa kömek et diýip uýaty gapyny kakan wagty ol sözüni jemledi. Sen meni çağırdyňmy eje? Diýip ol ejene ýüzlenýär. Şu ýerde otur diýip ejeniň deregine kakaty oňa oturujy görkezýär. Ýusuf sesini çykarman oturýar. Öz üçin çynlyk aýpursatyň, düşündiriş pursatynyň gelenligini ol duýýar. Inni enatanyň uýalarynyň Süleymanyň öňünde Hudaýyň ogly hökmünde İsa Mesih bolan anamny açyk aýtmalygyny ol bilýärdi. Bu bolsa ýaňja Rebbe iman eden we entek aýňalyp betişmedik Ýusuf üçin diýsen agarçylnakym ýadymdy. Kulak as, Ýusuf diýip kaka soňa ýüzlendi. Süleyman ikiňiziň araňyzda näme bolanyny biz seniň öňden eşitmek isleýäris. Sen näme etdiň? Ol biziň we halkymyz üçin bolan haýsy maskaraçylyk barada aýdýar. Ýusuf sesini çykarman kelle naşakyp oturdy. Hemmeler jogaby araşyp oňa seredýärdiler. Agyr soň bir näçe munda çeken ümtümlikden soň ol kelleni gallarýarda kakanyň ýüzüne seredip ýuwaşy ýöne tutan ýerli ses bilen gürläp başlaýar. Hawa, eje kaka bir zat boldy. Ýöne Süleyman bilen meniň aramda däl, men ne boldy? Ýöne bu sizde Süleymanyny başga birinde maskar etmez. Şunuň ýalladyň size de, biziň halkymyza da, umuman ýerde ýaşaýanlaryň hemmesine de bolmagyny isleýär. Tidrak we düşnüklirak kurly, bizi beýle uzak wagtlap ezir çekmäge mejbur etme diýip ejesi ýüzlenýär. Eje, men seniň ýa-da başga biriniň ezir çekmegini islämok. Gaýta hemmäňiziň meniň bilen şatlanmagyňyzy isleýärin. Şu mundda öz ýüregimi doldurup durandady. Şu günki agşamky meniň durmuşymda bolup geçendady, men bir näçe söz bilen düşünürip bilmerin. Şonuň üçin mehriban eje, gyýtgaç gaýdyp bilmeýändigim sebäpli meni bagyşla. Ol biziň hemmämizi maskar edip dinden çykan diýip Süleyman tolgunup gygyrdy. Ol mundan artyk saklanyp bilmedi we Ýusufyň bir ýol bilen özüni aklamagyny ýa-da enatanyň täsirini ýetirmegini islemedi. Dinden çykan diýip enatasy we uýalary bir ses bilen sorap Ýusufyň ýüzüne soragyl garadylar. Hawa dinden çykan. Siz näme oňa kulak basyp oturýarsyňyz? Ol Mesih'i biziň Ýusufymyz Mesihimi diýip hemmesi ýene-de bile gaýtaladylar. Garys Süleyman diýip inni Wenberg gaýyrdy. Ol oturan kürsüden gyzynyň ýanyna gelýär. Özüniň gazaply nazary bilen seredip ondan Süleymanyň diýen zatlar dogrumy diýip sorýar. Hemmeler lamjym bolýar. Kakasy bolsa gyzynyň ýanyna durdy. Ol özüni kurşa bilen gakardan ýaňa sandyrýardy. Neme? Dawud, köçesene, goý hemme zady Ýusufyň özü gurrun bersin diýip hanym Wenberg gara goşulýar. Adamtynyň bolşy onuň üçin hem gorkunç bolup görnüpdi. Ol 10 ýyl bir maskala bolup ýaşan döwrüniň içinde şunuň ýaly halla görmänni. Ine şu ýerde meniň ýanymda tur. Wenberg uldan demini alyp aýalynyň ýanyna duran oturuşda turýar. Han aýdy ber. Sen bize näme aýtjak boldyň diýip ejesi ýene-de gorkudan ýaňa sessiz ünsüz oturan gyzyna ýüzlenýär. Süleyman, senem tagap bilet. Şu agşam bolup geçen zatlaryň hemmesi barada goý, onuň özü gurrun bersin. Hawa diýip ol gujurly aýgytly ses bilen gurrun bermäge başlady. Süleyman dogratdy. Men dogrudanam Ýehudilaryň Mesih'i we halatkar Rabbim hökmünde İsa Mesih'e iman etdim. Bu sözler eşitende Wenberg ýylan çakan ýaly oturuşdan atylyp durýar. Ýöne aýal onu saklaýar. Men ol barada baryp çağlykdy eşitdim. Onuň Mesihdigini ýa-da dälligini biljek bolup,
meniň ýüregimde bir näçe gedek galabyp turupdy. Bu sorawy meniň özüm gutorlukly çözüp bilmändim. Bu arada bir gedek atamdan soranym meniň ýadymda. Onuň Ýeşowanyň Israýlyň Mesihi diýen suwd eden başga bir dini molum bilen eden jedeli de ýadymda. Şu gün biz Süleyman bilen Mesihiň ýyňyşyna bardyk. Olary başga şäherden wagsy gelen eken. Mukaddes kitapdan okulan parçalary, ol adamyň wagaz sözüni eşdip, men bir da dol göz ýetirdim. Ýeşowa hakykatdanam biziň ata-babalarymyz tarapyndan haça çüýlenen we şol ýerde bütün dünýä niyetlenen Hudaýyň gozy sökmüne gurban bolan gudraty güýçlüğiniň ogly Mesih eken. Bu zatlar açyk aýdyn görenim üçin men oňa ýüregimi berdim. Mundan öýlek men siziň gyýdyňyz onuň guly we ýyny eýerjitdirin. Düşündürüş gidip duran makale ýejet bilen kakanyň ýüzüniň tiz ütgeýänligini ol gördü. Olaryň ýüregine elkenç töweşin gidýänligi hem de özlerini dordan saklap oturandygyny ol bildi. Gyýdynyň soňky sözlerini eşitende ýejeti kelleni tutup gaty aglady. Kakat ýerinden turup ellerini okulap, otogyň içinde öňe ýyda ýörep başlady. Uýalar bilen Süleyman hem gözlerini ýaşa doldurup otyrdylar. "Gözümiň öňünden gum bol!" diýip Wenberg gahardan eňe bogulup gürläp, gyýdyna gapyny görkezýär. Ýuduf başyna saktalyp otogdan ýoşa çykyp gidýär. 4-nji bab. İsa'nın ady üçin kovulan gyýz. Ene atanyň duşmançylygy. Enäniň öz gyýzyny öldürjekdigine eden kasamy. Öýünden kovulan gyýz. Rebbe ananyň gyýz. Enäniň aýlyganç agasy ýarym tagatda dowam etdi. Kakasy beýle gyýzlaryny ýatmaga goýberýär. Süleyman kelle maşak talyp otyrdy. Rahel gynanç we gözi ýaşlarlan bu işe kömek edip bilmerdi diýip bir näme köşeşenden soň Wenberg aýalyna ýüzlenýär. Bir zatlar etmek gerek. Biziň üçimize Ýuduf hemmeden gowurýar. Onuň eden ýadymyň özü üçin nä derejede hilakçylygyny, biziň üçin agyrdygyny düşünýär. Belki biz umumy güýjimiz bilen onu entek bu gazyklanmasyndan halat edip bilerdi. Süleyman, eger sen hemme zadyň nähil bolanyny bize tertip boýunça arkaýyn gürrüň berseň, gowy bolardy. Soňky döwürlerde bize garandy, onuň bilen sen köpürek gollaň. Biz gyýdymyzy saňa dolu inanmak. Hawa Süleyman, hemme zady bize gürrüň ber diýip möňürüp aglap bolan hanym Wenberg adamsynyň sözüniň üstüne ýetirdi. Ýaňja bolan zatlardan soň bir näme köşeşen Süleyman, bize eýýän belli bolan zatlaryň hemmesini şu akşam kuwaka çelini gyýdyň en atanyna jikmejik gürrüň berdi. Ol Ýudufyň soňky döwürlerde din soraglar bilen güýçli meşgulandygyny, öz pikirlerini Süleymanyň özü bilen paýlaşandygyny, özüniň hiç ýer we zat barada pikir etmeýändigini, käwagt bolsa Ýudufyň pikiri bilen razylaşandygyny gürrüň berdi. Bu akşam bolsa ol Ýudufyň öňden bäri bar bolan beýleki dinler bilen tanışmak islegini, şeýle hem bir gelmişeň Ýehudi halkyna çağırşy bilen aýratyn bildirişleriniň öňünde goýarýan biletiljiligini kanatlandyrmak üçin ol Ýuduf bilen Mesihi ýyňyşyna gitmek kararyna gelipdi. Süleyman bir azajykdan oturandan soň sözüni dowam etdirdi. Ine, şol ýerde de ýagny şol ýygyndan çykdy. Meniň garaşmadyk we kelläme de gelmeýän zat bolly durberdi. Gelmişek wagty Ýeşowanyň hakykatdan hem Israýlyň Mesihi digini, hem de dünýäniň halasgärdigini suwd etdi. Şonu ol Mesihiň geljegi barada aýdyp geçen Ýehudi peýgamberleriniň ýadygalaryna salgylanyny. Ýudufy syýlap oturşyma onuň ýekeje sözüne de sypdyrman, gürrüň intislediňläp oturandygyny gördüm. Men onu alyp gaýtjak boldum. Ýöne onuň haýyşyna gulak asyp ol ýerde oturdum. Onuň bolup oturşmaňa hiç yaramady. Soň hem meniň oňa nefsim agyrdy. Hawa men Hudaýa ynanam okdum. Ýönme gönme bolmasa, gürrüňgen Ýehudiler Ýeşowany öldürmeklikde aýplamagy gönükdirlen bu adamyň sözlerini Ýudufyň ünsverşi Ýehudi hükmünde meniň nefsim agyrtdy. Gürläp duran adam tezini uturanyny hemmeler onuň teklibi boýunça doga etmek üçin diýde çökdiler. Ýehudilaryň köpüsi ol ýerden çykyp gaýtdylar. Käbirler bolsa bilet geljilik edip galdylar.
Men yerimden turup gaýtjak boldum. Ýöne Ýusuf bu gezegi men saklady. Biz hemmelerin ýygyny otyrdyk. Ine birden Ýusuf bir adam dua edenden soň derrew diýde çökdi-de, edil şol adamlar ýaly dua etmäge başlady. Öňümizde oturan Yahudylar bize tarap teredip başladylar. Men bu zatlardan ýaňa özümi ýitirdim-de, näme etjegimi bilmedim. Agyr meniň ýüregimi püre etdi. Özüme teredip oturan Yahudylaryň ýüzüne garamagy utandym. Men soňky derejä çelini kemtidildim we maskara boldum. Bir näme özüme gelenden soň Ýusuf diýde çöküp oturan ýerinden tudurup, onuň bilen bile algap diýen ol elken saýdan çykyp gaýtdym. Meniň bilýän we size Ýusuf barada gurrun berip biljek zatlarym hemmesi şular. Meniň gursugymda Ýusuf bilen güýçli söýgüm inni şu waka sebäpli dören başga duýgular bilen göreşýär. Özüme näme bolýanyny men anyk düşünüp bilemok. Şu neçelini men Hudaýa ynanamokdum. Din nar adam hem dälim. Ýöne Ýusufyň mukaddes çoň duýgularmy kemtidenligini duýşuma welin haýran galaýmaly. Bu ýagdaýlardan soň men Hudaýyň bardygyny görýärin. Yahudylaryň hem dünýäde Hudaý barada dogry düşünjesi bolan ýeketäk halkdygyny, dininiň Hudaýyň öz tarapyndan berilen dogry dinligini bilýär. Ýusuf bolda hemme zadyň aňartyna ýetmem bilgeçliğin Hudaýdan we ata-babalarynyň dininden ýüze gürtdi. Hemme zady taşlady we ätkermezlik etdi. Inni men näme etmeli? Ol meniň gelinligim ahyryn. Biz tizara nikalaşmalylyk. Inni näme etmeli? Men bundan welak Yahudylaryň arasyna onuň bilen bile çykyp biljek däl. Biziňkileriň köpüsi onuň ýeşowadan bütün Yahudy halkymyzy özüne öwürmegen torap eden aýlgan stowasyny eşitdi. Olar onuň ýanyna meni gördüler. Indi ol meniň üçin bütünle ýitirildi. Bizinni biri-birimizi söýüp bilmeriz. Biz hatda dostlar hem bolup bilmeriz. Ey Taňrym, bu nädip beýle bolup bildi? Ýusuf diýip ýere egilip duran kelleni elleri bilen tutan Süleýmanyň alady. Süleýman gurrun gören wagty Ýusufyň ýene atasy gussadan ýaňa atasy pes bolup ümsüm otyrdylar. Kakanyň ýüzüne elkenç içki görnüş görünýär. Ejeti bolsa gözüne ýaşa doldurup kelleni aşağı gegip otyrdy. Olaryň ikisem ýaş ýigitiň ýagdaýyna çyny bilen gaýgylanýardylar we onuň düşen gününe düşünýärdiler. Olar öz geýler sebäpli eziyet çekýärdiler. Süleýman sesini kesen wadyny Wenberg onuň elinden tutup aýalynyň ýanyna getirýär. Bilýärsiňmi Süleýman, biziň ýüregimiz saňa edil öz oglumyzy ýalysmaşypdy. Biz sen çyn ýüregimiz bilen söýdük. Häzirem az söýýemzok. Seniň biz söýýändiňi bilýärs. Inni bizi biri-birimiz bilen şeýle berip baglanşdyran, hemmämiziň şeýle güýçli söýen gyýdymyzy biz ýitirdik. Biziň hemmämiz geljekde ol özümizde köp şatlyk getirer öýdüpdik. Emma ol düzeltip bolmajak şeýle aýlganç betbatlyk getirdi. Bir sagat mundan odal şu ýerde oturup özüniň mesihlidigini aýdanna, özüme näme bolýanyna düşündim. Eger aýalym ara düşmedik bolsa, men şol pursatda öz sagym bilemok, näme derdim. Näme etmeliligini menen tek bilemok. Oňa nähili daramalygyny hem bilemok. Ýöne bar bir umydy men tek güdemok. Ýusuf çagalyk döwründen başlap, özüniň akly we ýaşyna gabat gelmeýän çoň manly soraglary bilen bizi haýran galdyrýardy. Munyň üstüne de ol diýseň duýgurdy. Belki entek onu ata-babalarymyzyň dinine gaýtaryp getirmek bize başardyr. Ol biziň hemmämiziň şatlygynda öwürlerdi. Oňa täsir etmek üçin inni biz üçümiz elimizden geleni etmelidir we ähli terişdiler ulanmalydyr. Meniň pikirimçe häzir biz oňa bir näçe günläp öz gününe goýmaly. Goý eden zady barada onuň öz oýlanyp görsün. Talap edicilik bilen bir iş bitirmek başartmaz. Ýanky sawursuzlyk edenme diýseň ökünýärin. Bu wagtda entek biziň halkymyz köp zat etmeli. Ýöne näçekde gany gyzgynlyk. Inni maksadymda söýgü, ýalbar ýakar etme, haýyş bilen ýetmäge syňyşar. Eger gerek bolsa, onuň bilen söhbetdeşlik etmek üçin biziň hormatly dini muallimimizi çagyrar. Soň näme etmeliligini görüberer diýip Wenberg sözüni tamamlady. Hawa doguraýdan Dawud diýip hany Wenberg makullady. Öz çağamyzy söýgüli Ýusufymyzy halas etmek üçin bizi elimizden geleni etmelidir. Bu işte bize Süleýman senim kömek edersiň, dogry dälmi? Seniň o güýçe täsir edip bilersiň.
Sebäbi Ýudufyň sen nähil güýçli söýýänin men bilýärin. Elbetde, gydmalyk edenim üçin men bagyşla göreň. Belki Ýudufiň meniň üçin dol ýitirlen däldir. Onuň üçin men elimden gelen zatlaryň hemmeni etmäge taýýar. Süleyman öýüne baran wagty gije sagat 3'ler töweregidi. Gijäniň galan bölegini Süleymanam Wenberglerem okusy denýal geçirdiler. Ýudufiň mesihilege öwrülmegi olar üçin garaşylmadyk we agyr urgu boldy. Emma öýüň beýlik tarapyna birinji söhbetdeşlige meňdeş bolmadyk, başga bir söhbetdeşlik gidip durdy. Ol söhbetdeşlik adamlar aradyna däl, adam bilen Hudaýyň aradyna gidip durdy. Kakatynyň buyrugy boýunça öz otugyna girenine Ýuduf özüni diýsen ıtkansyz duýdy. Ol çağalykdan tögüründäkileriň söýgüsi bilen gurşalyp ýaşamagy enni gedipdi. Häzir bolsa ömrüne birinji gezek ol şol söýgüni ýitirendigini duýdy. Ol iň ýakyn we mehriban adamlaryň özüni ýitirendiklerini gördi. Ýuduf öz ýanatyny Süleyman bütün ýüregi bilen söýýärdi. Munyň ýaly ejejik çagy ýatnaşyklygyna seýrek gabat dilinýär. Süleyman onuň ýüregi üçin gaty gymmatdy. Olaryň duşuşyp bir-birini töýüp başlaly ber eýýän bir näçe ýyl geçdi. Süleyman Ýudufa hemişe diýsen ünsülik we mulaýymlyk bilen seredýärdi. Ýuduf Süleymanyň özüne çyn ýürekden söýýändigini bilýärdi. Ine bolsa olar Ýudufy otogdan çykaryp kowdular. Hemişe mehrim we aladaçyl bolan kakaty bolsa, bütün göwresi bilen sanyrap, gyýynyň öňünde duran wagty şeýle bir gorkunçly welin. Eger ejet ara düşmedik bolsa gyýyny duran ýerine öldürmäge de taýýar ýal bolup göründi. Bu zatlar ýadyna düşende gyýynyň ýüregi sanjaly agyrdan doldy. Enne ol özüni bu dünýäde bütünlei ejid we ýalňy duýýardy. Özüniň çekerden çöktür gelýän, hasratyny paýlaşar ýaly adamlar enne ýokdy. Ýüregini gurşap alan zatlaryň agatyny aglar ýaly, döşüne kelle oýar adam ýokdy. Ejesi, kakasy, Süleyman, uýalary we bütün halk bularyň hemmesi erep sebäpli özünden ýüde urupdylar. Olaryň hemmesi bilen arada bar bolan zatlaryň özlendigine Ýuduf açyk düşünýärdi. Ol özüni gämden deňde taşsanan, aýanyň aşagyna gaty ýere duýmaýan we bäri ýakynlarda kenar gözüne ýelmeýän adam ýaly duýýardy. Bu ýeje onuň otugyny ümsüm agaty uzak wagtlap ýanglany durdy. Bu onuň durmuşyna başyna düşen ilkinç agyr betbatlykdy. Agynyň birinji mewje guturandan soň Ýuduf otoga girenden soň özüni oklan düşeginden turup penjiräniň öňündäki oturuşda oturdy. Gije diýsen asuda aýly gijedi. Ýyldızlar ýoşun atışýardylar we ışıkyaly ýylpylaşýardylar. Ýuduf aglamakdan ýa gadaran gözlerini gaşgynyň ýyldızly asmanynyň ajaýyp keşfine dikdi. Ol synlamalara batyp epesli wagt oturdy. Ol ýaradan zatlaryňda sen beýiksiň, meniň Hudaýym diýip ol ýyldızly asmandan gözlerini aýryp durşuna gürledi. Onuň ýüregi parahatlykdan dolup taşdy. Ol penjiräniň öňünde oturan ýerine çağalygynyň başlap özüniň bütün durmuşyny ýatlamaga başlady. Ol indi Russiýadan daşta galan gün watar ülkede ene atasy bilen ýaşanyny hem ýatlady. Kakasy uýalary bilen özüne halkynyň taryhyny görüngerenne, Hudaý baradaky ýüregine dören soraglary ýatlady. Şol gurrunlar onuň çagy aklyny şeýle bir oýatdy welin, onuň Hudaý hakda bilmetligi mewj alypdy. Şeýle hem ol öz durmuşyndaky eşden ähmetli söhbetdeşligini, ýagny atasy bilen beýleki dini muallimleriň söhbetdeşligini ýatlady. Şondan soň atasy bilen öz aradyna bolan söhbetdeşligi de ýadyna saldy. Çağalyk döwrüniň suratlary, uruş başlananda özleriniň gaçyşyny, frontdan Ga şäherine çenlik geçilen ýol, Süleyman bilen ilkinji duşuşyk, özleriniň adagly bolup geçiren şatlykly we bagtyar döwri onuň gödöňünden birin tiz geçdi. Geçmişiň bu bütün keşfi onuň nazaryna tiz gaýyp boldy. Bu ornun gorkunç, gazaply hakykat bilen çalşan süýji düýş eken diýip Ýuduf pikir etdi. Hawa, inni näme bolarka? Inni bu gazaply hakykatda maňa näme garaşýarka? Düýş guturdy. Durmuşymyzyň keşfimi ütkedi. Bu okudan alyp çykanlyk üçin halasgarna şöhrat. Baklygy geçsek wagtyň gözüňi açyp, öz
öňde ýerdäki ruhy ukynyň gorkunç netijelerini göreningden bu ýerde ýeriň ýüzünde oýananyň ýagşy. Ýuduf keskin we ösen akly bilen özüniň şu günki gelen kararynyň tarapdary ýa-da garşyna bolan zatlaryň hemmesini ölçerip dökdi. Ol öňde duran durmuşyň ýatama şekilleri bilen özüni ağlamak islemedi. Toňky döwürlerde ol Yehudi mukaddes kitabyny köp okapdy. Şonda Yehowanyň wepaly kulçylyklary bolan peýgamberleriň hemmesi her türlü ýydarlamalary çekendikleri, käbirleriniň bolsa gynalyp öldürilendikleri baradaky aýdylanlar ony diýsen geň aldyrypdy. Ol irep İsa Mesihiň özüniň hem haça çüýlenip iň ejirli ölüm bilen ölendigini ýatlady. Eger sen onuň ýerine düşjek bolsaň, onuň guly hemde şägirdi boljak bolsaň, Ýuduf saňa da şunuň ýaly ykbal garaşýar diýip ol daşyny çykaryp aýtdy. Birinji ädim eýýäm ädildi. Bu arada bütün şäher eşden bolsa gerek. Ertir köçede bizinkileriň hemmesi men tarapa kellelerini atyp, ümler we barmaklaryny uzadyp meni görkezerler. Ýa-da gitmelimi? Ey halaskärim. Meni munuň ýaly pikirlerden gora gör diýip ol ýene de gürledi. Bu sözler aýdyndan soň ol halaskäriň we Rabbiniň aýaklarynyň öňünde diýini epip, onuň bilen söhbetleşikde bolup, hemme zady unutdy. Bir wara edilen ýedigiderli we gyzgyn dogalar onuň aýyň şöhret düşüp duran otagyna ýanglandy. Sen bilýärsiň Rabbim, meniň ýüregim sen çağlykdan bäri gözleýär. Bugün sen merhemetiň bilen öz sözüňde maňa özüň açdyň. Sen meniň ýüregimi öz ganyň bilen ýuwdyň. Emma sen sebäpli meniň hemmeleriň taşlandygyny bilýärsiň we görýärsiň. Şeýle güýçli söýýän ýakynlarym meni ýigrendiler, hemde öýlerinden iteklediler. Inni yer ýüzünde meniň dostum almady, maslahat berip kömek eder ýaly, göreşde gollar ýaly hiç kimim ýok. Men ýeke ýalňyz galdym. Meniň ejizligimi, seniň ýollaryňy bilmeýänligimi, olardan nädip gitmeligimi bilmeýänligimi sen bilýärsiň. Men terk etme. Inni öz ejizligimde we güýçsizligimde özüňden ýyda çekilmäge ýol berme. Indi durmuşymda maňa duş geljek zatlaryň hemmesini sen bilýärsiň. Men bolsam bilemok. Tapdan düşüp olar bilen görüşmäge güýjüm ýetmedik wagty ähli ýagdaýlarda maňa kömek et. Ey Rabbim. Bu ýöneköý çaga dogasy Ýudufuň otagyna uzak wagtlap ýanglandy durdy. Ýuduf giýjäň asudalygyny, edil ol özüniň tennäki görnüşini, öz öňünde duran ýaly halaskär bilen gürrüňleşipdi. Giýjäniň bu asuda sagadyna onuň hakykatdanam öz ýanynda durandygyny Ýuduf ýekejede şüphelenenokdy. Bu ýöneköý çaga dogasynyň kömegi bilen çuň rahatlyk onuň ýüregini püre-püre edip doldurdy. Men seniň ýediňe düşüp näre gitmelem bolsa gitmäge taýýar Rabbim. Goý şu günden başlap meniň durmuşymda seniň erkiň hemişelik höküm türtün diýip Ýuduf Rab bilen söhbetleşigini tamamlady. Ol diýiniň üstünden aýak üstüne galanna aýyň şöhret düşüp duran ýüze sessiz içki şatlykdan we döwli rahatlykdan ýaňany urtaşdy. Öz halaskärini dolu rahatlyk tapyp ol berk we parahat uka gitdi. Onuň dogada ýüzlenen kişisi Ýudufy gökdäki baky watanyna barýan ýolly gorar we gollar ýaly özüniň maslahat berji perişteni berdi. Inne Ýuduf üçin agyr günler, güýçli synaga salynma, meýlinden el çekdirmäge synanşmalar, hemme tarapdan ýydarlanmalar başlandy. Ene atasy bilen Süleyman İsa Mesihe bolan anamyndan el çekdirjek bolup, güýjüne barny edýärdiler we mümkin bolan perişteleriň hemmeni ulanýardylar. Yalvar yakarmalar we teatra, tansa çağırmalar we şoňa meňdeşler boldy. Ýöne odalky gowuran güýmenjeleriniň hemmetinden ol keskelläm boyun gaçyrdy. Ol teatra gitmeklik ýa-da tansly agşamlara barmaklyk Hudaýyň öňünde jenaýetdir diýip hasaplaýardy. Ol, men öz Rabbim İsa'nyň ýok ýerine barmaryn. Men diňe onuň bar bolan ýerine baryn diýärdi. Ýene atanyň we Süleymanyň ýalvar yakarlary biderek bolup çykdy. Olar gitdigiçe umydini ýitirýärdiler. Onuň bilen bilelikde sabır takatlygy da ýitirýärdiler. Ejede bir näçe gezek onuň bilen ýekelikde galyp,
gözüne ýaş aýlap, öz pikirlerini taşlap we towap edip, ata-babalaryň dinine gaýdyp gelmegini ödelenipler haýyş etdi. Söýgüli inanyň bu ýalbarşlary bilen göz ýaşlary iň güýçli we beýik synagdy. Ýuduf öz geljegiň barada pikirlendirip, ejeti bir gezek söze başlady. Sen öz halkyň düýbinden terk edýärsiň akyren. Bütün şäher saňa dinden çykan gyz hökmüne garaýar. Bize nefsiň agyrtyn. Eýsem sen ejeň bilen kakyň özüň sebäpli nägilizir çekýändiklerini göreňokmy? Yetişip gelýän uyalaryň hem her gün diýen ýaly seniň etmişiň sebäpli göz ýaş dökmeli bolýarlar. Olary Ýehudularyň arasyna barmaklyk agyr düşýär. Sen sebäpli olary da ýigrenç we gülkü bilen garaýarlar. Düýün olar agşamlyk tabaradan aglap geldiler. Rut ýöňüň öýden hiç ýere çykmajakdygyny aýtdy. Hemmeler seniň nerede diňi? Biziň Mesihlige geçmek isleýändigimiz ýa-da dälligimizi soraýarlar. Ýuduf, biziň çekýän edetlerimiz dogurdanam seniň parkyňa da dälmi? Öz Süleýmanyň örseret, sen onu näme edýärsiň? İgençli gülküler bilen gyjytlar onuň üstüne de hemme tarapdan dökülip dur. Indi sen onuň bilen göwün açyjy ýerleriň birine de gideňok. Ol hem elmi dama öýüne otyr. Eger bu zatlar mundan beýlekem dowam etse, onda ol ahir soňda senden ýüze örer. Kim dinden çykan? Boş pırryllyga gynanýan gyza öýlenmek isler. Bilýärsiňmi eje? Diýip Ýuduf jogap berdi. Men bu zatlaryň hemmesinden görýärm we bilýärm. Meniň ýüregim siziň hemmeňiz Süleyman, biziň bütün halkymyz üçin amagyrýar. Ýöne eje, men Hudaýy, onuň taşyrlyklaryny taşlap bilmerne. Eger häzir men şunuň ýaly getsem, inne hakykatdan dinden çykan bolaryn. Meniň onuň öňündäki günäm hem agyr, bilgeçleýän edilen günä bolar. Şeýsem, meniň baky zady wagtlaýan gökdäki zady ýerdäki zady çalyşdygym bolar. Menem sizi az söýemokda tersine öňkümdenem köp söýýärm. Süleymanam edil şunuň ýaly söýýärm. Ýöne onuň bilen her türlü şady horrumlyk bolýan ýerlere gidip biljek däl. Munuň ýaly ýerleriň hemmesi meniň Rabbimiň, gökdäki ýigidimiň göwüne ýaramaýar. Adamlaryň biriniň dälle, onuň wepaly gelinli bolmak isleýärm. Hanym Wenberg gyzyny şoň içenli sabyrly diňledi. Emma edil şu ýerde ol gaharlyň we tolgunmadan ýaňa demip buyurdy. Hudaýsyz pırryldakçy, dinden çykan, sen biziň adamyza tohum tijimde ısnat getirdiň. Sen biziň maşgalamyza öz halkyňa gara tegmil bolup ýapyşdyň. Gözümiň öňünden ýok bol. Meniň mundan artyk sen göresiň bilenok, diýip ýerinden atylyp durdy, otogdan algap çykyp gitdi. Ýudufyň ejesi bilen bolan gürrüňdeşliginden soň biziň 3-nji wagtda gürrüň eden söhbetdeşligimiz, ýagny Ýudufyň en atasy bilen Süleýmanyň arasyndaky söhbetdeşlik boldy. Mundan soň olar gürrüňleşmek we öwüt nesihat bermek üçin öýe dini molum çağırma kararyna geldiler. Bu gürrüňdeşligiň netijesinde Ýuduf Injiliň hakykatyna we Ýehuda halkynyň dini ýol başçylarynyň güýjüne waryn edip, adamlar İsa Mesihden we onuň Injilinden beýhabar taklaýandyklaryna has berk göz ýetirdi. Gündüz 11'ler töwere Ýudufyň otogynyň gapysy güýçli kakyldy. Bu wagt ol elişine de otyrdy. Soňky günlerde ol daşargat seýrek çykýardy. Sebäbi onuň gidere ýeri ýokdy. Öňkü dostlar bilen tanyşlary ondan ýüze urupdylar. İsa iman eden ýerindäki ýynanşyga gideýin diýse, en atasy berk gözegçilik edip otyrdy. Hem-de gitmekle päsgelerjek bolup eline baryn edýärdiler. Umumyň aýdanyna onuň her ýadymyny ýytyrlaýardylar. Şonuň üçin ol öýde oturmagy makul bilipdi. Kapynyň kakylanyny eşitip Ýuduf ýanatandan biri ýa-da Süleyman ýene-de öz haýyşlaryny gelendir öýdüp girmek haýyş etdi. Kapy açylanyna Ýuduf basagada özüne tanyş bolan garryja dini mugallymyň duranyny görüp haýran galdy. Ol onuň näme üçin gelenligini derrek düşündi, oturguja süýşürip oturmaklygy teklip etdi. Bilýärsiňmi gyýdym, men bugün senden käbir zatlary bilmek üçin geldim diýip ol Ýudufa ýüzlendi. Öňrek men seniň Ýehowanyň özüniň bize beren dinini, ata-babalarymyň dinini üýtgedip, Mesihlige has dogrusyny aýtsam buutparaz pırryllyga geçeniňi eşitdim. Ýöne düýün agşam seniň ýene ataňdan eşitýänçäm şöhratly Wenbergler nesliniň agdasynyň dininden çykan adam bolanlygyna hiç ynanmadym.
Men senin halyňa gaty ynanýan edym. Sen öz ibadatxanaňy, öz halkyňa dolanarsyň diýip umyd edýärin. Senin ýaşlygyň we tejribesizligiň anam ýoluna birden büdüremeň alyp barypdyr. Ýöne biziň halkymyz bilen ibadatxanamyz bu ýeşedeniňe towap etseň, seni ata-babalaryň hatyryna bagyşlar. Bu ýagdaýdan çykmaklyga kömek etmäge menim taýýar. Gyýdym. Hany sen maňa aýt, seni barada aýdylýan zatlar dogrumy? Eger bu şeýle bolsa, onda eden agyr günäňe towap edip ötün sormagy taýýarmyň diýip dini muallim öz garşynda oturan gyýda mehirli atalyk nazar bilen garady. Elbetde, hormatly muallim, men bolan zatlaryň hemmesini size aýtmaga taýýar. Yehowanyň özüniň beren dini barada aýtsam, onda men oňa dönüklik etmedim diýip Ýusuf jogap berdi. Dini muallim makullap başyny atdy. Eger meniň özümiň mesihilik anamna ýa-da siziň atlanýarsyňyz ýaly buut barad pyrrlyga gelendigim barada aýtsam, onda hormatly muallim, men size aýdýaryn, men onuň ýaly pyrryldy kakda hiç adam bilemok. Gyýdym, bu nähil beýle bolýar? Diýmek meniň eşden zatlarymyň hemmesini näde urda? Diýip haýran galan din muallim sorady. Onda senin bu edenleriň diňe bir ýagşylyk goýuny da, gyýdym, beýtmem gowzat däldir. Ýok muallim, haşa edýärin. Meni soň neçen diňläň, ine gurrun nämedi? Baryp men çağalyk döwrümde başlangyjyny Nasraly Ýeşowa atly bir Ýehudydan alyp baýdan Mesihi pyrryldygynyň bardygyny eşitdim. Şonda maňa şol Ýeşowany ýigrenmekligi, onuň ýyzyna eýerçileri bolsa ganhor hasaplamagy öwredipdiler. Entek çağakan bu zatlaryň hemmesine inanypdym, hemde şeýitmekligi Hudaý talap edýändir öýdüp aýdylşýaly hem etdim. Ösüp bulal pikirlenmegi öwrenemde bolsa, özüme, eger men birini söýýän bolsam, onu näme üçin söýýändigimi bilmelilerin. Eger ýigrenýän bolsam, onda näme üçin ýigrenýändigimi biläýmeli diýipdim. Şeýle dälmi hormatly muallim? Siz menden paýhaslyrak. Şonuň üçin hem meniň gelen netijem näde dogry bolsa, onu aýdyň. Bu dogry gyýdym. Sen ürän dogry pikir edýärsiň diýip dini muallim oňa gatyr düşünmän hemde adalatly jogap berdi. Ine şeýle, menem şol kadany şu ýagdaýda, ýagny Ýeşowa wagtda ulanyp görmek kararyna geldim. Men özüme onu näme üçin ýigrenmeliligini bilmeliligimi aýtdym. Şonuň üçin hem Tewrady we peýgamberleriň kitaplaryny öwrenip başladym. Soň bolsa Injiliň üstü bilen Ýeşowanyň durmuşyny öwrendim. Şol barlyklarda men onuň maňa çağalykda öwredişleri ýaly ýalançy dälle, Hudaýyň wada berenligine we öz halkynyň ýanyna gelen Mesihdigine, Perwerdigäriň ogurlygyna, başga sözler bilen aýtsak, Israila özüni türlü görnüşlerde we keşplerde açyp görkeden, soňundan hem adam tenini alyp Nasraly Ýeşowa hökmüne gelen şol Ýehowa diýen hatda çuňgy getirdim. Hormatly muallim, men muňa çyn ýürekden inanýaryn. Şeýle hem en atamyň, siziň we bütün Israil halkynyň maňa inni garşy çykman, onu öz Mesih hökmüne kabul etmegini Rabbimden soraýaryn. Muallim, Ýerewiç Israiliň Ýeşowany kabul etmeli boljakdygyna, Zekariýanyň aýdyşy özüniň paralan kişirine nazaryny dikjekdigine inanýaryn. Garry din muallim Ýusufyň gurrunny eşitdigiçe ýüzündäki mulaýym nazary ýetip urady. İlk başta ol talikatlyja bolup otyrdy. Soň bolsa gahyr uçunlar peýda boldy. Ahyr soň gahyrdan ýa gözlerini ýaldyryp, oturuşdan böküp turdy da sakkalyny barmaklary bilen gahyrly daraklap, otogyň içinde iki ýana algap başlady. Onuň mundan artyk diňlemege takaty ýokdy. Akylly paýhasly öwüt nesihat bermäniň ýa-da gurrun döşüniň mamly dälligini tuğut etmäniň deregine ol gahyrdan ýa özüni we sypaçylygy düýbinden ýitirip, gyýdy hemme mesihler we İsa'nyň özüni näletlemäge başlady. Munyň ýalylar biziň halkymyň arasyndan kökü damyr bilen torup ýok etmeli diýip din muallim Ýusufyň en atasy bilen hoşlaşyp duruşyny aýtdy. Ol ýyny dolanyp bolmajak derejede ýitirilipdir. Onuň üçin nämedir bir zat etmeklik asla mümkin däl. Ýaşaýan ýurdumyň buut parat kanunlary bize öz dämizi ýerine ýetirmäge, ýani onu taşlamaga bize ruhsat bermeýändigine gynanýaryn. Ol şeýtmekligi dolu münasipdir.
onu biziň jemgyýetimizin arasyndan ýok etmekligi men size maslahat berýän. Ol başga da köp Yahudiler duzak bolmaz ýaly. Onu mümkin boldugyça tez çykarmaly. Pyrryllygy ynanýan adam hökmünde siz onuň bilen asla gatnaşmaly dälsiňiz. Muny wada tana gadagan edýär. Ýosuf dogurdanam gitdigiçe Yahudi jemgyýeti üçin hoply bolýardy. Ýöňünde goýulan böwütlere garamazdan ol öz ýol bilen gitmekli dowam etdirýärdi. Ol Mesihi ýanşyklaryna barmakly çalyşýardy. Tekelçe mümkinçilik bolan ýerine İsa'nın hakykatdan Israil'in Mesihi digini, dünýäniň halasgärdigini aýdyp şaýatlyk edýärdi. Hakykatdan el çekdirmek üçin hemme teristleri ulanyp gören Enatasy bilen Süleyman inni oňa bolan garaşlaryny ütkedipdiler. Olar Ýosufyň ganym duşmanyna we tütemkeşine öwürilipdiler. Onuň Süleyman bilen arasy gutornukly üzüldi. Muny ibadatxana we iki tarapyň Enatasy talap edipdi. Inni ol özüni ýigrenýän adamlar bilen gurşalypdy. Soňky wagtda oňa öýden çykmagam gadagan edipdiler. Benbirklere tanışlarının biri gelenine adatça otogyny onuň üstünden iýildirip goýýardylar. Yahudi jemgyýetiniň arasyna Enatasy we gyýynyň ruhy taýdan näçedir baradaky myş-myş ýaýratdylar. Käwat mehmanlar Ýosufyň nerede onu görmek isleýändiklerini aýdanyna ýejesi onuň däli Burhan bolýanlygyny, onu otogdan çykarmagy ýa-da ýanyna barmagyň hopludygyny aýdýardy. Ejesiniň özü barada aklyndan adaşan hökmünde başgalara gurrun bersini Ýosufyň öýden bir näçe geçdipdi. Şonuň ýaly pursatlarda onuň ýüregi hatda güýçli agyrdan dolýardy. Şonuň ýaly ýagdaýlarda ol hemişe öz halasgaryny dowa edýärdi. Halasgary onu özü çekirden çöktür gelýän bu agyr synaglardan gollaýardy. Dini muallim gelip gidenden soň onuň teklibi boýunça Enatasy Ýosufy öýden kowma kararyna geldiler. Bir gün ejeti bilen kakasy öz haýyşlaryny galy bertede haýwatlary bilen oňa täsir etmek üçin ýekelikde gürleşik bolup Ýosufyň ýanyna geldiler. Eden tagallalarynyň bir direkdigini gören kakasy şeýle dedi: "Seni halas etjek bolup biz elimizden geleni etdik. Biz seni göze görünüp duran ölümden guturmaga sığınançdyk. Ýöne hemmesi bir direk boldy. Bu pyrryllygy taşlamagyň deregine eten biziň görüşimiz ýaly gitdigiçe oňa çumçumýarsyň. Sen bu zatlardan hem çekinmän. Güýjüňde baryn edip öz uýalaryňy, ýolunda duş gelen adamlaryň hemmesini şol pyrryldyk bilen zäherlemek isleýärsiň. Inni bu zatlar dowam edip bilmez. Inni ikiden birini taýla. Sen ýa şol pyrryldykdan el çekersiň, ýa-da ertir öýden çykyp isleýän ýerine gidersiň. Ertire sen bu soragy gutornukly çözmelisin. Bu biziň iň soňky sözümizdir. Biziň görüşimiz ýaly Ýosufyň Enatasynyň öýündäki durmuşy gitdigiçe çekip çydarýaly däldi. Olaryň iň soňky aýdanlary bolsa, onuň üçin iň uly urug boldy. Ol öz otogyny ýene-de ýekagalaryna ýüregine güýçli görüşdirdi. Ol özüne mehribany, gymmat bolan adamlar bilen özüniň arasyndaky uçuwdyň gün geçdigiçe ulalýanlygyny gördi. Öz halky bolsa onuň ýigrenç bilen ýüze gurdy. Süleyman bilen arasyndaky hemme gatnaşyklar kesildi. Inni bolsa iň agyr pursat gelip betdi. Onuň Mesihe iman etmeginiň netijesinde bu pursatyň geljekdigi gurrunsyz bolan bolsa-da, ol beýle bolar diýip hiç açan pikir etmänni. Enatasy özüne beýle zatlar eder diýip ýatsa tursa-da oýuna gelmeýärdi. Inni ol ömründäki iň kyn soragyň öňünde durdy. Onu çözmäge bolsa onuň güýji ýetirýäli däldi. Ýöne hemişe öz asyrlaryň ahyryna çenli, özüne kullyk edýänler bilen bolmakly wada beren bu wajyp pursatda Ýosufyň ýadynady. Kyn pursatlarda kömek sorap, oňa ýüzlenmekligi Ýosuf bir ýamenlik edinipdi. Munyň ýaly ýagdaýlar Mesih kabul edenden soň onuň durmuşynda köp gezek bolupdy. Kençilikler edil dağlar ýaly bolup, biri-biriniň ýygynyň onuň öňünde kesirip durupdy. Ejid hem ýalňyz bolsa-da ol barbyr onuň kömegi we goragy bilen hemme zada döz gelipdi. Bolan zatlar unutup, öz Rabbiniň we Mugallymynyň ýygyna düşüp, iman bilen öňe sar gidýärdi. Bu pursatda bu ýagdaýda näme etmeligi we Enatasyna näme jogap bermeligi barada oýlanmazdan odal diýde çöküp güýji ýetirden agyr gelýän ýükü tapşyrjak
Rabbinin öňünde dua etdi. Ol öz Rabbi bilen eden söhbetdeşligini tamamlap, gutornukly we kesgitli karar bilen ýerinden turdy. Ýudufiň ejesi, kakasy ýa-da başga kimdir bir üçin halasyaryny terk etmek barada pikir hem etmeýärdi. Özüniň geljegini hem ol gylgyn dowada öz Rabbiniň ellerine tapşyrdy. Ýuduf Rabbiň öz merhemetini we söýgüsini bermän, özüni taşlamajakdygyna berk gananýardy. Ol argynlar we agyr ýüklüleri ýöne ýere öz ýanyna çagyran o ahyry. Ýuduf enatadynyň öýüne soňky edek öz düşegine ýatdy. Onuň kalbyny çuň rahatlyk gaplap aldy. Ol ýertir bu öýi hemişelik terk etmäge dol taýýardy. Ýudufiň ýeke jogynam bu şäherde galma niýeti ýokdy. Şonuň üçin hem öňkü dostlarynyň we tanyslaryndan mümkin boldugyça daşrakda boljak bolup, em şäherine gitmekle ýüregine düwdi. Ol em şäherine Ullokan Mesihi ýygnançygynyň bardygyny bilýärdi. Ol şol ýygnançykdaky ýaly Mesihileriň aradyna bolanyny Rabbini tapypdy. Şonuň ýaly uly şäherde ýaşaýyş üçin gazanç etme mümkinçiliginiň boljakdygyna ol umyt baglaýardy. Bu karara gelenden soň ol tüýji uka batdy. Ertesi ertirlik daharynyň başyna enatasy bilen duşan Ýuduf, eger talap edýän bolsalar, öýü terk edip gitjekdigini gözüne ýaşaýlap aýtdy. Kaka, diýip ol kakany ýüzlendi. Agşam ejem ikiňiz meniň Rabbi ýa-da sizi saýlamalygym talap etdiňiz. Men bu arada köp pikirlendim, dua etdim we şeýle karara geldim. Eger siziň talabyňyz şeýle bolsa, onda men öýden gidýärin. Ol mundan artyk ýeke jagat söz gürläp bilmedi. Sebäp joşup gelýän agy onu stoluň başyndan turup öz otugyna gitmekle mejbur etdi. Hiç edip boljak däl. Bu adamlar halis Ýudufiň ýoluny köýdiler, diýip Wenberg gyz çykyp gidenden soň aýtdy. Goý gidibersin. Onu mundan artyk köýde saklamaklyk asla mümkin däl. Hawa bu şeýle, diýip ejesi onuň sözüniň üstüne ýetirdi. Ýuduf biziň üçin ýitirildi. Ýöne menne käwat ol gaýdyp geler diýen umyt dörýär. Arada men onuň entek mesihilik ýygynynyň agdasy dälligini bildim. Görüp otursam bolar öz topuryny täze agdany kabul edenlerine adatça onu tuğda çokundurýan ekenler. Meniň bilişime görä ol entek çokundurmadyk. Bu ýagdaýyň özü onuň entek gaýdyp geljekdigine umyt etmeklige men mejbur edýär. Entek hemme zat ýitirilen ok. Onuň bu şäherde galmadylygy üçin biz elimizden geleni etmeliler. Ol bu ýerde galsa, biziň üçin uly maskaraçylyk bolar. Eger bu ýerde galaýsa, onda ýygnançygyň ýakynna bolup, oňa gutornukly goşular. Ine, şonda hemme zadyň gutordy bolar. Ol bu ýerden gitse gaty gowy bolar. Öýden udakda ýaşamaklyk hem onuň özüne gelmegine ýardam eder. Goý öz başyna ýaşamagy tynançyk görsün. Şu portatda joşup gelen agadan soň köşeşen Ýuduf ýene-de enatadynyň ýanyna gelýärdi. Ol ýerine gelip oturýar we hem sözüni dowam etdirýär. Men size öýden gitmek isleýändigimi aýtdym. Meniň pikirimçe bu ýerde galmaklyk siziň üçinem, meniň üçinem gowy däl. Şol sebäpli men em şäherine gitmek kararyna geldim. Şeýle bolsa has gowy bolar. Birnäme wagtymyşlyk bolandan soň kakasy dillenip şeýle dedi. Ýagşy, sen gidip bilersiň. Şu gün men saňa em şäherine çenli bilet tapjak bolaryn. Soň sen ertir irk otly bilen gidersiň. Oňa eşik we ýola gerek bolan hemme zatlar taýýarla diýip bol aýalyna ýüzlendi. Meniň işim köp, gitmeli diýip öýden çykyp gitdi. Goşlaryny ýygnaşdyrandan soň Ýuduf goşlaşmak we gidýänligini aýtmak üçin Mesihi ýygnaşygynyň birnäçe agdalarynyň ýanyna gyzga otyň içinde baryp gaýtmagy ýetişdi. Mesihilere ýam köpden bäri Ýudufiň çekýän ýedetlerini bilýärdiler. Dowa ýygnaşyklaryna we öýlerine Rabbe güýçli dowalar edýärdiler-de. Onun şol kynçylyklaryň hemmesini ýeňip hakykatda bert durmakda Ýudufa kömek etmegini hem-de onuň kynçylyklaryny ýeňilleşdirmegi soraýardylar. Şonuň üçin hem Mesihileriň hemmesi gitmeklik barada habarda özleriniň eden dowalaryna berilen gün jogap görüp begendiler. Ýuduf bilen hoşlaşyp duruşlaryna olar oňa ak pata bermegini Rabden haş etdiler we ak ýolardy etdiler. Ýygnançygyň wagtçy birnäçe tanış Mesihileriň salgylaryny berdi we olardan hatysy bilen Ýuduf Mesihiň wepaly gullukçy hökmüne kabul etmeklerini
özüne nätans bolan şäherde oňa kömek etmeklerini haýyş etdi. Ene atatdyr uýalar bilen hoşlaşyp geýtkä we sowuktala boldy. Olaryň hemmeti oňa duşmanyna tereden ýal teredýärdiler. Hatda ejesi bilen uýalary ony uğratmaga wagdaly hem gitmediler. Hoşlaşyk wagtynyňky ýakynlarynyň sowuktalalygy we ýüregine agyr daş ýal bolup batdy. Emma özüni bagyş eden, öz hatyryny hemme zady hötte gelen Rebbi onuň bu şäherde beýle gutsal gitmegini islemedi, oňa dawaral uğradylşy urady. Kakas bilen wagdalylarına ýodup, garaşylmadyk zatdan ýa aňtaň boldy. Perronda ýygnanşyň hemme agdalary bardy. Onuň mektepdäki jorasy bolan wagtsynyň gyzy Mesihki ýaşlar topurynyň adyndan oňa tergüller bogulan ul çemeni ogşurdy. Mesihlilerin gidip barýan Ýudup bilen bolan bu hoşlaşygy dogrudan täsirli boldy. Olaryň her biri oňa göwünlik berdi, ruhlandyrdy we ak ýollarda ötdi. Ýudup bilen bile gelen kakasy aňartyna öwürlüp, tanyş ýehudiler bilen gürleşip durdy. Otly ýerinden gozalan wadyny perronda ajaýyp Mesihi hoşlaşyk aýdymy ýaglandy. Eýýäm aýralyk wagty geldi. Biz aýrylşmaly bolduk. Ýüregimiziň hasratyny diňe Hudaýymyz bilýär we şoňa meňdeşler. Köpler bu sözler gözlerine ýaş aýlap aýtdylar. Ýudup bilen aýrylşýandyklaryna hemmesi de gynanýardy. Mesihiň wepal gullukçy hökmüne olaryň hemmesi de onu gowy görüpdi. Aýralyk sebäpli gelen gussanyň üstüne ene atanyň öýündäki çeken synaglaryndan we görgülerinden dynanlygy bardak şatlyk örtdi. Wagonyň açyk duran gapynyň agynda durup, özüni uğradyk galan Mesihtäki ýakynlaryna ýaglyjagyny bulap duranyna, onuň kalbyny şatlyk we çuň tukatlyk duýgusy gaplap aldy. Ol öz kakyndan ýekeje hoşlaşyk ýa-da ak ýollarda ötme sözüniň çykmanyny oňa diýsen agyr degdi. Otly bilen gyýdynyň gidýändigini ol bilmeýän ýaly. Hatda adat çaýdylýan sawwalyk hem aýtmady. Otly bad alyp gitdigiçe wagdarlan daşlaşýardy. Ýudup ýyzyk alyp barýan şäher tynlap, wagonyň açyk duran gapynyň agynda ýene-de epesli wagt durdy. Bu şäherde ol soňky ýyllarda köp zady başdan geçirmeli bolupdy. Ol bu ýerde Süleýmana bolan ilkinji söýgüni başdan geçiripdi we iň bagtly gelinlik bolupdy. Şu ýerde de öz ýaş ýüregine hemişelik beren Rebbiniň we halatkarynyň hatyryny şol söýgüden ýüdegiripdi. Bu ýerde durmuşyna ilkinji gezek agyr synaglary we adam migrenjini başdan geçirmeli bolupdy. Şol synaglar şeýle bir agyr bolupdy welin, eger Reb bolmadyk bolsa, onuň öýüdi olaryň hötünden gelip bilmezdi. Bu ýerde ýagny bu şäherde ol çyn ýürekden söýýän ýene atasy uýalary öz halky bilen gatnaşyklaryny kesmeli bolupdy. Gökdäki geçip gitmeýän zatlara ýetmek üçin ol ýerdäki wagtlaryň özüne gymmat we mehriban bolan zatlaryň hemmesinden el çekmeli bolupdy. Bu zatlaryň hemmesi Ýudupa güýçli, gahrmançylykly içki göreşsüz we öz behwidinden el çekmeselikli ýetdirmedi. Diňere bolan çyn söýgi hemme zatlara döz gelmekde, saýlap bolan ýoluna durmakda onuň ejid ýüregine batyrlyk berdi. Inne ol öz dogduk öýünden halkynyň arasyndan kowulan adam. Bu zatlaryň pikirini edenne onuň ýüregi tukatlykdan ýaňa ýene-de sansdy hemde solgun ýaňagynyň uly göz ýaşlar syryp bakdy. Ol udaklarda gillenip barýan şähere soňky gezek seretdi. Şonu agyr dem alyp gursagynyň atylyp çykdy. Hemme zatlar belki-de hemişelik hoş halyň diýip ol daşyny çykaryp aýtdy da wagona girdi. Wagonyň küpesinde hiç kim ýokdy. Birazrak wagtlyk ýeke bolup biljekdi üçin Ýudup şatlanyny we Rebbe minnetdarlyk bildirdi. Ine menem Ibrahim ýaly musapir hem gelmişek boldum. Hemmeler ýakynlarym, dostlarym ýyzagaldy. Ibrahimy we öz wepaly gullukçylaryny taşlamadyk. Indi ejizek gullukçyňam taşlamajak kalaskarym saňa şöhrat diýip gyz pikir etdi. Ýudup gyzajak doga edenden soň imanlylar ýygnanşygynda agyr syna günlerine öz otagyna ýekelikde aýtmagy gowgören aýdymny ýuwaşdan ýakymly sesi bilen aýdyp başlady. Mundan beýlek öz ýanyňa al meni, ýaşaýyş ýolundan ýöretgün Rebbim. Men seniň
Yodaňdan gidip bilmezdim. Sen men bilen bolsaň bertdirin Rebbim. Bu aýdym ýakyp barýan dilegi ýaly bolup Ýusufyň ýüreginiň jümmüşinden çykdy. Özüne ýüregini bagyş edenler bilen hemişe asyrlaryň ahyryna çenli bile bolmakly wada beren Reb Ýusuf babatda öz wadasyna wepaly. Gowçapon hökmünde ol özüniň ýalňyz gudujugynyň aladyny hem edýärdi. Ýusuf hemişe islenlik ýagdaýda onuň döşüne rahatlyk tapyp bilýärdi. Ol tine günlerinde hemmedada we doly oňa bil baglamagy ende edipdi. Edil şonuň ýaly häzirem özüniň näbelli geljegini dolulugyna oňa ynanypdy. Nätan şäherde özüni ilk bolup garşy aljak dostunyň ga şäherinden uğradanyň häzir hem ýolly gorap barýanyň özü boljakdygyny Ýusuf bilýärdi. Hudaý öz perdentleriniň girişini çykyşyny ýerde gorajakdygyny söz berip tahyrin. Ýusufyň Hudaýa baglan umydy puç bolup çykmady. Hudaý dogurdanam onu taşlamany. Ýusuf onuň hatyradyna ýene atasyny, öýüni we halkyny terk edip baýtdy. Inni bolsa ýüdetse köp dogurny boldy. Ol diňe bir ady boýunça dälle eýsem, düdemine Hudaýa bolan ynamy we Rebbe bolan imany arkaly giren yer ýüzünde ýaşaýan ähli milletleriň wekillerinden ibarat bolan Rebbe hakykatdan degişli bolan. Oňa çyn ýürekden kulluk edýän başga halka goşuldy. Eline bir näçe mesihiniň salgasy hemde Em şäherindäki ýygnanşygyň wagtsyna ýazlan haty bolan Ýusuf wagzalan göni soňky salga gitdi. Em şäherindäki bütün ýygnanşyk we mesihi ýaşlar Ýusufa häzirki ýagdaýda kömek etmek üçin elinden geleni edýärdi. Şolaryň kömegi bilen Ýusuf şäher guramalarynyň biriniň konsulariýatyna ýöne iş tapdy. Se şäherinden gaýdanyna şeýle hem täze ýerde Rabbiň çagalar tarapyndan görkezlen töýgi onuň ýüregini gaty tolgunurdy. We Rabbe minnetdarlykdan dolup taşdy. Mesihleriň bu aladanyň we söýgüsiniň kömegi arkaly ol Rab Mesihe bütün ýüregi bilen ýapyşdy, imanyna berkedi. Onuň halkyny hatda güýçli söýdi we şol maşgalanyň agdasy boldy. Ýusufyň hem şäherindäki durmuşy Hudaýyň ak patandan doludy. Ol indi onuň gören görgüleriniň ögedini doldurýan ýalydy. Güdüran çün kazanç edýän we hiç kime garaşly bolmadyk Ýusuf hiç bir kynçylyksyz Hudaýa kulluk edip bilýärdi. Ýusuf dogurdanam çyny bilen kulluk etdi. Gyýtka wagtyň içinde mesihi ýaşlar toparynyň agdasy bolup, ol horo kömek etdi. Çagalary söýýänlik üçin ol ýekşenbe mektebine işlemäge başlady. Ýaşlar ýygnanşyklarda we sehelçe mümkinçilik bolan ýerde mesiha şaýatlyk etdi. Ol söz bilen şaýatlyk eden zadyny iş ýüzünde de görkezýärdi. Hiç ýyl agyr hyzmaty bilmän, hiç sada zar bolman ululanyz inni güýjüne baryn edip ejizlere we işe yarawsızlara kömek etmäge çalyşýardy. Mesih uýalar topary bilen bilelikde ol sırkawlaryň öýlerine barýardy, olara seredýärdi, edip billiginden kömek edýärdi. Ýakynlaryna we mätäçlere berilen bu kömekler öýde we beýlekler üçin uly şatlyk hem ak pata bolýardy. Onuň sadaja ýakynlaryna hyzmat etme tagallalary ýaşar toparynyňky dogonlary we hem özüne çekdi. Şeýdip Ýusuf bu topara şatlygyň we ak patalaryň täze akymyny getirdi. Bahar geldi. Ýene de hemme zatlar gülledi we ýaşyly birendi. Kuşsagallaryň şadyan aýdymlaryndan dolan tokoylar we çemendarlyklar öýleriniň toýly wagtlaryny giydiler. Oda geçeken sowuk kışdan soň ýaşaýyş täzeden dirilen ýaly boldy. Käwat mesihi ýaşlar bilen şäheriň daşyna din jalmaga gidenine tebigatdan lezzet alýan Ýusuf inni ýeri doňdurup barýan sowukdan azat eden üçin şeýle hem öz ýüregini sowukdan, ölüm tümlüginden we günäden halat edip kalbyna täze ýaşaýşy döredenlik üçin öz ýaradyjyny öwetdi. Ýusufyň ýüreginde de baky bahar ebedi kuýaş başlandy. Günäli durmuşyň öz ölüminiň bu ýaly örtügi hemişelik terpilli. Ýaşaýyş başlandy. Ýaşaýyş diýen ses Ýusufyň ýüregine ýanglandy. Ol hakykatdanam ýaşaýşa ýetipdi. Ol diňe özi ýaşaýşa ýetmek bilen çäklenmän, eýsem ondaşyny gurşap alan,
uruhy taýdan öli adamlara ýetirmäge de çalyşýardy. Bayramçylyk günleri ol kijijik Mesihi ýaşlar toporlary bilen şäheriň golaýyndaky owalara gitmegi gowurýardy. Ol ýerde ol ýygynanan sowatsyz, ýöneköý adamlara İncilden rep baradaky bölekleri tüýgülen okap berýärdi. Mesih barada hisat bilmeýän bu sadaja adamlar oňa şeýle ýakyn bolup görnýärdiler. Yehudilyk ananýanlar diýen adalan bolsalar hem olara özleri üçin hatda ölen halat haýr barada hiç aýdylmadyk bu adamlary Ýudusyň näse agyrýardy. Odal şäherde ýaşap hemişe Yehudilaryň içinde bolan Ýuduf ýöneköý Rus halkyny asla bilmeýärdi. Bir Yehudi ruhuny terbiýelenenligi üçin ol bu halka Hudaýa garşy bolan buut paralar hökmüne garaýardy. Emma bu halk ýakyndan tanışandan soň ol bütün ömrüni oňa bagyş etmäge taýýardy. İsa'nyň Israýlyň Mesihi däldigini suwd edip, pravoslaw, katolik we beýleki dinlere inanýanlary onuň ýygyna ýerçiler hökmüne görkeden atasy bilen bolan gurrundeşligi Ýuduf ýadyna saldy. Şonda Ýuduf olaryň Yehudiler näme üçin ýigrenýändiklerini, şeýle hem öz aralaryna dürli dawalary, din we beýleki uruşlar alyp barýandyklaryny, biri-birlerini ýydarlap ýok edýändiklerini gowy düşündi. Mesihiň adyny düşünmän götürýän bu görgüli adamlara inni ol, edil Yehudiler ýaly Mesihiň garşydaşlaryny gördü. Bu adamlaryň hem edil Yehudiler ýaly Mesihi, onuň İncilini bilmeýändiklerini, Mesihiň dünýä üçin açan söýgüden doldurmuşyna ýaşamaýandyklaryny Ýuduf gördü. Bu düşünje onuň ýüregini Mesih barada hatda köp şaýatlyk etmekligine pürpür etdi. Ol hemişe şeýle etmäge hem çalyşdy. Pravoslaw Rus halkynyň arasyndaky iş bilen bilelikde Ýudusyň ýüregine öz halkyna, ýani Israýil halkyna bolan gydygan söýgü hem ýaşaýardy. Ýygnaşyklarda bolşýaly, şäherde de Yehudiler bilen duşuşmak haly, onuň halaskär İsa Mesih hakda şaýatly etmäge synanşan gedeklerem boldy. Emma ol olardan hemişe kinýaly gülkü bilen duşmançylyk alýardy. Ýöneköý adamlary Mesih barada görüň berende olsa başgaça bolýardy. Olar onu uly üns bilen gyzyklanma bilen diňleýärdiler. Ýygnanan aýallaryň biri-biriniň ýygynyň gözlerinden çogup çykýan ýaşlaryny süpürýändiklerini ol görýärdi. Mesihi ýaşlar toporuna Ýuduf hemişe owalara gitmekligi teklip edýän agda bolýardy. Haýsydyr bir owa gitmeklik bellenen gün haçan gelerkä diýip ol şol uluň gelerine sabarsyzlyk bilen garaşýardy. Bir gedek Mesihi Yehudilerden bolan bir missioneryň wagt eden çağırış ýygnaşygyndan soň bir näçe adam ýerinden turup agda hökmüne özlerini ýygnaşyga kabul etmegini ýygnakdan sorady. Bu teklip Ýudusyň hem ýüregine şeýle isleg oýardy. Ýygnaşyga birleşme pikiri onuň kellerine odalan bir näçe gedek gelipdi. Onuň ýüregi köpden beri Mesihe degişlidi. Ýöne ol entigen Mesihiň ýygnaşygynyň agdalygyna kabul edilmänini, ähli Mesihlilerin özüni dogan hasaplaýanlygyny, söýýänligini ol bilýärdi. Olaryň Mesihliler hökmüne hemmesiniň suwda çokundurulma arkaly ýygyna kabul edilendiklerini ol bilýärdi. Hudaýyň sözüne görenip, özüniň hem şeýle etmeginiň zerurdygyny ol gördü. Emma şol güne çenli, soňky ädemi etmekle gaýrat çatmanyny urdy. Onu ýygnaşygyň agdalygyna girmeklikden iki sebäp saklapdy. Birinciden ol entek özüni imanyna berken hasaplamaýardy we Mesihlik ýoluna ýykylanlardan gorkýardy. Şeýdem haýsyr bir ýygynyň agda hökmüne Mesihi dälleriň özüne gyjalat bereninden çekinýärdi. İkinciden bu ädimden onu ejenne bolan gyzgyn söýgü saklaýardy. Ýygnaşyga doly birleşmek bilen entegim hatalyşyp duran ýene atasy bilen aradynyň gutornukly kesiljegine ol düşünýärdi. Emma indi beýlekleriň gelen kararlaryny görüp, suwda çokundurulmanyň wajypdygyny bilenden soň, ahir soňy bu ädimi ätme kararyna geldi. Suwda çokundurulmadan soň ol özüniň Israýil halkyndan we onuň dininden gutornukly daşlaşdy. İçki daşlaşma bir ýan bolup geçipdi. Indi ol muny açaçan Mesihlige birleşmek bilen daş görnüşde hem amalaşyrdy. Ýerinden turup özüniň we ýygnaşygyň agdasy bolma kararyna gelenligini aýtdy.
Bu çözüt kemmeler tarapyndan ulu şatlyk we Hudaýa minnetdarlyk bilen kabul edildi. Şeýdip Ýusuf özüni geçmişi bilen baglanşdyryp duran soňky tapygynda üzdü-de Rabbin özüniň görkeden täze durmuş ýoluny ymykly düşdi. Ol iýitne seretmän bu ýoldan gitmek kararyna geldi. Ýusufyň enatanyň öýünden çykyp gaýdyp, Yem şäherine gelenine eýýän bir ýyl geçdi. Käwat ol ejet we uýalar bilen hatalşýardy. Ejetinden gelen her bir hat oňa ata-babalarynyň dinine, öz halkyna we enatanyň öýüne gaýdyp gelmegi edilen täzeden täze ýalwar ýarkamalary we haýyşlary getirýärdi. Ol herede şol hatlary okanyna ajy göz ýaş tökýärdi. Ýusuf her gün olaryň hemire begelmegini sorap, Hudaý üçin ýürekden dowa edýärdi. Ýöne olardan gelýän hatlar ene atanyň ýüreginiň Hudaýdan nä derejede daşladygyny görkezýärdi. Kakasy täzeçilik işlerinden iki gedek Yem şäherine gelenine Ýusufyň ýanyna hem gelip gidipdi. Ol gyýyk kawatlyk gelip gidýärdi. Kakasy hemişe soğuk salady we gadaplydy. Ol gyýdynyň gyzyklanmalary barada hiç haçan soramayardy we gürlemeýärdi. Saglygynyň nähilligini, nägil ýaşaýanyny sorap, ejeniň we uýalarynyň adyndan salam aýdandan soň ol derrew hoşlaşmaga we gitmäge howluýardy. Ejet soňky hatlaryny tutan ýerlik bilen onuň öýe gelmegini haýyş edýärdi. Ýene bir edek ejeni we uýalaryny görmeklige köpden bäri teşne bolup biren Ýusuf indi bu duşukdan gorkýardy. Yem şäherine gelen kakanyň beýleki Ýehudilerden özüniň durmuşy, Mesihlige bolan garaýşy barada bilmäge tynynşýandygyny ol bilýärdi. Ýusufyň suwda çokundurylyp, Mesihige ýygnaşygyny birleşenligini entek ejeniň bilmeýän bolmagy ahmal, ýöne onuň bu barada soraýmagy mümkinni. Bu bolsa ony hemme zatdan beter gorkuzýardy. Şonda da ejeniň haýyşlaryna we ýüreginiň emrine boýun bolup, bir aýlyk ruhsat alandan soň ol öýüne gidýär. Ol enatanyň öýüniň ýanyna gelenine şatlyk we nähildir bir düşnüksiz bir rahatlyk duýgulary onuň ýüregini gaplap aldy. Ejeti bilen uýalary ony uly şatlyk we söýgü bilen garşyladylar. Hemişe bileje bir dostlukda ýaşamagy öwrençen, ine innen bir ýyl gowrak wagt bäri hem onuň bilen aýrylykda bolan ýakynlary onuň gelerine tawarsyzlyk bilen garaşýardylar. Ejeniň ýüreginde bolsa şu wagt içinde ýakynlary bilen aýrylykda ýaşap, güzeranyny dolamak üçin gazanç etmek nämedigini bilen Ýusuf ahir soň öz haýyşlaryna boýun bolup, ýygyny dolanar diýen umyt ösýärdi. Enatanyň öýüne geçen bir näçe gün onuň üçin gaty gowy geçdi. Uýalary geçen wagtyň dowamyna bolan zatlary habar bermäge çalyşýardylar. Rut gimnaziýany tamamlapdy. Ol 12 ýyl universitetiň medisina fakultetine okuwy ýermäge taýýarlanýardy. Inne ol bu barada Ýusuf bilen köp gürrüň edýärdi. Tenentek, Yem şäherine ýaşa berseň nähil gowy bolardy. Menem ol ýerde kojak, şonda biz ikimiz bir jaýda bileje ýaşardyk, diýip ol käwat gürrüň edýärdi. Ýusuf hem uýalaryny köp zat aýtmak isleýärdi. Bu wagtda ýözi ýaly, uýalary hem onuň gyzyklanmalary barada soramakdan gaça durmaga çalyşýardylar. Ejet bir näme saklanmaga çalyşan bolsa-da, hemişe Ýusuf bilen gatnaşyklaryna mylaýymdy. Şeýle de bolsa Ýusufy we uýalaryny onuň häzirki wagtda Ýehudiler bolan garaýşy baradaky wajyp mesele hemişe alada goýýardy. Ýusuf öz hataryna ejeniň janyny atlandyrmajak bolup bu zatlary barada hiç zat ýazmaýardy. Bu mesele ilkinji ýekşelbe güni öz-özünden çözüldi duruverdi. Bugün kakanyň dükany kada boýunça ýapyp bolmaly. Wenbergler hem maşgaly bolup teatra gitmekçi boldular. Özlerinden gitmek isleýändigini ýa-da ýokdugyny öňünden Ýusufdan hiç kim soramady. Ýöne gitmeli wagt gelip, hemmeler geyinip başlaryna ol özüniň öýde galjakdygyny aýdýar. Şonda kakanyň ýüzi üýtgäp gitdi. Ejet bolsa näradyklykdan ýa gazaryp, Ýusufyň ýüzüne geň alçylyk bilen teretdi. Bu ýagdaý iň gowy görnüşde Ýusufyň gyzyklanmagyna şaýatlyk etdi. Olar özleriniň garaşan üýtgeşlikliginiň bolmanlygyny, öňküligine galanlygyny gördüler. Şu akşamdan başlap gatnaşyklar ýene-de dartyllaşdy we sowuk ýagdaýa geçdi. Bu wakadan 3 gün geçenden soň günlük sapaklaryny gotaryp gelen
Uýolary Ýudufyň otagyna girýärler. Gündüz olar teatra gitmändigini sebäbini soramaklyga dildi güçüpdiler. Hemde öz aralaryna doganynyň gyzyklanmasy diýip atlandyrýan tamsyklygyny taşlamaklygy onu ırmaga kararyna gelipdiler. Ýuduf eýýam uýolar üçin köpden bäri doga edip, Mesih barada olar bilen açyk gurrun etme pursatyny bermekle Hudaýdan soraýardy. Uýolarynyň başgalar tarapyndan özüne garşy pikirler bilen yaraglanandygyny, öz aýtjak zatlaryna asla kulak asmajakdyklaryny bilendigi üçin ol bu gurrundeşligi özü başlamakdan saklanýardy. Uýolarynyň bu gedekki öz ýanyna gelmesini Ýuduf iň amatly ýagdaý hataplady. Olary divanyna öz ýanyna oturdup, aýtmak isleýän zatlarynyň hemmeni diňländen soň, ol teatra gitmändiginiň sebäbini, şeýle hem öz gyzyklanmasyny samsyklyk ýa-da güýmenje dälle, Rebbiň erkini oýlançykly ýerine ýetirmeklikdigini söýüp bilen mulaýym düşündirdi. Inni öz ýanyndan hiç açan aýrylmadyk mukaddes kitabyny eline aldy Ýuduf. Inni özüne gaty tanış bolan, Mesihiň gelmegi bilen baglanyşykly bolan Hudaýyň Israila beren wadalaryny biri-biriniň ýerininden uýalaryna okap berip başlady. Ol Hudaýyň Nasral İsanyň tenine ýere gelendigi, Israillaryň biz onuň öz üstümizden paşalyk etmeni islemeýär diýip gygyrşyp ony reddedendigi, soň Golgotada haça çüýlendikleri barada hem okap berdi. Soň ol uýalarynyň öňünde ýüregini açyp çağırykdy, Hudaý baradaky soraglar bilen meşgullanydygyny aýtdy. Atanyň mihmançylygy bilen ruhanylar bilen Ýeşua baradaky gurrunny tütänden eşdendigini, şonda olaryň biriniň İsanyň hakykatdan hem Israilyň Mesihidigini nagtap aýdanyny eşdendigini gurrun berdi. Şol wagt ol ruta seredip, atanyň daçanyna bir gece okudan oýananda penjereniň öňünde özüniň oturanyny, görendigini ýadyna düşýändigini ýa-da ýokdugyny sorady. Ünsde diňläp oturan rut setin çykarman kellerini atdy. Şondan soň diýip Ýuduf gurrun dowam etdirdi. Mesih we Ýeşuanyň aslyna kim bolany baradaky pikirler menden köp watlap aýrylmady. Käwagt men hemme zady uny diýardym. Ýöne olar ýene-de täzeden gaýdyp gelýärdi. Men özümiziň Ýehudi mukaddes kitabymyzy ünsde okumaga başladym. Şonda İsanyň hakykatdan hem Israilyň Mesihidigine göz ýetirdim. Onuň ýerdäki durmuşyny ılaýtady. İşaya Peygamberiň kitabynyň 53-nji baby açyk görkezýär. Ine ol diýip Ýuduf bu baby okuýar. Onuň Mesihdigine göz ýetirsem-de, men ol barada we onuň durmuşy barada gaty az bilýärdim. Men diňe atamyň onuň ejir çekişi, ölüm barada beren gurruny bilýärdim. Onuň eýwanyna beren şol gurruny belki siziň ýadyňyzdadyr. Elbetde ol şonda Ýeşowanyň ýalançy bolanlygyny, öz günäsi sebäpli ölendigine ynandyrypdy. Emma meniň gözlerini Rebbim, kalbymyň teşne bolan Rebbim meni siziň bilşiňiz ýaly Mesihi ýygnaşygyna alyp bardy. Ol ýerde men ilkinji gezek İsa Mesih barada hakykat eşitdim. Men onu Israilyň Mesihini, Perwerdigäriň ogluny dol gördüm. Şol pursatdan başlap hem ýüregim duruşuny onuň bolup galdy. Indi meniň maksadym ol hakda, onuň özü barada hisat bilmeýänlere we özüni kowýanlara bolan söýgüsi hakda şaýatlyk etmekdir. Meniň ediz uýolarym, Rut bilen Sara, siziň haçan hem bolsa bir wagt öz ýüregiňizi oňa bermeňizi men nähili isleýän. Munyň ýüregi şeýle bolmak üçin men öz halasgaryma köp doga edýärin diýende Ýudufyň gözleri ýaşdan boldy. Ol ýanynda oturan uýolaryny oşap gujaklady. Siziň ýürekleriňizde özüme bolan ýigrençiň gizlenip ýatanlygyny görmeklik maňa agyr düşýär. Meni diňe bir zat köçeşdirýär. Siz muny bilmän edýärsiňiz. Meniň kanun boýunça daşlanmaga munasip bolan, Hudaýdan daş düşen pırıldakçydygymy siziň aňyňyza goýdular. Bugün men birinji gezek size ýüregimi açyp bildim. Meniň sözlerimi nähil kabul etseňiz, bu siziň öz işiňiz. Sizinni çaga däl, hemme zat barada özüňizi ölçerip döküp bilýärsiňiz. Ýöne bir zat sizden haş edýärin, maňa beýle gadaply daramaň. Bu keramatly kitaby özüňiz okap başlaň. Şeýteňiz Rebbiň öz size açylar. Meni bagyşla Ýuduf diýip onuň sözüni bölen we boýundan gujaklanan Rut gözlerini ýaşa dolduryp aýtdy. Meni de bagyşla diýip Sara hem aglap durşuny aýtdy.
3 soýa epetli wagtlap gujoklaşyp oturdular. Diňe ýoşadan çykýan agymtymly bolýardy. Biz näme üçin bölünüşdik diýip ýuduf has ýaken gysmyljaran Sara göz ýaşlaryň aradyna pysyrdy. Biziň aramda agdalyk bilen ýigrenç salan adamlar nähil dalym ekenler. Ýuduf, seniň häzirki gurrun beren zatlaryň barada biz hiç zat bilmeýänlik. Hudaý barada pikirler hiç gaçan meni gyzyklandyrmandy. Ýöne meninni bir zat bilýärin diýip Rut dillenni. Nähil ýagdaýda bolondy-da, seni bütün ýüregim bilen söýýänligim bes etmerin. Eger şu neçelini meniň ýüregimde saňa karşı bir zat bolan bolsa, onu ýene bir edek senden haş edýärin. Meni bagyşla Ýuduf. Goý Hudaýyň saňa kömek etsin we ak pata bersin. Uýalar Ýudufy ýeke galyryp ýöz otuglaryny darganlaryna gije sagat birler tögeregdi. Uýalary Ýudufyň otugundan onuň bilen dol ýaraşyp, gerek bolan ýerine başga adamlaryň çotuşlaryndan onu gorama niýeti bilen çykdylar. Ýeke galan Ýuduf özüne bu gije köpden beri arzu edip ýören zadyny amala aşyryp, özü barada uýalaryna aýtma mümkinçiligini berenligi üçin Rebbeçin ýürekden minnetdarlyk bildirdi. Ýudufyň köpden beri edip ýören dilegini ol eşdipdi. Uýalarynyň özü bilen dol ýaraşyp gidenine ol diýsen şatlandy. Sen nähil mehrem we söýge baý meniň merhemetli halaskarym. Men hemişe ezijek guşuň çagaty kimin? Öz kiramatly ganatlaryň penasyna saklaýarsyň we maňa kömek edýärsiň. Meniň enatamy uýalarymy, öz gullaryň we şägirtleriň et. Maňa öň häzir hem açylşyň ýaly öz şöhratyňda we söýgüňde olary da açyl. Goý olar hem paralanan saňa nazaryny dikeni, hemme zat üçin saňa alkyş meniň Hudaýym diýip ol rep bilen töketini kutardy. 2 gün geçdi. Ejesi bilen Rut mehman otagyna oturdy. Maşkalanyň beýle kagdalary ýokdy. Ýuduf mesihleriň dogaýda şygyna gidipdi. Enelgiň aradyna çynlakay gurrun etdi. Senin mehriban doganyň ýedi bilen gitmekçi bolýana dälsiň-de diýip ejesi hara düşen gyýhadymyşlykdan soň gyýyna gaharly gözler bilen seredip sorady. Ýok eje. Ýöne meniň göwnme bolmasa, Hudaýa bolan anam üçin Ýudufy şu neçelini veren azarlarymyz ören adalatsyz we adamçylykdan çykmaklyk bolýar. Ol ata-babalarymyň Hudaýyny taşlap, haýtdyry ýalançagnanýar diýip ejet hatda gaharlanyp gyýyna seretdi. Ýok eje beýle däl. Ýudufyň nazaryna Ýeşua ýalançy däl. Israil halkynyň Mesihi ol maňa ananýar. Eger ol ýalňyşýan bolsa, onda Hudaýyň özü hem ony jedalandyryp bilýär. Näme üçin biz oňa erehimsizlik bilen beýle azar berýär? Gaýtam ol has gowy adam bolupdyr. Ol edil hakyky perişte ýaljak. Biziň hemmemiz ony ýigrenýär we azar berýär. Ol bolsa hemme zady kiçi göwnlük bilen çekip, hemmemiz edil öňküsýaly söýmegini dowam etdirýär. Beýletide näme bolýar? Diýip özüni mundan artyk saklap bilmedik ene gaharlyň gyýgyrdy. Siz edil dil düşen ýaly, düýün sara maňa edil şunuň ýaly aýdym aýdyp berdi. Bugün bolsa sen aýdýarsyň. Ol pyrrıldykça sizi de öz ýoluny düşürüp adyraýdymy? Wah, näme üçin men ony öýe çağırdym diýsene? Ýuduf hiç kimi daldyranok. 2 gün mundan odal sara kimdi onuň bilen gürleşdik. Şonu doganma ýigrenmäge esasyň ýokdugyna göz ýetirdik. Gaýtan biziň hemmemiz ony söýmeli, sebäbi ol bizi şeýle güýçli söýýär. Ey Taňrym, golaýan bular dadyrmaga ýetişipdir. Men näme üçin beýtdim? Näme üçin onu kabul etdim? Rut, sizem onuň aýdan zatlaryna kulak asyp sözlerini ananaýdyňyzmy? Wah ine, näme üçin Sara maňa ol barada gürläpdir? Ine, näme üçin siziň ikiňizem onu goraýarsyňyz diýip ejesi göz ýaşyny döküp nalap başlady. Awşamyňyz haýyrly bolsun diýip içerik Wenberg girýär. Beýle gaty ses bilen siz näme arady gurrun edýärsiňiz? Rahil, saňa näme boldy? Näme üçin sen beýle gaharly görnýärsiň? Bu ýerde nämeler bolýar? Diýip Wenberg aýalyna ýüzlenýär. Ejeti bilen bolan gurrun döşlüğün netijesinden kakadynyň duýdansyz gelmeginden gorkan Rut ýüzüni ak tam edip aljyrap otyrdy. Ýuduf bilen bolan gurrundan soň olaryň ikisem bir-birini duýdurman, dogany barada ejeti bilen gürleşme kararyna gelipdi.
Ýudufu gorajak bolup özleriniň tere tapsyzlygy bilen ejediniň ýüregine bu aýylgan stupany inni bolar tudurdy. Bu gurrun üstü bilen Ýudufa diňe delil ýetirendigini Rut inni düşündi-de ýürekden gynanyp kellen aşağı geyip oturdy. "Maňa näme bolýar?" diýip hanym Wenberg soraýar. "Biziň maşgalamyz ýok bolup barýar." "Wai, men nämeler etdim?" diýip ol naly çekdi. "Näme boldy diýär men saňa?" diýip sabır käseti dolan Wenberg soraýar. "Wagt Dawud, biziň öýümiziň üstüne nähildi bir lagnat inni." Diýenden çykan bu Ýuduf, öýde bolan wagtynyň dowamyna uýalarynyň ýüregine pyrryldygynyň tohumyny ekip ýetişipdir. Düýün sara bugün bolsa Rut, onu meniň öňümde aklaýarlar we goraýarlar. Görüp otursam ol eýýän bular bilen gürleşipdir. Ol geçen döwrüň dowamyna bir näme özüne gelendir. Ýalňyşanlygyna ökünýändir diýip umyd edipdim. Emma hemme zat düýünden başgaça bolup çykdy. Ol öz gyzyklanmasyndan el çekmek isleýärmi ýa-da ýok? Biz şunu takyk bilmeliriz. Men ondan soraýynmy? Onu öýe çağırmaly däldigini men saňa duýdurtdym dälmi Rahil? Men Ýuduf Mesihi ýynançygynyň agdaty bolandyr diýip guman edýärin. Men soňky gezek em şäherine bolanymda özümkilerden ol hakda köpräk biljek boldum. Şonda maňa onuň şol ýynançygyň hemme işlerine gatnaşýanlygyny aýtdylar. Ol işleri bolsa diňe agdalar edip bilýär. Indi sen öz dikdişdiligiň jebirini özüň çek. Onu çağıran bolsaň näme etseň etdi diýenjek bol. Onuň ýerine düşüp görmek meniň ýüregime düşdi. Men oňa edil ýat adamy sereden ýal teredýän. Ol meniň üçin bir eýýäm öllü. Dawud, eýýäm Ýuduf gutornykly Mesih bolaýdymka? Hemme zat elden gidädimka? Hiç ýyl umyt ýokmuka? Men bilemok, diýip Wenberg jogap berdi. Men diňe öz düşünjämi we guman edýän zadymy aýdýaryn. Ýöne hemme zady bir çetde goýup, bu zatlar hakda gowsy onuň özünden soraly. Indi aýt, Rut bilen Sara näme daýplaýarsyň? Ejen aýtýan zatlar bardy, sen näme aýdyp bilersiň diýip Kaka sessiz üýünsiz oturan gyýyna ýüzlenýär. Kellerini gallyryp Kakanyň ýüzünde sereden Rut şeýle jogap berdi. "Bilemok Kaka, Ýusuf bizi hiç ýylda mazdyrmady. Bir kunlukda biz onuň bilen gürleşip gördük. Onu ýigrenmäge hiç ýetatyň ýokdugyny gördük. Şonuň üçin hem biz bu arada ejem bilen gürleşmek isledik. Meniň bilýän we aýdyp biljek zatlarym hemmesi şu. Hawa, bir tarapdan sen gaty dogry aýdýarsyň. Biz onu ýigrenler ýaly. Ýusuf bize hiç ýerwetlik etmedi. Beýle bir tarapdan ol Ýehowa tarapyndan berilen dini köp ýüzlüklaryň dowamyna dowam eden biziň şöhratly ata-babalarymyzyň dinine garşy gaty köp zat etdi. Geçen döwürleriň dowamyna biziň neslimiz näçe sany diňe wepaly görüşüjilerini berdi. Ine şonuň ýaly nesillen dinden çykan gyýy gelip çykdy. Şol din üçin onuň ata-babalary soňky damja ganyny dökmäge de taýýardy. Ol biziň neslimiziň adyna ysnat getirdi. Bizni Ýuduf nädip gowuryp bilerdi. Biziň dinimiz munyň ýaly adamlary daşlamagy buyurýar. Biz islendik dönügi ýigrenmeliriz. Öz halkymyzyň arasynda dönük çykanyna bolsa, onu aramyzdan ýok etmeliriz. Dogry biziň häzirki ýaşaýan ýurdumyň kanunlary bize beýle etmeklige ýol bermeýär. Ýöne onu öz jemgyýetimiziň arasyndan aýyrmaklygy biziň hakymyz bar. Bu biziň gönden-gön borjumyzdyr. Biz Ýuduf bilen gatnaşmaly däldirdi. Ýaňyakynda men biziň hormatly ruhanamda duş geldim. Onuň öýe gelendigini ol eşitipdir. Ol onuň Ýehudylyga nähil garýanlygyny, näme üçin gatnaşýandygymyzy, näme üçin öýe goýýandygymyzy sorady. Elbetde men onuň garaşlary barada entek belli bir zat bilmeýändigimi aýtmaly boldum. Eger ol pyrryllygy inanmadyň taşlaman, gaýtam, onu başkalarda inandyrmak isleýän bolsa, onu biz onu şübhesiz mümkin bolýança tiz aramdan ýok etmeliriz. Ýuduf nerede? Onuň bilen bu barada häziriň özüne gürleşmeliriz diýip ol aýalyna ýüzlendi. Ol nerede? Ol öz dönük dostlaryň arasynda bolsa gerek. Öz halky bilen maşgalasy oňa gerek däl diýip hanym Wenberg jogap berdi. Ýuduf ýygnançykdan öýüne gaýdyp gelende, eýýäm gije sagat 12-leriň töweregidi. Ol ýygnançykda köp saatlyk tapdy. Geçäherinden gidenden soňky duşy we Rabbiň beren kömekleri barada gurrun berdi. Indi özüniň şol ýygnançygyň agdatydygyny hem aýtdy. Ýuduf üçin Rabbiň edenlerini eşiten mesihler
Oňa minnetdarlyk dowad etdiler hem de mundan beýlekde kömek bermegini we ak pata bermegini soradylar. Wagtyny ýam giýjäň bir wagtyny ýetegini sebäpli Yuduf ýygnaçykdan gelýänçe garaşmadyk en atasy gutornukly gürrüňdeşligi ertere agşama goýdy. En atasy bilen gürrüň ertesi gün boldy. Bu gürrüňdeşlik Yudufyň en atasy bilen eden soňky gürrüňdeşligi boldy. Şondan soň ol olary görmedi. Olaryň enniki duşşugy belki diňe tabydyň başynda bolar. Bu agşam Weinberg dükanyny ýapyp, öýüne hemişeklerinden ir geldi. Agşamlyk naharynyň başynda hemme zat bir hili manysızdy. Gürrüňem uğruna baran okdy. En ata gaty agrasy, alaytada howsalaly oturan ene bir rahatdy. Bütün günüň dowamyna ol gyýdy bilen duşşukdan gaça durup ýöredi. Uyalary hem gutsaly hem tutsapessi. Yudufy gorajak bolup edilen şowsa sýnançyk olaryň ýüregini awadýardy. Olar bugün gutornukly düşünşmekligiň boljakdygyny bilýärdiler. Şonuň üçin öňünden şol pursatyň ýakyn gelmeginden gorkýardylar. Agşamky bolan datlardan, öňde duran düşünşmeden Yudufyň hiç habary ýokdy. Ýöne günnüz nähildir bir düşnüksiz gaýy hatyratdan ýaň onuň ýüregi ysy. Umuman ol şol gün özüni ýerbet duýup berdi. Agşamlyk naharynyň başynda olam örensiz sepet oturdy. En atasynyň we uyalarynyň daşky keşfinden onuň ýüregi nähildir bir harasatyň kopjakdygyny sezdi. Agşamlyk naharyndan soň kiçik ýyllaryny stoluň üstüne ýygnaşdyrmak üçin goýup, kakasy Yudufdan ejedini hem alyp öz otonyny girmegini haýyş etdi. Kapyny ýapyp üçesi bile galandan soň Weinberg gyýyna öz garşysyna oturmagy ýeri görkezdi. Gaýtgaçyk gümsümlikden soň ol gyýyna şeýle sözlerlen ýödlendi. Ata-babalarymyzyň dinine gaýdyp geleriň ýaly, biz köp wagtyň dowamyna saňa kömek etmäge ýynaşdyk, Yuduf. Seni öýden kowmaklyk soňky serişde bolupdy. Ejeňi kimiz bu serişde seni aklyň aýlar diýip pikir edipdik. Indi sen ýene-de bir neme wagtlyk öýde bolmak üçin geldiň. Biziň seni göresimiz geldi. Ejeň bilen uyalaryň seniň bilen aýrylypda ýaşamak islemediler. Sen ýene biziň aramda gaýdyp gelersiň diýip ejeň ente umumyt edýärdi. Ýöne ine ýalňyşyňa tob etmeň deregine sen uyalaryň hem başyna ýetjek bolup berdiň. Biz indi senden belli külli soraýar. Sen biziň Hudaýyň, halkyň ýanyna gaýdyp gelmek isleýärsiňmi? Ýa-da sen Hudaýsyzlar bilen ýaşamak dowam etdirmek isleýärsiňmi? Umuman, senin gaýdyp gelmeňe mümkinçilik barmy? Seni ýa ýygnaşyň agdasy bolan dälsiň-de. Özlerine goşulanlary olaryň derrew çokundurýandyklaryny men bilýärin. Sen çokundurulurmy ýa-da ýok? Seniň en ataň hökmünni biz bu zatlaryň hemmesini seniň özüňden bilmek isleýär. Senin bize hemme zat açyk gaýdarsyň. Biz seni dinlemäge taýýar. Ýürek gystyrjy ümtümlik aralaşdy. Tolgunmakdan ýaňa sandyrýan hanym Weinberg adamtynyň elinden berk ýapyşdy. Yuduf gözlerini ýokary dikip oturdy. Ol pikirine dowa edip, şu pursatda ýokardan göýe garaşýardy. Ahir soňy nazaryny en atasyna gönükdirip, ýuwaş, ýöne aýgytly ses bilen gürläp başlady. Onuň sesinde dowumlylyk bilen anamlylyk eşdildi. Ata-babalarymyzyň Hudaýyna gaýdyp gelmek, kaka eje, men eýem onuň ýanyna gaýdyp geldim. Oňa iman etdim. Häzirem şoňa bütün ýüregim bilen kullyk edýärin. Kakanyň ýüzi diýseň öýtgedi. Ýöne Yudufyň sözüni bölmejek bolup özüni saklatdy, hiç zat diýmedi. Yuduf sözüni dowam etdirdi. Men öz uýalarymy da ünsün Hudaýdan towjak bolamak, ýa-da haýatdyr pyrrlyga ýekkin etdirjek bolamak. Men olary diňe bütün ömrüme öz Rebbime kullyk etmek isleýändigimi aýtdym. Şeýle etmek isleýänligim üçin özümiň iň gowy görýän adamlarymyň hemmesiniň meni ýigrenýänligi ýüregimde sancı döredýär. Meniň agdasy bolan ýygnamyň adamlary, olar atlandyryşlary ýaly Hudaýsyzlar däl adam tenine alyp, Hudaýyň günäsiz gudusy hökmünde, Israýlyň we hemme adamlaryň günäsi üçin ölen Yehowanyň çynjan köýerleri we gullukçylardy. Suwda çokundurulma barady, mehribanlarym, men şunu aýdyp biljek. Indi men hemişe we hemme zatda onuň erkini berjay etmäge we beren buyrugyny ýerine ýetirmäge taýýar. Ol şeýle diýär. Kim oňa iman edip çokundurulsa, halat ediler. Kim iman etmese höküm ediler. Onuň Hudaýyň ogludygyna we özümiň halaskärimdigine men inanýarym. Şonuň üçin
hem onuň ady bilen çokundurulum. Ey Taňrym rep dep Ýusufyň ejeti ellerini döwere getirip iňläp aýtdy. Men öz sagamyň agdyndan nämeler eşitip otyryn? Men näme sen dowurdum kam? Men häziriň özünde seni öz ellerim bilen bow öldürürüm diýip ejedi gahardan ýaňa ýüzüni ütkedip, garşynda oturan gyýynyň üstüne topuldy. Ýöne adam toňyň elinden ýapyşyp olaryň aradyna durdy. Saňa nälet bolsun? Men seni ýene nälet bilen näletleýäryn. Öz ayaklarym aslynda seniň ölü ýatanyňy görýänçä marahatlyk tapmaryn diýdi. Ol huşunyň gidip poluň üstüne ýykyldy. Ýusuf ejediň ýanyna ylgap barjak boldy. Ýöne kakady gapyny görkezip ony daşlaşdyrdy. Demine sygman gyrk sesi bilen gıýgyrdy. Git! Oňa elde girmäge seniň hakyň ýokdur. Gözlerim seni görmedýär, git! Inni bu ede seniň üçin yer ýok. Aýalyny diýwanyň üstüne ýatyrandan soň ol gapyny açyp, entem gözlerini ullun açyp doňun ýaly bolup galan gyýdyny otogdan çykaryp goýar. Edil düştäki ýaly huşsuz diýen ýaly Ýusuf öz otogynyň gapyna gelip ýetdi-de, yskynyny açyp düşegine özüni oklady. Ejediň gahardan ýaňa ütgän ýüzi entegem onuň gözüniň öňünde durdy. Näletli gorkunç sözleri gulagyna ýanglanýardy. Gap açyldy bolýan Ýusuf hem gözüni açdy. Botogada iki ýat aglaşyp durdy. Ýusuf ýerinden turup kerewatynyň bir gyradyna oturanyna Rut aglap şeýlediydi. Kakam biz seniň häziriň özüne ýöýden gitmeliň aýtmaga goýberdi. Ol ýejemiň seni ýene bir edip görmegini islemeýär. Öýden gitmelimi? Diýip Ýusuf aljyrap aýtalady. "Uy, hawa men näletlendim. Ejem men näletledi?" diýip ol çalaja eşdirip aýtdy. "Men häzir gitmelimi?" Hawa kakam aýtdy. "Ey Rabbim, men taşlama" diýip Ýusuf nalap deni alpyşyrdy. "Maňa güýç ber. Men näme etmeligimi bilmeýärm. Maňa näme bolýar? Gitmeli, näletdiňen" diýip onuň ak tam bolan dodoklary pyşyrdamagyny dowam etdirdi. "Uy, siz meniň giderme garaşýarsyňyzmy?" diýip Ýusuf ýentegem setlerini çykarman, kapyda dowanyny syýlap duran uýalaryna ýüzlenýär. "Bolýar, men häzir" diýip Ýusuf derrew giyinmäge başlaýar. Özüniň hemme zatlaryny otogda goýup, diňe stoluň üstüne ýatan mukaddes kitap alyp, olar bilen hoşlaşyp bolup, ol uýalar tarapy ýöreýär. Ýöne olaryň ikisem ýyda çekilýär. "Uy, hawa men näletlendim. Siz maňa elde girip bilmersiňiz. Bolýa-da hoş galyň. Goýrap ejeme kakama goýsa ak pata bersin" diýip Ýusuf edil düşünne ýaly çykylýan patarap ýöredi. Uýalarynyň möňürüp baglayan sesleri onu soňky edek olara garamaga mejbur etdi. Şeýdip bol köçe çykdy. Bahar agşam sowukdy. Gary ýamerap başlapdy. Ýöne şonda da gijelerine ýente kowa sowuk bolýardy. Sowuk kowa onuň ýüzüne urdy. Bir näme wagt durandan soň ol ögürlüp bir tarapa gitdi. Günnüzlik ýaly ýagtylandyrylan köçelerde gezmeleşip ýören adam köpdi. Käbirler Ýusufy çiňe seredýärdi. Şäherdäki hemme ýehudylar onuň en atadynyň öýüne mehmançylykda bolup ýörenini bilýärdi. Olaryň hemmesi ondan daşraga çekilýärdiler. Inni oňa köp ýehudy ýaşlary duş gelýärdi. Ýöne olaryň hiç haýsysy hem oňa hisat diýmeýärdi. Hemmeti onu görmedik ýaly bolup geçip gidýärdi. Gowy ýagtylandyrylan köçäniň merkezi bölegini geçip şäheriň çägeli çetine çykanynda Ýusuf çuň okudan oýunyny ýaly bolup birden duran ýerine takka durdy. Daş tögerek iýim salalykdy. Bu tarapda ýaşaýan İsa adamlary ýam ýatypdy. Diňe käbir öýleriň penceresinden ışıklary görünýärdi. "Maňa näme boldy? Men nira barýaryn?" diýip ol daşyna çykaryp gürledi. Ýaňja başdan geçiren zatlarynyň hemmetleri onuň gödüňinden geçdi. "Diýmek, meni näletlediler we kowdular" diýip Ýusuf ýaşdan dolu gözlerini ýylpylaşýan ýyllar tepilen asmana gallyrdy. "Rabbim, sen meni öz beýik tagytyňdan görýärsiň. Eji çağaň olan meniň elimden tutdy. Bu agyr pursatda maňa kömek et. Meniň bu dünýäde bütünle ýalňyzlygymy sen bilýärsiň. Meni ýeke goýma." Hudaý bilen bolan gysgaçyk gürrüňdeşlik ony bir näme köşeşdirdi. Inni ol arkaýyn pikirlenip bilýärdi. Häzir gije otlyny ertir bolýar. Üstüne de zatlarymam ýekije şaýyp bolmam ýok. Hemme zat öýde galdy. Men bolsa inni öýe gaýdyp baryp bilmeýän. Iň gowsy inni ýygnanşyk gozasynyň öýüne gideýin.
Şol ýerde bolsa ýerep maňa näme etmeliligini görkezler diýip Ýusuf pikir etdi. Ýusuf gapyny kakandan soň gapyny açan wagtysy onuň garaşylmadyk ýagdaýda we beýle geç gelenine diýsen geň aldy. Ýüreginde turýan elkenç köreşden ýaňa ýagdan Ýusuf yer görkezlerlerine garaşman diwaryň ýanyna duran oturguja özüni taşlap denýal goýberdi. Ol ömrüne de beýle adamlaryň ýanyna aglamandy. Ýöne häzir bolyn onuň öz bet tatlygyny gizlemäge güýji ýeten okdy. Joşup çykan güýçli agy onu bütün türkü bilen titretdi. Wagtysy onuň aýal we gyýdy gözlerine ýaş aýlap we haýran galmak bilen meňürüp aglaýan Ýusufa garap uzak wagtlap teslerini çykarman oturdular. Onuň bir kynçylygy suranyny olar duýdy. Öňkü edetleri we sinaglar onuň çydamlylyk bilen çekenini hem bilýärdiler. Ýöne aglanyny welin hiç açan hiç kim görmänni. Onuň öz öýlerine garaşylmadyk ýagdaýda we giz aşam gelmeginiň özü hem ýaňja bir erbetligiň başdan geçirendigini aýdyp durdy. Agynyň birinji mewji geçip Ýusuf bir näme köşeşenden soň ol boýuny iki sany mulaýym eliň sypaýanyny duýdy. Ol aglamakdan ýa gydyran gözlerini gallyrdy. Onuň ýanyna mektepdäki jorasy Liza durdy. Ýusuf birinji gedek Lizada Injiliň hakykatynyň nuruny görüpdi. Liza ýözüniň duýgudaşlykdan, dol nazary we göz ýaşlardan dolu bolan ajaýyp rahatlyk berje sözler bilen oňa teredip durdy. Saňa parahatlyk mehriban Ýusuf diýip jorasy owşap aýtdy. Mesihiň söýgüsi bilen birleşdirilen uýalar ýekije söz aýtman epesli wagtlap ujoklaşyp durdular. Ahir soňy köşeşenden soň Ýusuf ýaňja bolan wakany dostlaryna gürrüň berdi. Wagtsy stoluň üstüne Injil alyp İsa'nın Ýerusalime dabaralyk girişinden başlap onuň ejir çekişine we ölümine çelni bolan bölegi okudy. Hormatly uyam diýip ol Ýusufa ýüzlendi. Biziň ýaradyjymyz öz yaradylanyň nähil ejirler görmeli boldy. Özüni haça çüýlenlerine bolsa, ol özüni gynajylar üçin doga edip, atam, olar bagyşla, çünki näme edýärlerini bilmeýärler diýipdi. Biz onuň şägirdleri, onuň ýoly bilen şol bir maksada barýar. Biziň ýolumyzda da Getsemane bilen Golgata duranlar. Bugün seniň üçin Getsemane pursaty gelip ýetdi. Seniň kalbyň gussa çekýär, ýöne gorkma. Ol seni berkider. Belki wagtyň geçmegi bilen Golgata barmaly hem bolar. Ýöne ol şol ýerde hem seniň bilen bile bolar. Ol bu ýoldan bizden öň geçipdi. Öňmizden barýan we bizi ölüme, haçdaky ölüme çenlik söýen kişiden gözüm daýyrmalyň. Şunuň ýaly pursatda da biz onuň görellerine ýereliň. Goý gaýgy ýüreklerimizi agram salmasyn. Bize İsa'nın şägirdleriniň edişi ýaly Getsemanede gaýgydan ýaňa erkiläýmeli, doga edeli. Şonu ol hemme zat ýeňip geçmege bize kömek eder. Kiçijik göýüň diwarlarynyň içinden merhemet tagytyna gaýgydan ýaňa gasalan ýüreklerden uzyn we gyzgyn doga goýuldy. Rep tarapyndan we onuň perdentleriniň dogasynyň kömegi bilen berken Ýusuf dol köşeşdi. Edil Rebbiň barlygyny üýtgen ýaly bolup ajaýyp ýüzüne ýene-de şatlyk alamatlar peýda boldy. Ertesi günü irden Mesihliler tarapyndan ýola gerek bolan hemme zat bilen we hoşlaşyk ak patalar bilen üpjün bolan Ýusuf ýygyna em şäherine gitdi. Bu onuň şu şäherde geçiren soňky seherdi. Inne ol çyn ýürekden gowgerýän en atasynyň uýalarynyň şeýle hem ilkinji gedek öz halatkaryny tapan, oňa özüniň ýaş ýüregini beren, iň külpetli synaglardan geçip, oňa wepaly bolup galan ýeri bolan, iň gymmatly ýygnançygynyň galan ýerinden hemişelik gitdi. Hawa, bu şäher onuň üçin hakykatdanam Getsemane göreşiniň ýeri boldy. Ol iman bilen Mesiha ýapaşyp, şol göreşde ýeňici bolup çykdy. Sag bol Ýusuf, sag bol. Biziň Rebdäki doganymyz, biz bu durmuşda görüşermikak, ýa-da belki ol ýerde göklerde görüşeriz diýip Ýusufy urudyp duran köp Mesihler gözlerine ýaş aýlap aýtdylar. Olaryň köpüsi ömrüniň ahyryna çenli Rebbe wepaly bolup galsalar, onuň bilen diňe ol ýerde göklerde duşşarlar. 5-nji bab. Özüni İsa bagş eden gyýyz. Missioner bilen duşuşyk. Özüni ýakynlaryna bagş etme kararyna gelmeklik. İş we onuň kynçylyklary. Tarkawlyk.
Emşehirnäki ýygnansykda bir näçe günüň dowamyna güýçli galkynç höküm türdi. Russiýanyň beýleki böleginden birinjilçiniň gelenine bir hepde daha bolupdy. Onuň söýgä ýurulyp, ruhlandyrylan wagyt sözleri, jümmüşine günä kökürüp giden köňülleriň de hyjaglandyrdy we täze durmuşa höwet töretdi. Köp adamlar günälerine toba edip Rebbe geldiler. Mesihliler Mesih üçin köpräk işlemek we entek ondan daşta bolanlary Rebbe çekme istegi bilen alawladylar. Köpler üçin bu günler peýaklenme we mukaddes bolma günleri boldy. Iň soňky gün gitmediň öň ýanyna koşawarçy diňe ýygnansang agdalar üçin wagt etdi. Daş töwereginde serediň. Tutuş biziň ýurdumyzda eýýän bir näçe ýyldan bäri dogonlyk kanlar dökülýär. Ölüm her gün günälerine toba etmedik güzlerçe, müňlerçe janlary bakylyga alyp gidýär. Tawdyň aňartyna olara näme garaşýar? Biziň ýurdumyz durşuna çogup duran vulkana ýa-da gadaply tolkunlary hiç köşeşmeýän deňze meňdýär. Serediň, bu deňizde näçe tany gurban bolan ýüzüçi bar. Şu deňizden estilýän gutuluş baradaky çağırşa kulak asyň. Duýdur signallary her bir şäherden, owadan, öýden, buğdly ummanyň kenarlaryndan başlap, tä ýalynly, kolhidaçylyk hem estilýär. Ýöne gark bolup barýan bu adamlara kim dogonlyk gelini uzatmaly? Bu iňildilere kim nazar salmaly? Biziň günlerimizdäki hemme adamlar bir-birlerine garşy ýaraglanan. Biz mesihler edil öz Rebbimiz we muallymyz ýaly gitmeli dälmidir? Biz belki-de öz janymyzy ortaga goýup, helak bolup barýan jany azgynçylygyň we günäniň hekimliginden halas etmek we alyp çykmak üçin gaýdysızlyk bilen adam erbetliginiň we ar namysynyň möwjalýan tebii hadisasynyň içine özüm doklamaly dälmidir? Biziň gudraty güýçli Rebbimiziň we halaskärimiziň jan diňe bir ýerde dälle eýsem bütün älim jahanyna gymmatlydy. Ol şol gymmat janyny bizi halas etmek üçin berdi. Näme biz janymyzy gaýgyrmalymy? Onu beýlekleriň gutulşy üçin bermeli dälmidir? Elbetde inni amatsızlıklara dözi gelip bilmeyen kartaşan maşgalaty bilen mesihliler gidip bilmez. Ýöne siz meniň ýaş uýalarym we inilerim. Sizden tek güýç kuwatdan doly. Siziň üçin hiç hil böwet ýok. Siz azat. Adamlar pida bolýarlar. Rep çagyrýar. Kim gidýär? Rep. Men kim goý bermeli diýär. Bugün ol meniň üstüm bilen size ýüzlenýär. Biziň bilen kiçik topur bolup, owa, şäher aýlanyp, hoş habar wagt etmekçi. Elbetde ýejiler we gorkoklar bu işi başarmaz. Bize bu ýolda aşlygyň udaga çeken ol ýerden we ýere geçmeklikden ýaňa ýadawlygyň, ýydalanmalaryň belki-de ölümiň duş elmegi mümkin. Bu kynçylyklar tejribemde görenligim üçin toňundan ýyda çekilmedi ýaly gitmekçi bolýanlara hemme zady gowja ölçürip dökmelidigini öňünden duýdurýaryn. Ýöne erep, dogumly ýürek bilen ölýän çaň sadyk gal, men taňa ýaşaýyş täjini beren diýär. Şeýlelikde kim gidýär? Bu soraw diňlejiden dol ullu kandalyň içinden geçip siňip gitdi. Ümtümlik aralaşdy. Wagtçy diňlejiler oturan hatyrlara nazaryn aýlady. Bu ýygnansykda oturanlaryň köpüsiniň ýürekleri erep üçin urýardy. Köpüsi onuň şöhrat üçin hyzmat edýärdiler. Ýöne bu çağırşa seslen aýmak gaty kynny. Eýýän bir näçe ýyldan bäri bütün ýurduň içinde rahatlyk gurşunyň elkenç ýanyny asmana galýardy. Köp ýerlerde açlyk bardy. Uruş we açlyk bilen baglanyşykly bolan dürli ýokunç keseller güýçli ýaýraýardy. Adamlar öýlerine ýekeje günem özleriniň howpsuzlykda duýup bilmeýärdiler. Şonuň ýaly wagtda owalary gitmeklik hatda howpludy. Muňa Mesihiň gaýdawsyz hyzmatkaryny diňläp oturan her bir diňleji düşünýärdi. Şol hyzmatkar eýýän bir näçe ýyllardan bäri başgalar bilen birlikde her türlü kynçylyklar we külpetler çekip, köp ýüreklere ýaşaýyş we parahatlyk paýlap berdi. Öz Rebbimiziň çağırşyna gitmäge men taýýar diýen ýuwaş ýöne dogumly ses ýet katyrlardaky oturuşlaryň birinden eşdildi. Dalna oturanlaryň hemmesi çağırşa kimiň seslenendigini görjek bolup ýa-da seretdiler. Bu entek ýaş boýunça ýaş, görnüşi boýunça ejiz bolan ullukan kara gözlük ýyzdy. Men durmuşymy oňa dollugyna bermekli ýüregime dugdum.
Dogry, men bu işi ederden ýejiz. Ýöne ol güýçli ahyren. Ol maňa kömek eder. Men ne? Onuň işi uğruna tejribem ýok. Ýöne Rabbi we uğruna ölen adamlaryny söýýärin. Ýoduf diýen pysyrdy, hatarlaryň arasynda eşdildi. Hawa, bu Ýodufdy. Ýene atasy bilen bolan agyr aýrylykdan soň hem şäherine gaýdyp gelen Ýoduf güýdüran üçin gazanjyny özü edip duruşuna ýakynlary üçin işe berildi. Ol sırkawlaryň ýanyna barýardy, olara seredýärdi, hasret çekkenlere göwünlik berýärdi. Hem şäherde mätäçlere kömek edýärdi. Bayramçylyk günleri bolsa şäheriň daş töwerenine kowalara gidip sırkaw adamlary gözläp tapýardy. Teselle mätäçlere ýelinden gelenini edip kömek berýärdi we gullyk edýärdi. Özüniň bu pek niýetli işiniň bardygyna garamazdan Ýoduf hemişe has gulrak gulluga tarap ymtylýardy. Owalara gatnamak bilen ol köplenç az sowatly, gözün Mesihe degişli halk saýan bolsa-da, Mesih barada hissat bilmeýän bu sada owa adamlaryny bütün ýüregi bilen söýýärdi. Özüni baglap duran gullugy taşlap, Rebbeçen ýürekden beýil baglap, bu halkyň arasyna hoş habarlan gitmeklik hakdaky pikir onuň kellerine ýeýän bir näçe gezek gelipdi. Rebbiň özünden şoňa garaşýanlygyna, munyň ýaly gullugyň oňa ýarajakdygyna dol önam bolmandan soň ol bu niýetini soňa goýdy. Inne çağırşy eşdenden soň ýöňden bäri arzu edip beren pursatynyň gelenligini aýdyn gördi. Ýoduf gelen missionerler bilen geçirilen ýygnaşyklaryň hemişelik gatnaşajysy. Şeýle hem şol ýygnaga gelen adamlaryň janlary üçin dua etmekde missioneriň kömekçisi bolýardy. Onuň ruhlandyrjy ýöne köý wagtlaryny diňläňde bolsa, Hudaýa we ýakynlaryna gullyk etmesliginden doldaşaşardy. İşe çağırşy eşden wadyna ol ýekije mundam ikirjiňlenmedi. Haýatdyr bir içki set soňa inni wagt geldi. Ine seniň ýoluň Ýoduf. Indi sen öz istegiň ýerine ýetirip bilersiň diýdi. Şeýdip ol öz aýgytly sözlerini aýtdy-da, men taýýar diýdi. Ol hakykatdanam taýýardy. Rebbiň öz tarapyndan ýakynlaryna şöhratly gullyk etmekli üçin taýýarlanypdy. Ýygnaşyk guturandan soň ol missioner bilen guturnykly gürleşip, ýöňden işläp beren missionerçilik toparlaryna goşulmak üçin ondan haçan we nira barmalygynyň salgatyny aldy. Ol öz gelen netijeden diýsen göwüni hoşdy. Hemme zady şeýle aňsatlyk bilen özüniň guranlygy üçin Rebbe minnetdardy. Öz saýlan ýoluna nähil kynçylyklaryň duş geljekdigini ol bilýärdi. Ýöne şonda olara arkaýyn we şatlyk bilen garaýardy. Bu işe özüniň ýeke gitmeýänligini, Rebbiň özüniň öňden gitjekdigini ol bilýärdi. Rebbiň özüni alyp barjak ýolunyň şudugyny ol aýdyn görüpdi. Şonuň üçin hem onuň ýerine düşüp gitmäge taýýardy. Gitmeligin gelip ýetdi. Dostlaryň uğratma wagdaly gelenne Ýoduf bilen bile köp işlem doganlarynyň biri gözüne ýaşaýlap, Ýoduf, sen bizi köp wagtlyk terk etjekmi? Sen bu işte näçe wagtlyk işlemekçi diýip sorady. Meniň pikirimçe jenýa, özüme Rebbe hemişelik bagş edýär diýip Ýoduf giňişlige teredip aýtdy. Galbertede meniň özüm şeýle bolmagyny isleýärin. Ýodufyň häzirki giden işi dogrudanam ören kyn işdi. İşe çağıran wagt seniň duýdurşy ýöne bir söz däldi. Her gün kynçylyklara gawat gelmeli bolýardy. Käbä wagtlar bolsa pikri edilenden de köp gülpetler görmeli bolýardy. Söýgüde hem enatadynyň kanatlarynyň penadyna terbiýelenen, jan saglygynyň uğru bolmadyk Ýoduf üçin amasyzlykdan dolu göçegöçlükli durmuşda ýaşamaklyk ilki başda diýsen agar boldy. Töwerekdäkiler käbä Ýodufyň bu işi dowam etdirmäge mundan beýle güýji ýetmedi öýtýärdiler. Ýöne ýakynlaryna bolan söýgi bolan duýgudaşlyk oňa her gün täze güýç berýärdi. Özüne güýji bolmadygy sebäpli ol güýji gyzgyn dugalarda öz halaskäri Rabbinden alýardy. Her günne duş gelýän saatsyz nätanş kynçylyklar onuň ýüregine jan aýamadlykly ýöňe okturulmalary döredýärdi. Ruhu teşnelik hem merde duýulýardy. Bu göreşleriň hemmesinden çenden aşa dartylykdan ýadan bu adamlar İsa Mesih'te janlaryna rahatlyk gözleýärdiler. Injiliň wagt edilşi köp adamlar tarapyndan uly şatlyk we Rebbe minnetdarlyk bilen kabul edilýärdi.
Hemme yerlerde adamlar eden jinayetlerine tövbe edip yüreklerini Rebbe berýärdiler. Munyň üstesine de her bir owada diýen ýaly köpçülikleýin gelýän her hili ýokunç keselli adamlar bilen duşmaly bolýardy. Bu bedbaht adamlara hiç hili medisine kömegi berilmeýärdi. Weder urulan çäreler görülmeýärdi. Şonuň üçin hem olar maskalaty bilen ölýärdiler. Ýuduf hem beýlekler bilen bilelikde bedbaht syrkawlara kömek etmäge jan edip durşuna işe berilip we özüni aýamady. Inne Ýudufyň durmuş şeýle her gün ýakynlaryna gullukda geçerdi. Rep boňa bu işi görkezipdi. Ol hem onu saatlyk bilen minnetdarlyk bilen ýerine ýetirýärdi. Jowdaly Thomas paslady. Edil peşte gyzdyrlan ýaly bolan howa demalşyňy kynlaşdyrýardy. Köçäniň güýçli tozany içinde köplenç köp tarkawlar bolan kiçijik owa jaýlarynyň otaglaryny doldurýardy. Yssynyň we tozanyň derdinden gillenere ýeri ýokdy. Owanyň bir çetinde ýerleşen töwere ulu bolmadyk, bagy bilen gurşalan öýde indi bir näçe güniň içidir. Bu yerlere nätan adamlardan ibarat bolan bir topar gelip berleşdi. Olardan üçüsini garahatsa kesel ýokuşup, agyr kesellep ölüm bilen ýaşaýyşyň arasynda ýatyrdy. Entek sagdyn olan beýleki ikisi gije unnit gedekleýän nasar kowlaryň ýanyna oçylyk ederdi. Akşamy howa diýsäňdemikdi. Gündüzün küçegdadan soň howadan dem almak kynny. Allah taada yarawsuzlar üçin kyn bolýardy. Olaryň otaglarynyň penjereleri açyk durýardy. Baga ýanyşyp duran otaglaryň birine ýaşazyk bir gyz ýatyrdy. Ine bir näçe sagatdan beri ol tamrap ýatyrdy. Onuň ýanyna duran oturuşda Asin baba otyrdy. Bu şeýerde düşlen ötökçileriň biriniň adydy. Inne ol özüne köp wagtdan beri horjyk ellerini ýokary göterip, giňişligi görkezip, bir zatlar gürläp, penjereniň üstünde ýatan syrkow gyzy ünsüg arady. Syrkow gyzyň özüne gürrüň berýändigi üçin garry onuň näme diýändigine düşünjek bolup, ünsüni güýçlendirdi. Ýöne hisada düşünmeýän, gynanyp kelden çaýkady. Sebäbi syrkow oňa nätan şolan Ýehudi diline öwürleýärdi. Birden ýanky gyzy özüne gelip oňa özüniň horjyk ellerini uzatdy. "Babam, sen meniň aýdanlaryma düşünmediňmi?" diýip sorady. "Men bolda sen hemme zady düşünensiň öýdüp durun." Goja syrkow elini alyp pulsyny barlap oturuşyna, "Ýok, men hiç zady düşünüp bilmedim. Saňa näme boldy Ýuduf? Sen 2 sagatda gürlediň. Gürlän wagtyň hem ýüren tolgunyň" diýip jogap berdi. "Wah, atamjan, men şu wagt kudratly bir görnüş gördüm. Biz ikimiz Ýehudi halkyndan bolan ägirt uly wadatkana bardyk. Ol ýerde diýseň kaşan geýnen ruhanylar hem bardy. Bu agyr merkanyň arasynda bizden uzak bolmadyk aralykda garypça geýnen adam bardy. Ol tesizsiz durdy. Onuň nazary wadatkanyň günnögür tarapynda duran adamlara tarapdy. Men onuň gözüm aýryp bilmedim. Onuň Reb İsadygyny, inni öz halkynyň ýanyna gelen Israýlyň Mesihidigini men syzdym. Onuň şoldugyny sene maňa aýtdyň. Şonda men bütün bu merkanyň öňünde onuň meni günälerimden halas edendigine şaýatlyk etme, beýleki adamlaryň hem halas etmek isleýändigini aýtma kararyna geldim. Men olary onuň öz durmuşymda eden işlerini aýtmaga başladym. Ol bolsa şol duran ýerine durdy. Men olary onu görkezýärdim. Olar bolsa näme üçindir onu görmeýärdiler. Şonda da meniň sözlerimi eşitip, köpler döşlerini urup agladylar. Merkanyň köp bölegi, hatda ruhanlary hem ellerini ýokary galdyryp, güýçli ahynala bilen öçüş soradylar. Men olaryň toba gelenine gatşatlandym. Ýöne götürilen goh kalmagyň arasynda hemmeler meni eşiter ýaly sesimi gatyltmaly boldum. Şol sebäple de men bir hil agyrlaşdym. Bilýärsiňmi näme babam? Meni özüme şeýle bir gowy, şeýle bir ýeňil duýýaryn welin, edil hiç kaçan tyrkawlamadyk ýaly boldum. Meniň häzirje gören Rebbim maňa şifa berýärdi diýen. Wah, biziň halkymyzyň Rebbiň öňünde toba edip duran wagty nähil şatlykly pursatdy. Bu görnüşi men ýene bir edip görmek isleýärin. Biziň gudratly güýçli Rebbimiz hemme ýurtlardan, hemme tirelerden bolan halkyny ýygnamaga tiz geler diýip men pikir edýärin. Megerem ol maňa tiz wagtlarda Ýerusalimde guruljak şol beýik wadatkany görkezýär. Goja Ýudufyň häzirki aýdýanlaryny sesen çykarman diňledi.
Bir näçe günden bäri ölüm bilen göreşip ýatan Turkuda tiýdi çykan ütkeşiklik onuň üçin bolup bilmejek zatdy. Häzir ol onuň ýüzüne şatlykly seredip, başdan geçiren zatlaryny düýbinden sagydyn ses bilen gurrun edip otyrdy. Pulsy bilen gyzygyny hem kadally. Ahyrsoň ol şeýle dedi: "Hawa Yuduf, Reb bütün dünýä we Israil üçin tiýdi gelýär. Ýöne görýän welin, ol seniň üçin häzir gelipdir. Ol seniň ennamyňa degip derdiňi ýeňletdi. Hudaýa şükür. Bu rehimdarlyk üçin oňa minnetdarlyk bildireli." diýip Mesihiň kulu Turkoň düşöňüň ýanyna diýde çöküp kudrat bilen kömek edenlik üçin Rebbe çyn ýürekden minnetdarlyk dowasyn etdi. "Men tiýdary ýene-de işläp başaryn, dogry dälmi?" diýip Turkow dowa edip bolundan soň garra ýüzlendi. "Elbetde. Eger Reb taňam munyň üçin güýç berse, sen ony onuň şöhraty üçin ulanarsyň. Şeýdip ikimiz ýene-de bileje onuň hyzmatyny ederdi. Indi bolsa, saňa süýjüje uky berse, meniň pikirimçe gowy bolardy. Biz gurrunmady besedeli, sen bolsa uklamaga synanç." Şu pursatdan başlap, Turkoň ýagdaý derrew gowlaşyp başlady. Görnüşi ýaly, Reb özüniň wepaly hyzmatkärini ýene-de gysga wagtlyk ýerde saklamak isledi. Ýudufyň onuň ýanyna gitmäge wagty entek gelmänini, ol bir ýerde onuň şöhraty üçin ýene käbir zatlar ýetmeli. Turkowlap başlaryna onuň tagalaryna umyt az bolan bolsa hem käbir adamlar onuň gullugy arkaly Rebbe gelmeli. Turkowlamynyň öň ýanyndaky wagt onuň ezizlik güýji bilen çekerden agyr dögür bolupdy. Ara kesnesi diýiş, käwat olnurça werst ýolu geçip, köplenç, ýolda kalar güýçli ýagşyň astyna galyp, burobadan beýle kowa göçegoşlyk etmeklik onu horlaýardy. Bu zatlar bilen bilelikde kitaplardan, çalşyryş eşiklerden we beýle zerur zatlardan ibaret bolan zatlar hemegine agyr ýük bolup durýardy. Onuň hemmeniň üstesine de ujuptyjy iýmit, käte bolsa açlyk, wagt edýänlere eline baryn edip ýerbetli etmäge synanşan injiliň garşydaşlary tarapyndan tutsak etmeklige çelini barıp ýetilýän ýytyrlamalar bolýardy. Käwä şonuň ýaly garşydaşlaryň gududlan ýaly bolup toporlary hakykatyň şaýatlaryny, möjeklerin goýunlary parçalaýşy ýaly edip parçalamaga taýýardylar. Turkowlamynyň öň ýanyna eýýam haly sütün süýnüp, halyny açan Ýuduf, buraydan agyr kesel bilen keselläp ýatan bir näçe çagan tapýar. Çagalaryň en atalary ölüpdi. Olaryň ýyllaryna galan Turkow çagalary bolsa, düşöň deregine parazit basyp giden ýyrtyk zatlary hapaýar ýere ýazyp ýatýardylar. Ol hiç bir kömeksiz taşlanypdylar we gutulgusyz ölmese de war edilipdiler. Bu betdag çagalaryň deginden parsyz geçip gidämeklik akla syjak zat däldi. Ýuduf hem beýlekler bilen bilelikde kömek etmäge başlady. Köpçeklen zähmetden soň ýugdurlan we arasy ýeşik geýdirilen Turkowlar ýelejiredilen arasaja otowdaky öýler üçin taýýarlanan kerwatda ýatdylar. Ol otowy megerem eýýäm gaty köp wagt bäri hiç kim arasalamaýanlar. Bir näçe gün edilen aladalaryň netijesinde Turkowlar öýlerini gowduýup başlady. Ýöne halis bolup tapdan düşen Ýuduf öz müşterilerinden garahatsa ýokuşdurup bagyryny ýere berýärdi. Ol bir näçe hepdeniň dowamyna ölüm bilen göreşip düşekde ýatdy. Emma biziň eýýäm görüşimiz ýaly Reb bu ýerde özüniň ezizlik ýöne wepaly perdendine kömege geldi. Iştirarly gören görgülerini de Turkowlap ýatanlady. Ýuduf öz enatadyny we halkyny ýeke jamynda ýadyndan çykarmady. Olar bilen bolan soňky duşukdan soň onuň olardan hiç hili habary ýokdy. Ýudufyň ýazan hatlar jogapsyz galypdy. Bu bolsa onuň üçin iň uly syna bolupdy. Käwatlar ýeke jöde bir gyra çekilip, ol azy göz ýaşlary dökerdi. Hem öz enatat üçin Hudaýa doga edýärdi. Çyn ýürekden söýýän ejeniň soňky gezekde özü bilen erbetini näle sözlerini aýdyp aýryşmagy onuň üçin gaty agyr bolupdy. Ejeniň birden özü bilen ýaraşman, öläýmeginiň mümkinligini baradaky pikir Ýuduf erbet gorkudýardy. Şonu ol belki bakelak bolar. Käwat öýüne gidip, Rebbe özüniň
bermeňini haýyş edip, ejesine ýalvarmagy ýüregine düýýärdi. Ýöne beýle etmeň asla mümkin däli barada pikir bu işi bir gyra süýşürmäge mejbur edýärdi. Ejesi, kakasy uýalar üçin bir zat etme mümkinçiliginiň ýokdugy sebäpli olar üçin Rebbe has güýçli, has hujugly dowa edýärdi. Ýusufa bir näçe hepdelik işden mahrum eden kesel geçdi. Ol özüni şäkt açyk goýasagdym duýan wadyny, İncilin hoş habaryny ýaýratmaga girişdi. Ol bu hoş habary entek İsa Mesih bilen gatnaşykda bolan bagtly we mukaddes turmuşy bilmedik adamlaryň arasyna ýaýratdy. Ýusufyň ölümünden soň tötänden taklanan, günneliginden ýyrtylan bir kagazda şol döwür barada şeýle ýazýar. 29 sentýabr, duşanbe, Hudaýa şükür, güýjüm gaýdyp geldi. Indi men öz Rebbim üçin näme hem bolsa bir zat edip bilerin. Anna güni biz ga owasyna boldyk. Şenbe güni bolsa na owasyna boldyk. Ýekşenbe güni ýerden Urus ýygnanyşygyna gitdik. Günertanlykdan soň Nemis ýygnanyşygy, soň ýene Urus ýygnanyşygyna gitdik. Ondan soň bolsa biziň bilelikdäki dinanlar ýygnanyşygymyzda boldyk. Mundan soň agşamky ýygnanyşyga bardyk. Rebbimiz barada köp şaýatlyk etdim. Aýdym aýtdyk, dowa etdik. Rebbi de ajaýyp akpata berdi. Ýygnanyşan daýhanlar hem onuň teriden syrkowlary Ýusufyň Mesih baradaky ýöneköýje şaýatlygyny diňleýärdiler-de oňa. Sen Yehudy halyňa, Yehudylaryň haça çüýlen we şu neçenlik hem ikrar etmeýän Mesihini bide wagt edýärdiň diýip sora berýärdiler. Şonda Ýusuf adatça çaga sadalygy bilen öz halatkaryny nädip tapanlygyny, bütün durmuşyny diňe onuň üçin ýaşap, ömrüni duruşuna onuň kullugyna berenli barada görüňärdi. Sen entek gatyaş we ýeýjejik ahyry diýip gözüni ýaşa doldurup diňläp duran garryja aýal onuň Mesih barada görüňini bölüp torady. Biz garrylara Hudaý barada pikir etme wagt geldi. Sen bolsa entek ören ýaşajyk ahyryn. Men saňa şeýle gözel gyýda seredýänni, sen näme üçin beýlik adamlara asla meňdeş däl diýip pikir edýän. Näme üçin? Enejan, men beýlikleri meňdeş däl diýip Ýusuf ýüzüni gasynmasyk giden garra söýgü bilen seredip sorýar. Ona ähli näme üçin gyýdym? Seniň ýaşyňda beýlikler Hudaý barada hatda pikir hem etmeýärler. Diňe aýlanyp ýörýärler. Özlerine ýigit ýa-da gelinlik gözleýärler. Sen bolsa sumkojaň eliň alyp owa aýlanyp, bize halatkar Rebbim hakda gurrun berýärsiň. Syrkowlary bejerýärsiň. Biziň üçin edýän hyzmatyň üçin, işiň üçin hiç kimden hakyny almaýarsyň. Wah, eger Hudaý bizi garyp we sowgusyz adamlara seniň ýaly rahimdar adamlar köprek beräýet et diýip garry ýeň bilen göz ýaşa edilen gözlerini tüpürdi. Ýusuf hem tolgunyp duran garrynyň ýüreginiň jümmüşinden çykan bu sözleri eşitenne gözüne ýaş aýlandy. Hawa, enejan, meniň mehribanym diýip ol gyzgaçykdamışlykdan soň jogap berdi. Menim bir näçe wagt mundan odal edil beýlikleri ýaly aýlanyp ýörýärdim. Durmuş üçin zerur bolan hemme zat bilenim bütünnim. Ürän owy ýigidimem bardy. Şady horrum bolup ýörýärdim. Umuman beýlik adamlar ýaly ýaşadym. Emma öz Rebbimi tapamdan soň öňkü günäli durmuşymy taşladym. Ol ýigidimem taşladym da Mesihiň gelinligi boldum. Men oňa öz ýüregimi we bütün durmuşymy berdim. Ol bolsa maňa özüniň söýüşýäl hem adamlary söýmekligi we häzir siziň araňyzda edýän işlerimi etmekligi öwretdi. Meniň hyzmatym üçin bolsa maňa onuň özü ýanyna baranda ýokurda ýagan göýeklerde ajaýyp syýlyk berer. Ol bu ýerde de meniň we siziň üçin eýýäm köp zatlar etdi. Ol haç üstüne ezir çekip ölmek bilen biziň üçin özüniň gymmatly janyny berdi. Bize garyplere we ejed günäkärlere bolan söýgüsü onu beýle etmekle mejbur etdi. Ol tapdym düşen we günä bilen hapalanan ýüregimizden başga bizden hiç zat talap etmeýär. Ol biziň hapa ýüregimizi öz gany bilen ýuwmak isleýär. Bu dünýäden gidenimizden soň bolsa ol bizi özüniň gökdäki şöhratly paşalygyny alyp barmak isleýär. Wah, meniň kepderjigim, görmen nähil onuň paşalygyna barmak isleýärin. Men soňky wagtda bu barada köp pikirlendim.
Ýöne meni onuň öňünde ullakan günäkär. Ol meni bu durmuşa mukaddeslerin we günäsellerin bolýan ýeri bolan öz paşalygyny nädip kabul etsin? Bir wagtlar menim seniň ýaly ýaşajykdym ogadannam. Bu zatlaryň hemmesi geçip gitdi. Inni bu gasynlar hem ýüzüm tutup dur. Wujdanam edilen günäler barada gaty ses bilen gürläp dur. Ýaş wagtlar men seniň ýaly dälim. Men ol wagtlar Hudaý, ölüm, özüň bir wagtlar jogap bermeligim barada asla pikir etmeýärdim. Görmek hemişe şunuň ýaly, ýaşam sagdyn bolup ýörejek ýalym. Ýöne inni men garrap, gözgini bolup galdym. Tiz meniňem soňum geler. Ol ýerde näme bolarka? Meniň bütün ömrüm Hudaýsyz geçdi. Ýüregim günäden doly. Hemme zat gitmişde galdy. Öňümde duran ýoly men edin hatalarymdan başga hissat alyp gitmeýärin. Tabutdan da şarkı durmuşdy. Maňa näme garaşýarka? Şeýle pikirler meni gorkudýar. Bu zatlar barada pikirlenip men bütün gecelerimi uykusyz geçirýärin. Wah, Hudaý maňa rahim edip öz öňündäki iň uly günäli adam bolan meni bagyşlaýtady diýende toba göz ýaşlary onuň gartaşyp saralan we solan ýüzünden tyrykdy. Bir näçe sagatdan soň Ýusufi şatlykly owşap onuň ak patalary bilen uradylan bagtyar garry öz keppejiginiň kapyna ýetdi. Ol Ýusufiň üstü bilen Mesihiň söýgüsini tapdy hem de oňa ýüregini berdi. Mesih onuň ýüregini öz gany bilen ähli günälerinden aratlady. Garrynyň ýerdäki durmuşynyň soňky günlerine kalbyny dolu paragatly köküm türdi. Ýörep seni meniň ýanyma edil öz periştesi ýaly edip goýberdi. Onuň söýgä baýdy görünip dur. Ol meni ýeten goýuny gözläp beren eken diýip garry bütün ýüregi bilen şatlanyp gürrüňberdi. Inni sen edil men ýaly bolan beýleki bagtygara günäkärleriň ýanyna giderdiň. Bar, meniň kepterjigim, bar Mesihiň gelinligi. Goý ol hemme ýerde seniň bilen bile bolsun. Meni ýa-Rabbe kulluk etmäge edip bilmeýärin. Ayaklarym ýerde ýörep ýadady. Inni men şatlyk bilen onuň ýanyna paşalygyna gitmäge taýýar. Ölümiň ýakynlaşmagy inni meni gorkutmaýar-da gaýtam şatlandyrýar diýip ol bu sözleri aýdyp durka onuň gartaşan gözlerinden ýene-de silýaly ýaş töküldi. Ol Ýusuf bilen aýrylşanlygyna gynanýardy. Hoşgal, inejan, inni bolsa Rebdäki doganym, men ýolumy dowam etdirmeli. Öňde söýge baý Rabbiň özüne getirmek isleýän köp adamlary bar. Belki tizara ol ýerde duşur diýip Ýusuf özüniň şatlykdan ýaňa nur saçyp duran ýüzüni göge tarap galdyrdy. Reb seniň bilen bile bolsun. Meniň bu soňky günlerdäki doganym diýdi. Ýusuf ýegine özüniň ýoly götürýän sumkanylatyp ýolunda dowam etdirdi. Ýusufyň gullukdaky ony hemişe şeýle geçerdi. Reb bolan söýgüdi hemde köp sanly toba bilen Rebbe gelinmeler onu soňky işlerine ruhlandyrýardy. Onu ilk başta adamlaryň sowuk hem düşmançylykly garşylan ýagdaýlary hem bolýardy. Emma onuň söýgü ýöneköýlik we hakykat bilen wagt etmesi bilen ýeňlen adamlar günälerine çyn ýürekden toba edip Rebbiň aýaklary ýöňüne diýde çökýärdi. Munyň ýaly ýagdaýlar onu şatlandyrýardy. Şonda onuň ýüregine ahyr soň en atynyň hem Mesihiň söýgüsi bilen boýna gidirilip, Mesih hem halasar hökmünde onuň öňüne diýip çykdyklarına umyt töredýärdi. Ýusufyň geçiren agyr keseli onuň geljegi üçin netijesini görkezmän durmady. Ol düşekden başga adam ýaly bolup turupdy. Hemişe şadýan we çalatyn bolan Ýusuf inni ütködilen ýaly. Ol edil ýaňja favordy. Ütködilme dagyna bolanyna oň Rabbiň şöhraty onuň bütün durmuşyna şöhret saçyp duran ýaly. Ol ýuwaş bolupdy. Onuň öňkü şadýan ýüzünde inni pikire batan görnüş görnýärdi. Bu ýerdäki haýystyr bir zat sebäpli bolýan gaýgy ýa-da tukatlyk däldi. Ene atasy ýa-da dostlaryny küýsemede däldi. Ol soňky döwürlerde gökdäki ýurdu barada ýygy-ýygydan pikirlenip başlapdy. Onuň bütün durky asmandaky köşke ymtylmany aňladýardy. Onuň jan tapdan düşüp hemişe ýokary ýönelip durdy. Onuň sözleri de, hereketleri de inni çoň manyly we salykatly bolupdy.
Bu ütkeşkilik onuň daş töweregindäki bile işlemegini dowam etdirip beren işleşleriniň hem nazaryndan sypmady. Browadan beýlik oba göçülenne Rebbin gelmegi, ýygynagyň göge alynmagy we onuň bilen duşy kakta gurrun onuň söýgüli mowdugy bolýardy. Bilýärdiňmi näme atam? Diýip bol bir gezek hoşawarçylaryň bu kiçijik toparyna ýolbaşçylyk edýän adamy ýüzlenni. Men soňky gezek syrkawlanymda Rebbimizi her türlü görnüşde, türlü yerlerde gördüm. Bu görnüşleriň hemmesi onuň ýere ikinci gezek gelmesi bilen bagly. Ine näme üçin meniň göwnüme ol hakykatdanam öz ýygnagynyň ýygynyň tizara geljek gal bolupdyr. Käwet göwnüme biz onuň çagyryn sesini ine diýmän esjek gal bolup durýar. Mesihe iman edenden soň özümi durmuşyň köp kynçylyklaryna we synaglaryna ruhlandyran we golun nähildir bir içki ses maňa Rebbi garşy almaga taýýar bolup durmalygymy aýdýar. Menem oňa hemişe garaşýaryn. Ýerdäki bu dünýä meniň üçin gozul gaty gymmat bolup görnüpdi. Men ýerdäki zatlar hakda köp pikirlenýärdim. Emma ýene bolsa ýerdäki zatlar maňa şeýle uzak we ýat görnýär. Soňky günlerde hatda ýene tamiýatlarymda da öňkü meýal ýüregimde agyrlyk duýmaýaryn. Men olary gaty arkaýynlyk bilen ýatlaýaryn. Atam, senim özüňi şeýle duýýardyňmy? Ýok, Ýusuf, diýip ol jogap berdi. Men munyň ýaly zat duýmaýaryn. Ýöne Rebbimiziň gelmesi welin ören ýaken. Özümiň ýerdäki durmuşymdy onu ýüzbe-ýüz görerni pikir edýäryn. Şonuň üçin menne ýaşap onuň tiz geljekdigini aýdyp adamlara saýatlyk etmek etligi döreýär. Dogry, meninle bir näçe wagtdan bäri saňa seredip, kesellen soň gaty ütgänini görýäryn. Käwet görmesen entek dol tagalman, işe bir näme ýer başlanýar bolýardy. Soňky döwürdäki bize gawat gelýän kynçylyklar saňa kyn düşýändir öýdýärdim. Käwet bolsa menne dinjalaryň ýaly seni şu ýakynlardäki özümize tanış bolan bir ýygnaşykda bir näçe gepdilik galdyryp gitme pikiri peýda bolupdy. Sen ol ýerde ýene-de işiň dowam etdirer ýaly bir näme güýjüňe gelerdiň. Bu pikir meniň kellämde ýentegim ýok däl. Sen entegime hem kesellen soň gatýadydyň. Ýokla atam, men sap-sagdyn. Işdäki kynçylyklary bolsa maňa öňkünden has ýeňil bolup görnýär. Dinjal şwarada men asla pikir edemok. Eger meni az wagt kim bolsa, işden daşlaşdyraýsalar, onda iň betbagt adam bolaryn. Meniň saňa häzirki gurrunny beren zatlarym keseliň ýa-da ýadawlygyň netijesinde däl, Rebbim maňa tizara öz ýanyna aljagyna bolan bir kynamdyr. Ýuwaşadan bu sözler aýdanyna Ýusufyň ýüzi içki goşatlykdan ýa nurlandy. Ol özüniň pikirli gözlerini asmana dikdi. Ol şol ýerden Rebbin öz ýigidiniň gelerini garaşýardy. Eger beýle bolsa Ýusuf, onu islendik mundda garşylamaga taýýar bolmagy Rebbin özü kömek etsin. Biziň ýerdäki durmuşymyz bijenni ellerine onuň özü tutýar. Belki dogurdanam seniň onuň ýanyna gitmeli tagadyň ýakynlaşýandyr. Belki de biziň hemmemiz Mesihe iman edenleriň hemmesi üçin şol tagat gelýändir. Muny seniň ýaly güýçli duýmasam-da, onuň tiz geljegine meni bir kynanýaryn. Ol gelen wagty okuda bolman, onuň üdümçiligini näki işiň üstünde bolar ýaly. Belki özümiz üçin soňky günler bolan wagtda işläliň. Eger onuň sesi haçandyr bir wagt Mesihileri dehmede we okuda bolmadyga çagyran bolsa, onda şol ses biziň günlerimizde de hasda güýçli ýanglanýar. Biz günä tümliginiň halklar gitdigiçe güýçli örtdýänligini, kanunsuzlygyň güýçlenýänligini, Mesihileriň ýüregindäki söýgüýüniň sowaýanlygyny görýärmiz. Ýygnaşyklaryň şemleri hemme ýerlerde ýöçüp barýar. Dünýäniň üstüne gitdigiçe köp betbatlyk we howp awanýar. Reb bolar dünýäde soňky sartgynlar döredýän, özüniň tiz geljegini we dünýäniň üstünden soňky hökümüň çykaryljakdygyny Mesihiler duýdurýan zat tökmenine ýere iberýär. Ýöne bu günlere men diňe bir zat köşeşdirýär. Biziň ýurdumyzyň üstünden höküm çykaryljak bu agyr döwürde köpler günäli okudan oýanyp çyn ýüregi bilen Hudaýa gelýärler.
Onun sarkınlar neticesi geçmez. Biz bile iştap başarmaz bäri her türlü owaların näçedini geçdik. Men bir owada Rabbiň çağırşyna teslenmedik bir adamyň bolman gedegini ýadyma salyp bilemok. Gelin goýa bolup işimiz soň neçelini alyp gideliň. 6-njy bab. Görgü gören ýaş gyz. Hop wöküm salýar. Soňky günler. Ölme çelini göpalalyk. Güýz paslady. Yapraklar sary halýal bolup, ýeliň üýjüne öl ýere gaçyp saralyp ýatyrdy. Güýçli sowuk ýagyş ýagýardy. Owanyň ýanyna köse oturan kiçik tokoýjyň daşyndan aýlanyp, hapa soňuň üstüne gaçan yapraklaryň üstünden ýöräp, adamlaryň kiçik bir topur geldi. Olaryň eginlerine ýol tumkosy bardy. Olar diýdiler neçelini hapa batyp ýagyşdan ýeňe goýja edilipdiler. Owanyň ýanyna gelene daş töweregine teredip, gelen adamlar iň çetten 3-nji duran bir daýhan adamyň öýüne girdiler. Öýler mehmanlar şatlyk bilen kabul etdiler. Eginlerine gelmeşen öýleşiklerini we ayak gaplaryny çalşyrmaga kömekleşdiler. Gelen adamlar açdylar hemde ýadawdylar. Ýöne şonda da olaryň ýüllerine şatlyk göwüşini atyp durdy. Seslerine argynlyk we iňilli eşdilmeýärdi. Mehmansewer öýeýetine güýçli ýagýan ýagyşyň atyna hapa ýol bilen geçilen 15 wörslik ýol barada gysgaça gürrüň berip, olar öýeýleri bilen bilelikde diýda çöküp ýol geçmek üçin güýç berendigine hemde öz ganatlary atyna wagtlaýyn pena beren öz çagalary bilen bolan şatlykly duşçuk üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirdiler. Siziň geleniňizde biz ören şat berip minnetdardyr diýip öýet aýtdy. Eýýän bir näçe günden bäri biz öz owamyzyň köp adamlar siziň geleriňize sabyrsyzlyk bilen garaşyp otyrdy. Siziň biziň deňmizden geçip gitmejegiňizi aýtdylar. Men siziň öňüňizden garşylamaga çykjak bolup berdim. Ýöne bugünkü ýagyş ýollar ýörer ýaly gitmedi. Düýün biziň owamyzyň üstünden goşunlar geçdi. Tyrkow hem ýaraly etherleri 4 at goşulan arabalarda doğrudan sürüp gitdiler. Bir jübet at bilen onu da etherlerin 4 atymy alyp ýerine maňa goýup giden aty ýaly atlarda munyň ýaly palçygyň içi bilen ýekaja ýorsam geçip bilmeýärsiň. Şonuň üçin hem men size kömek etmek islegim bilen öýde oturuvermeli boldum. Ýöne Hudaýa şükür özüňiz geläýdiňiz. Rep sizi himayetsiz goýmandyr. Siz biziň owamyzda ýygnanşyk agşam geçirmekçimi? Eger şeýle bolsa onda men muny owada sorma habar bereýin. Hemmeler soňky günlerde bolan zatlardan soň şeýle bir ýadydylar bolýan. Hatda odal Hudaýa garşy bolanlar hemenni onu gözleýärler we ol barada eşitmek isleýärler. Soňam siziň eýýän bilşiňiz ýaly bütün owamyzy goşunlary ýeledi. Köpeýler tyrkow hemde ýaraly etherlerden doly. Garahat bilen kesellän etherler bolsa, yerli halka hem bu keseli ýokaşdyrdy. Şonuň üçin häzir Garahatda ullokan bir belabetir bolup dur. Hudaý bilmeýän adamlar ruhy taýdan diýseň ýykyldylar. Biz mesihiler bolsa bu ýerde bir näçe maşgala. Bizem eýýäm ruh belentligimizi ýitirip barýardy. Her gün diýen etherler gelýärlerdi. Soňky degen çöregimizi, mallarymyzy, egin eşiklerimizi umuman kimin göwnüne näme ýarasa alýar. Garşy çykmak ýa-da gizlemek mümkin näl. Eger gizlen zadyň tapaýsalar, duran ýerinde atýarlar. Häzir gaty agyr dögür boldy. Mundan öýlek näme boljagyny bilemdok. Diýip öýüňe ýeti ullun demin alyp sözüniň üstüne ýetirdi. Näme diýsen atam? Men häzir käbir syrkowlar görmäge diýilmi? Diýip gelenlerden bir gyýdy ýol başçysynyň ýanyna gelip bizlendi. Ýok, Ýuduf, biz bugün ören ýadydyk. Senem bizden ady adamadyň. Mundan başga-da biziň öý beýkämiz nahar şoruň uğruna çykaýan ýaly. Özümize majykdyk, şonuň üçin hem karnymyzy doýurup, güýjümize gelsek kem bolmazdy. Aşama çelini hemmemden diýen almaly, hemde bu owada işlemek üçin taýýarlyk görmeli. Egin eşiklerimizdir, ayak kaplarymyzda gurutmaly. Akşam bolsa biz bu ýerde ilkinji ýygnanşyk geçirerdi. Adamlar bilen tanşardy. Ertir bolsa Hudaý ýetirse, onuň görkezen zadyny ederdi.
görnüşi ýaly bu ýerde köp işlemeli boljak. Bu obada we obanyň daş töwerenine iş gaty köpdi. Soňky wagtda bir kejejik missionero topary raýatlyk gurşunyna sögeşýän bir goşunyň eýelen ýerine bolupdy. Daş töwerekde ölüm hökm sürýärdi. Kara Hassanyň ýaýrama bolsa goşunyň hataryndan iň allym merdimli sögeşe garandy köp adamlar alýardy. Indi Ýuduf bu betdatçylyklaryň hemmesiniň arasyna ýöreýärdi. Hem bu ölümjül götürine ýanyp pişýärdi. Sowuk ýagyş, hapaçylyk onuň betdatlar ruhy we ten taýdan syrkow bolanlar bilen gullugyna beget bolup bilmeýärdi. Kömek görüp we syrkowlary seretip ýörüşine ol İsa Mesih hem de onuň söýgüsi barada şaýatlyk etme mümkinçiligini ýekejede typdyrmaýardy. Öýlerde ýyňlaşan ýerli ýaşaýjylaryň öňüne Injil okulanyny köplenç etkerlerim bolýardy. Injiliň we Rabbiň söýgüsiniň täsir etmesi bilen olaryň käbirler eden işlerine düşünüp ölme alyp barýan ýollaryna saklanýardylar da Mesihiň öňüne diýde çökýärdiler. Ondan bütün geçmişi üçün soraýardylar. Täze oňat mukaddes ýoly düşmekligi güýçlýärdiler. Olaryň toba gelmegi hem de wagt edilýän hakykat köpleri gaharlandyryp gadabatyna mindirýärdi. Käwat boldy olar ähli Hudaýa inanýanlara we Injil okuýajylara garşy çykyp tögünýärdiler. Siz diňe öz Injiliňiz bilen adamlaryň kellerini artmak üçin şeýdip hemme ýere aýlanyp ýörýärsiňizmi diýip hakykatyň şunuň ýaly garşydaşlarynyň biri bir gezek aýtdy. Siziň ýaly wagtçylary biz köpden bäri bilýär. Siziň kelläňizi bir ýam çapmaly ekenler. Haçanna bolsa bir wagt şol döwür hem geler. Siz öň nerede diňiz? Näme üçin siz toba edip adamlary edmesine bet eder ýaly işçi halky eden baýlara toba barada aýtmadyňyz. Indi bolsa haçanna biz elimize ýara galyp olaryň garşyna çykanmazdan soň siz biziň aramyza gelip dogdugyň ejirleri bilen gorkudýarsyňyz. Günälerimiz Mesihiň söýgüsi hakda aýdýarsyňyz. Biri-birimizi söýmeklige çagyrýarsyňyz. Ine biziň siziň hemmeňizde bolan söýgüýimiz diýip gol ýalaňaç kylgyny howada bulaýlady. Biz size meňdeşleriň hemmesi bilen ine haýsy diline düşünýär. Siziň ýüzüňizden görnüşine görä odal baýryň güneşi sizi köýdürmeýändir. Siz fabriň agar hem tozanly howasyndan dem alypsyňyz. Belki de haýsydyr ýylja köwürtkede oturansyňyz. Indi bolsa biz höwürtgelerini weýran edilmezden soň bizi söýgü we rehimdarlyga çağırmak üçin siz dumly duşa uçup dargaşdyňyz. Biz size hem siziň Mesihiňize öz söýgüňiz görkezeriz. Bu gyzyň öz Injilinden ertekler we tossamalar kitabyny okuyan zatlaryny dinlemek isleýän samtyklarym tapylaýar. Üstesine de olar onu dinläp hele ýaly aglanan bolýarlar. Oňa örseriseňizler diýip bol kılıcı bilen Ýuduf görkezdi. Hatda Rus gyzda däl, ol Ýehudi bolaýmasa, Ýehudiler onuň Injilden okuyşyna görä Mesih haça çüýläpdirler. Indi bolsa Ýehudi gyzy şol Mesih Hudaý hökmüni size wagt edip ber. Bu ne hikaýat? Onu bir ýerden komak gerek. Ýa-da gowsa asmallyp, ol ether elkins kalbyň doňdurjy gülkü bilen uludan güllü. Bu ether gürläp bolýança Ýuduf elini açyk duran Injilini tutup ýynanan adamlara söýgü bilen teredi otyrdy. Hawa, bu adam men barada köp zat dogry aýtdy, diýip ol ether gürläp bolandan soň aýtdy. Ol meniň Ýehudidygymy, odal meýdanyna ýa-da fabrikde işlemeýänligimi, gowja öýde we bolçulukda ýaşanlygymy aýtdy. Bu zatlaryň hemmesi dogry ol ýalňyşmanly. Ýöne öýümi terk etmekligi, meni maddi ýetgi ýa-da adamlar allam etligi däl, öz Rabbim İsa Mesih'e we beýleki adamlara bolan söýgü mejbur etdi. Maňa baryp çağalygymda İsa'nyň ýalançydygyny, Injiliň bolsa ýalanlygyny öwredipdiler. Meni odal bu zatlara ynanýardymdy. Beýleki hemme adamlar ýaly ýaşaýardym. Ýöne meniň edil şu ýerdäki ýaly Hudaýyň sözi okulýan we Rabb barada gurrun edilýän ýygnanşyga baryp bilmegime mümkinçilik berenligi üçin öz halatkarmy minnetdardyr. Men ol ýerde Mesihiň ýalançy däldigini ilkinji gezek aýdym gördüm. Onuň hemmämdi yaradan Rabb Hudaýdygyny, biziň günälerimizden tämizläp,
Hudaý we bir-birimiz bilen ýaraşdyrjak bolup, biziň yerimizde ölmäge gelen Mesihdigini bildim. Güne adamlar baýlary we garyplary, ruslary, nemisleri, inglizleri, hytaýlylary, Yehudylary we şoňa meňdeşleri böldi. Adamlar bir-birleri bilen duşmançylyk edýärler, bir-birlerini öldürýärler, şonuň ýaly dogan öldürýän uruşlar başlaýarlar. Ýöne Mesih hemme adamlar ýene-de bir halk etmek üçin geldi. Bu zatlaryň Injilden bilenden soň özümiň Yehudy saýmaklygymy bet etdim. Sebäbi berip Mesihiň edişýäli, öwredişýäli, hemme adamlaryň dogan bolmalygyny, biri-birine kömek etmeldiklerini, biri-birlerini söýmeldiklerini bildim. Men Mesih Isaýa iman eden günümden başlap gidip bu gudratly we şatlykly söýgü habaryny hemme ýerde, hemme adamlara aýtma kararyna geldim. Men bu barada şu günem şu ýere ýygnananlara daýdýaryn. Eýsem öldürilýän adam hem edil öldürýän ýaly adam dälmidir? Eýsem zor bilen wagtyndan öň öldürmeklik onuň üçin korkunç dälmidir? Eýsem aýallary, çagylary, en atasy öldürenler üçin bagyryny paralýan dälmidir? Ine şu ýerde eller ýaragly bir näçe ýaş ýigit bar. Eger haçan hem bolsa bir wagt siziň ölenligiňiz eşse, en atalaryňyz ajy göz ýaş dökmedilermi? Belki siziň käbirleriňiz öýde ýaňja dogan çagylaryňyz goýup gaýdansyňyz. Eger olar ýetim galaýsalar, eziýet baryny çekmedilermi? Siziň özüňiz ölmek isleýärsiňizmi? Her gün size-de edil özüňiz ýaly ýaragly adamlar tarapyndan howp gabanýar. Emma bu zatlar entek iň esas we iň gorkul zat däl. Siziň hemmeňizde tabutdan aňarda näme garaşýar? Biziň hemmämizden ýerde işte ölmeli. Biziň ýerdäki durmuşymyz nähili bolsa bakiýetde de şonuň ýaly bolar. Ölüm biziň ruhumyzy tenden azad edýär. Ýöne günälerden, günäniň netijesinden, ýagny baky ýerden azad edip bilmeýär. Ölüm dergözelerinden geçmek bilen wujdanymyz arasalanyp bilmeýär. Gaýtam şol geçişlikde pikirlerimiz, sözlerimiz we işlerimiz belli bolýar. Şol pursatda özümizi hakyky keşfimizde görmeklik gataýlygynç bolar. Özümizden, ýydymyzdan atlyşyp gelýän işlerimizden gaçyp gutulmaklyk gölen mümkin däldir. Häzir bolsa, entek giç bolmanka erepsi çagyrýar. Ol özüňi tow eden her bir günäli ýüregi öz gany bilen ýuwmak isleýär. Durmuşymda ilkinji gezek öz barady eşitip onuň ýanyna gelenimde ol meniň ýüregimi ýuwdy. Ol siziň hem ýürekleriňizde şu gün edil häziriň özüne ýuwar. Sizem tow ediňde onuň ýanyna geliň. Onuň öňünde dowa edip ýürekleriňizi açyň. Onuň çyn ýürekden çykýan ýönekeje şaýatlygy dinleýänler towa göz ýaşlaryny gözlerine aýlap otyrdylar. Ýöne öňden ýuwdy fekar çykyp duranyň hassa jynatlandy. Ol käwat elinäki ýalyňaç kyljy polu gaharlaryp, öňde duran ýuwdy fe gorkunç haýwat atyjy nazar bilen seredýärdi. Soňky çagyr sesleri ýaňlanyna ol erbet sögünüp, gapyny bat bilen ýapyp, jaýdan derewulgap çykyp gitdi. Sen bu jaga sözler aýdanyňa tydary ökünürsiň, diýip ol gidip barşyna ýuwdy fe haýwat atdy. Günler ýerlerine geçip durdy. Soğuk ýagşly howa uzawa çekdi. Yel güýjedi. Hemmileriň üstüne ölümüň gara örtügi iýerlen ýaly. Tebigatda hemme zatlar tutuk hem gaýgylydy. Emma durky bilen syrkowlary edilýän hyzmata we parahatlyga teşne ýürekleri Mesihe getirmekligi berilen ýuwdy bu gazaply hem içgysgynç güýz tebigatyny duýmaýan ýaly. Onuň üçin hemme zat nur bilen çöklendirilýän ýaly. Ol öz kömegine mätäçleriň ýanyna baryp, giýje gündüz owanyň hapa köçelerini aýlanýardy. Ol baran ýerine öz bilen Mesihiň nuruny alyp barýardy. Rebbiň özüne sowgat beren ýürek rahatlygyny, günäniň we ölümüň bu jülgesine ýaýradýardy. Gün geçdigiçe öz janyna howpyň höküm salýanlygyny ol duýmaýardy. Helak bolup barýan adamlara bolan söýgü hemde Rebbiň gelmegine garaşmaklyk, soňky pursat eçenlik hemme zada nurly we şatlyk seretmäge on mejbur etdi. Gitdigiçe howp onuň öz üstüne de güýçläýärdi. Garaňkylygyň we ähli erbetlikleriň paşasy şeytan Mesihiň ezizjek ýöne we paly gullukçysy arkaly öz gara güýçleriniň täsiri astyna bolan
yürekleriň biri-biriniň ýygynyň azat bolýanlygyny seredip, arkaýyna ýatyp hemde perwaýsyz bolup bilmedi. Soňky wagtlarda ol Yudufyň garşyna ýygy-ýygydan zalym, ýamanlykdan ýeňe gatak giden yürekler küşkürdi. Bu gara yüreklere onuň daş töwerege ýaýradýan nury yaramaýardy. Şol yürekler ýene bir ganhorlyga çenli ösüp ýetişýän çäler zalymlykda östüler. Özleriniň bir maslahatyny, olar özlerine günä we Hudaýyň geljek höküm barada aýdanlary öldürme kararyna geldiler. Olar özleriniň baky ölüme alyp barýan ýolunyň şam çyragy aýyrmagy yüreklerine döwdiler. Bir näçe günden soň bu dildüwüşik ýerine ýetirildi. Güýdüň bulutly günleriň birinde güýdlük buğda ekilen meýdanyň içi bilen daş töweregine ýalt-ýult edip, olawadan bu owa bir ötökçe geçip barýardy. Geçen akşam güýçli sowuk bolupdy. Şonuň üçin doňon inne bolsa ýanky ýagyşlardan ýaňa çyşen ýer ýolsuz ýerden ýöremäge de mümkinçilik berýärdi. Bu ýeki ýolagçynyň näme üçindir dogry ýoldan daşrakdan ýöremäge çalyşyp, baýrlyklardan bildirmeýän ýerlerden we jarlardan ýörýänligi bildirip durdy. Görnüşine göre ol kimdir birinden gizlenýärdi ýa-da ýolunyň uğruny gizlemek isleýärdi. Onuň ýüzünde çyň gynanç bardy. Wagtal ötökçiniň gurtugyndan ýalyny dem çoğup çykýardy. Käwat bolsa ol özüniň gussaly nazaryny göge dikýärdi. Ine-de ol soňky depeden geçip, ýene-de öňdäki jar bilen aşaklygyna ýene wurdy. Şol jaryň içinde erteriň goýry dumanyna bürünen kijijik Andreyevka owasy ýerleşýärdi. Ötökçi saklandy. Daş töweregine ünsü garaşdyryp, ol çepe öwrüldi. Owanyň çetinäki ot çöp basan bagyň içi bilen gidip başlady. Ol ýerden onuň kulagyna adamlaryň gürleşýän sesleri, hemde daňdanyň şapagyna oýanan öý uşlarynyň we mal garanyň sesleri eşdilýärdi. Ahir soňy owanyň gyrasyndan baryp, bagyň aňarsyna uly kümesi bolan 4-nji daýhan hojalygyna tarap yöneldi. Küme öňki wagtlarda malgar üçin ýym saklanýan ýer bolup hyzmat edipdir. Ýöne inne bolsa düýbinden taşlanan, çagşap barýan ulla kan çatma meňdäp durdy. Kümäniň ýanyna baran ýolagçy ýene bir edek saklanyp, daş töweregine göz aýlatdy, kümäniň derwezinde tarap ýörep başlady. Şol pursatda ol edil bir wajyp we çynlakay duşuga taýýarlanýan ýaly. Onuň ýüzi ak tam kiminni. Dodoklary berk gysylandy. Ol sandrayan elleri bilen agyr derwezäni poslap gidenlik üçin jygylladyp, usullyk bilen açdy, içine girip ýygyny ýapdy. Kümäniň törüne tarap bir näçe adym ädenden soň ýerde ýatan nähildir bir zadyň öňünde saklandy. Onuň nämedigini garankyda saýgarmak kynny. Köpürek ýagty düşer ýaly derwezäni giňrek açmaly boldy. Derwezäni açandan soň içeri giren adamyň gözleri aýlganç bir zada düşdi. Derwezeden bir näçe adym aňarrakda kılıçdan geçirilen ýaş gyzyň demsiz düýsiz ýatan jesedi ýatyrdy. Ölen gyzyň öljek wagty diýde çöküp dogaýdyp durany görünip durdy. Inne sowak galan onuň çepeli soňky pursatda mukaddes kitaby döşüne gatyp durupdyr. Bu mukaddes kitap heminni eýetiniň ganyna boýulyp ýatyrdy. Sagel bir näçe ýerinden çapylyp, egilip duran kelleriň aşagyna galypdyr. Gelen adam ölen gyzy seredip, bir näçe mutlap sessiz durdy. Ahir soň onuň gursagyndan agyr ahynaly atylyp çykdy. Görgüli Yuduf diýip bolýa gürledi. Ine durmuşyň soňuny sen nerede tapdyň? Ýöne welin sen bagtly, senini öz ýüregiň beren, öz hatiradyny bu ýerde ýaşan we ejir çekip bölen Rebbiň ýanyna bardyň. Belki tidara meniňem soňum geler, belki de ataňam tidara seniň ýygyňdan barar. Bu ýerde durmaklyk gören tewekkelçilikli zat diýip goja bir muntum durandan soň ýene de öz başyna gürledi. Onu öldürenler entek bu owada bolup ýörler. Eger olar meni hem göräseler, Yudufyň güni häziriň özünde meniňem başyma düşer. Belki meniň üçin entek ýerrekdir. Daş töwerekde iş gaty köp ahyrin. Hatda on jaýlamagy mümkinçilik ýok. Ölen gyzy soňky edek nazaryny dikip, ol kümeden çykdy-da, ýene de baglaryň we jarlaryň üstü bilen bildirmän ýygyna beýlik owa gitdi. Yuduf öldü.
Ol öz jellatlar üçin ak pata dilep we dua edip bölli. Ölmedinden bir günüň. Ol bilelikde dua edenden soň ýol başça tekemde beýleki işleşirilen hoşlaşyp goňşuwa urady. Ýusuf ol ýerde hemişeki enligine ýerip sözde hem işte Mesihiň töýgüsini şaýatlyk edip mätäşlere hem tyrkowlara ýardym berip öz işine başlapdy. Günni sagat 4-leriň uğruna bir jaýda Injiliň okulşyny we düşündirilişini diňlemek üçin bir giden märke ýygnanypdy. Ýusuf hem şol ýerdedi. Bugün Ýusuf Mesih barada has uly söýgü bilen görünýärdi. Onuň göwnüne Rabbigün hemişekilerine garanda has ýakyn ýalyp duýulýardy. Onu edil öz gözleri bilen ýygnan orta arasyna görýän ýaly. Ýygnananlar onu ulunç bilen diňleýärdiler. Birden ol görünýär durka öýe bir näçe ýaragly etger girip geldi. Görünüşi ýaly olar öňden gelen kararlaryny ýerine ýetirmäge gelipdi. Eger diýer galmak isleýän bolsaňyz öýleýiňize dargaň diýip girenleriň biri duýdurdy. Bize diňe şuny diýip ol dik duran Ýusuf görkezdi. Şu sözleri aýdyp gelenleriň biri eline ýalaňaç kılıjy tutup, eline açyk mukaddes kitap tutup duran gyý tarapa ýöneldi. Köpçüliklerin öldürmelere ennigeden dinleyijiler bu adamlaryň hiç sadyň öňünde de saklanmajakdygyny bilip täze ganhorlugyň ýerine ýetiriljek ýerinden mümkin boldugyça tez gitmäge çalyşyp öýden çykyp gaçyp gitdiler. Ýusuf öz jellatlarynyň arasynda ýeke galdy. Sen kim bolarsyň? diýip gelenleriň biri onuň ýanyna gelip torady. Adamlaryň arasyny aňy zäherleýän munyň ýallaty ekmäge seni kimi berdi? Gelip hiç bir rekim etmeden özüň ýaly elini soğuk su vurmayan iş yakmaları kırmalı olup dur kalır. Koşunmuzdaki askerleri öz yakınlarına ve düşmanlarına olan söýgüye çağırmaň üçin kim sana pul төлedi? Ýadyryň özüne jogap ber. Bu senin iň soňky sorak edilişiňdir. Ýusuf sesini çykyrman newsarjylyk bilen öňüne duran ýaragly adamlary seredip bir muntum durandan soň jogap berdi. Meniň kimdigimi siz öňden bilýärsiňiz. Umuman men özümiň Yehudadygymy size ýene bir ýerde gaýdyp biljek. Men Mesihe iman etdim-de onuň ýyzyny eýerjisi we şägirdi boldum. Ol meni hem adamlara size de onuň hem adamlar üçin siziň üçin hem ölenligini özüňiziň siz söýýändigini aýtmak üçin berdi. Inne bolsa ol özüne bütün ýüregiňiz bilen öwürlüp günäl durmuşyňyzy taşamaklyga sizi ýene bir ýerde çagyrýar. Ol özüni kurban edip men satyn aldy. Ol meni özüniň Golgotadaky haçta dökün ganynyň bakasy bilen satyn aldy. Ol men siziň üçin hem etdi. Ol siz mukaddes söýgü bilen söýýär. Şonuň üçin bu söýgü barada habar berjek bolup men bugün siziň ýanyňyza iýberdi. Zinko, bu dili temetmekligi öz gyljyňa buýruk ber, bessir. Biz munyň ýaly sözleri köp eşitdik diýip topuryň ýol başçysy sora berip duran eskeri gıýgyrdy. Ýogsa-da onuň gany bilen bu ýeň porny hapalanyňa degen ok, onu küme ýa-da atýataga ekdiň. Eýdime düş diýip onuň ýanyna duran adam öýden daşa tarap ýönelip duruşyna buýruk berdi. Eller ýalaňaç kılıçly beýlik adamlar bolsa onuň daşyny vuruşadylar. Olaryň hemmesi öýüň aňartyny näki taşlanan küme tarap gitdiler. Ýusuf özüniň ýerdäki durmuşynyň soňky pursatynyň şu ýerde gelenligini gördi. Ýene ýekeje pursatdan ol öz halaskar Rabbi bilen bak birleşer. Yaragly adamlaryň arasyndan gidip barşyna ol hiç bir gorkusuz İsa'nyň olary bilen söýgüsi, oňa öz ýüreklerini bermekligiň wajypdygyny barada ýol boýy gürledi. Kümäge ýeren wadyna ol derrew diýde çöküp, soňky gezek en atasy üçin Hudaýa dowada ýüzlendi. Ey halaskarym, we Rabbim, men seniň ýanyňa barýan. Ýöne entek bu ýerde meniň çyn ýürekden söýýän adamlarynyň galanlygyny sen bilýärsiň. Sana ýalbarýan Hudaýym, olaryň günäleriniň içinde ölmäge ýol bermede, olary özüňe getir. Maňa edenler üçin ejem bagyşla, oňa bu günäni ýazma. Ýusuf soňky gezek dua edip durka jellatlaryň eline nähildir bir güýç saklady. Olar edil ısmaz bolan ýaly bolurlar-da, baş egip duran gyýda sessiz-ünsiz garap durdular. Görünmeýän
El olary gödöklükden we onuň üstünden gülmelerden saklady. Rebbim, meniň ýerdäki ömrüm özek bolup duran bu betbat adamlarda bagyşla. Bu günäni olary ýazmada. Öz ýaraly ellerini, olaryň ýüreklerini degirde, özüňe ögür, bagyşla, hemde meniň ganym olary ýazma. Sebäbi olar näme edýändiklerini özlerim bilen ok. Soňky sözler aýdyp durka Ýusufyň egilip duran kellediň üstünden ýaldyryp kılıç şaglap indi. Bir näçe gezek kelledine we bedenine sancyldy. Dileň soňky sözleri onuň dodaklaryny doňup barly. Dygdyrlyp çykan gan jellatlaryň üstüne sepildi. Biri-birleriň ýüzlerine seredişip jellatlar kömeden sesle çykyp gidýärler. Ölümi garşy alan näki Ýusufyň parahatlygy, onuň özleri çeneden soňky dowasy, olaryň jenayatdan ýaňa zalymlaşyp we gatak giden ýüreklerini parrandyldy, dillerini gannallady. Sem bolup galan ansaby hem gürläp başlady. Olar kellelerini aşağı seslerini çykarman duruşlary ýaly çykyp bitdiler. İkinji güni beýle kowada bolan garry ata Ýusufyň ölüm barady eşitip ýerdaňdan garhorlardan gizlenip onuň öldürilen ýerine geldi. Ýusufy jaýlamaga işteşerilen özüniň mümkinçiligi bolmandan soň ol bu iş etmekli yerli ýaşaýjylardan haýyş etdi. Olar hem Ýusufyň öldürüň jaýlanyş desturlary boýunça jaýladylar. Onuň jaýlanşyna ýakynlary da, dostlary da gatnaşyp bilmedi. Ýöne onuň öz hatiradyna ýaşan we ölen Rebbi ol ýerde boldy we onuň ölüm arkaly ony jaýlan daýhanlary görledi. Ol adamlary güýçli söýýärdi diýip onuň demsiz düýse jesedini gadlan çukur salyp duran daýhanlary gözleri ýaşlaýdylar. Ol biziň owamyzda kysar kowlara we kömege mätäçlere näçe ýagşylyk etdi. Onu da ol bu zatlary hiç kimden minnetdarlyga garaşmadan etdi. Eden hyzmat üçin hiç kimden töleg hem almady. Hemişe maňa hemme zat üçin halaskär Mesih birýem tölet diýerdi. Onuň Hudaýy bütün ýüregi bilen söýenli görnüp durdy. Özü Yahudi bolsa-da Mesih'e nähil hormat goýardy. Oňa çyn ýüreginden dowa ederdi. Hawa edil gürrüň versiýalla ýaşaýardy. Onuň sözü bilen hereketi çapraz gelmeýärdi, diýip beýleki bir belledi. Ine, onuň şeýle köp gowdatlary okap beren, ölenden soň hem gatak galan eline saklap duran kitaby. Bu kitap oňa gaty gymmat bolan bolmaly. Diýde çöküm ölüpdir. Ölümüň öň ýanyna da dowa edipdir. Daýhan bu sözleri aýdandan soň sakal basan ýüzünden akan ullukan göz ýaşlary postunyň etegi bilen tüpürdi. Belki kitab onuň ýanyna goýardy, diýip eýem bir pil gumalan adam sorady. Hawa, bu dogry bolar, diýip beýleklerim razylaşdylar. Ine kitab onuň ganyna dökülipdir. Goý ol onuň özü bilen bile jaýlandyn. Yatan ýeriň ýagty bolsyn ejejik şag edi. Senin kimdiňi, watanyň nerededigini biz bilemzokdyk. Ýöne sen biziň hemmämizni çyn ýürekden söýdüň. Biz muny bilýärdik we gördük. Bu sözler aýdanlaryndan soň olar jeset toýlan çukuru gum taşlap başladylar. Wah, Hudaý, biz günällileriň ýanymyzda şunuň ýaly gowy adamlar köpürek goýbersedi diýip çukuru gum taşlap duralaryň biri ullan demini alyp aýtdy. Näme üçin erwet adamlar gaty köpde gowy adamlar azka, hatda soňkuja gowy adamdy öldürdiler. Biziň etrafymyzda şunuň ýallaryň bir näçesi bar. Ol görgüller öz işteşlerini jaýlamak üçin hatda bu ýere görnüp bilmediler. Olar da duran ýerine öldürdiler. Çüş, Fyodor, bu hakda hiç sat gürleme. Kim bilýär? Biziň gurrunmyzyň eşdiläýmegi mümkin. Galanlarynda belady uçar edäýmäli. Yer Ýusufyň demsiz düýse sowuk tenini hemişelik gizledi. Indi hiç kim ony öz ýanyna görmez. Ýöne onuň ýerde eden söýgü işleri, şol söýgüni özlerine duýan adamlaryň ýüreklerine entek uzak gatlap ýaşar. Ýusufy gören we diňleýän adamlaryň köpüsi ony özüniň çyn ýürekden söýen Rebbiniň şöhratyny içinde görer. Bakylykda başyna geýdiriljek täjine köp türleri öwşünatyp durar. Ol oňa garaşdy. Ol hem onuň ýerine gelip ony ýerden alyp gitdi, diýip garrata Ýusufyň ölümünden soň
ýygynança işleşlerini aýtdy. Gelin, onuň mukaddes durmuşyna öýküneliň. Goýgerep, onuň ýerine ýedil şunuň ýaly, gaýdygysyz işgärler goýbersin. Hasyl ýetişdi, işçi bolsa ýok. Olay Ýamyrebbiň özüne bölüp beren paýyny ýygnady. Az ýaşady, ýöne köp etdi. Hudaý hem ony öz ýanyna çagyrdy. Mesihiň gelinligi özüniň gökdäki ýigidiniň ýanyna gitdi. Biz bolsa ýerde galdyk. Biziň üçin ente kemme zat guturmady. Gelin gorkak ýa-da ýalta bolmalyňda özümize öňden niýetlenen işi ihlaslarny ýerine ýetireliň. Bize de şol ýollar garaşýar. Goý Rabbiň özü bize ýardym etsin. Goý sizi kanunlaryňyzy ýudup ýitirmeklik guruhdan düşürmesin. Ýörüň, ýolumyzy dowam etdireliň.